On dokuzynjy bap. Şenbe, ýaňyja ertir sagat dokuz boldy. Goşmaça jaýda Liza daýzasynyň hysyrdanyp ýörenini eşiden Liýa onuň bilen salamlaşmaga bardy. Liýa ony babasynyň aşhanasyndan tapdy. Daýzasy pejiň ýanynda egilip, içi üstüne şokolad bölejikleri sepilip bişirilen bulkaly uly gaby peçden çykaryp durdy. Bu ýere barýarka, Liýa jaýyň öň tarapky böleginde hiç kimiň ýoklugyny gördi. Ioann babam ýokarda dynç alýandyr diýip, ol pikir etdi. O, salam, diýip, Liýany birbada görmedik daýzasy salamlaşdy. Liýa piljagaz bilen howurly gabyň içinden bulkajyklary almaga we olary gaty kagyzyň üstünde sowatmak üçin goýmaga kömek etjek bolup, stoluň aňyrsyndan onuň gabadynda oturdy. Olaryň nähili gowy ysy bar, diýip, Liýa aýtdy. Seniň kakaň gowy görýän zady, şeýle dälmi? diýip, Liza daýzasy şadyýan ýylgyryp aýtdy. Liýa gyzgyn hamirden gelýän ajaýyp ysdan lezzet bilen dem aldy. Häzirlikçe azajyk sowamagyna garaşjak. Soň dadyp görjek. Ýöne ýekejesini. Al noş bolsun, iýiber, diýip, Liza daýzasy bilesigelijilik bilen gyzyna seretdi. Sen horlanjak bolaňok gerek, dogrumy? Soňky on ýylyň dowamynda Liýa asla semremedi. Ol köýneklerini we öňlüklerini Rumiş peringesi wagtyndaky ülňüler bilen biçýärdi. Şeýle-de bolsa, ol bir bulkadan köp iýmerin diýip, Liýa öz diýenini tutdy durdy. Azajyk süýji zatlar saňa peýdaly bolar diýip, Liza daýzasy ondan kem galmady. Näme üçin? Soňundan uzak wagtlap özüňi oňaýsyz duýmak üçinmi? Eger süýji zady köp iýse, Liýa onda özünde-de, köp erkeklerde we aýallarda bolýan zat bolar diýip pikir edýärdi. Ol muny, mysal üçin, kökäni, pirožnyny ýa-da torty aşa köp iýende Lidiýada görýärdi. Güýjüň başdaky akymy dogry uly, hatda gaty köp akymy tizara ondaky ejizlige we gözýaşa öwrülýärdi. Eýip bilen Ioann babasy hakda beýle diýip bolmaýardy. Ýogsam olaram deserti gowy görýärdiler. Ýöne barybir hiç zat olara bildirmeýärdi. Toýda biziň süýjüligimiz we her hili tagamly zatlar bolar diýip, Liza daýzasy aýtdy. Men eýýäm Mariam Piçi hem-de seniň daýzaň Mariýa Ebersol bilen gürleşdim. Olar maňa olary bişirmäge kömek ederler. Liýa tisginip gitdi. Men düşünmedim. Biz toýy diňe maşgala arasynda etmekçidik ahyry. Liza daýzasynyň ýüzüni ýylgyryş ýagtyltdy. Ybraýym ikimiz bu barada ýene bir gezek gürleşdik-de, är-aýal piçileri, Smitti bilen Mariamy, şeýle hem seniň kakaň ähli garyndaşlaryny çagyrmak kararyna geldik. Mundan başga-da, men öz erkek doganym Noýa we aýaly Bekka, şeýle hem Oreşnikow jülgesindäki beýleki erkek hem aýal doganlaryma çakylyk ugratdym. Indem görüberis, kim seslenerkä? Birdenem Liza daýzasynyň ýüzi azajyk mekirlendi. Men gorksamam, töwekgelçilik eden bolsamam, hatda Peter bilen Fannini-de çagyrdym. Ah, sen nädip beýdip bildiň? Liýa öz gulaklaryna ynanmady. Olar hiç haçan bize burnunam görkezmezler, sen bilýärsiň ahyry. Bilemok, bilemok, her hili zat bolup biler. Ýöne biz dostluk elini uzatmaly ahyry. Ýogsa-da kakasy muny bilýärmikä? Diýip, Liýa pikir etdi. Ýöne ony başga bir zat has köp-de gyzyklandyrýardy. Adamlaryň köpüsiniň ikimiziň eneli-gyzdygymyzy bilýändikleri sebäpli biziň Seýdimiziň, Annanyň, Meri Rufuň saňa, biziň kakamyza durmuşa çykanyňdan soň näme diýip ýüzlenmelidigimizi aýtsana? Aý, bilýärsiňmi, siziň, ýagny gyzlar üçin men mydama Liza daýza bolýaryn, Lidiýa hem Eýb üçinem. Liza daýzasynyň gözleri ýumjardy. Sende näme, bu barada başga pikir barmy? Sen bu ýagdaý üçin bir zat taýýarlap goýduňmy? Liýa gülküsini saklap bilmedi. Hormatlaýanymyz üçin saňa eje diýmegimizi kakam islemezmi? diýip, Liýa haýal aýtdy. Bizden kimdir biriniň muňa garşy boljagyna şübhelenýärin. Liza daýzasy Liýanyň ýaňagyndan sypalady. Ýatda sakla, Men seniň kakaňa durmuşa çykanymdan soň, sen bilen meniň aramda, men bilen doganlaryň arasynda hiç zat üýtgemez. Söýgi hem duýgudaşlyk mende mydama hemmäňiz üçin ýeterlik bolar. Indi Liýa köşeşip bildi. Ol Lizi daýzasyny kakasynyň täze aýaly hökmünde sylamak isledi. Ýöne ýüreginde eziz ejesiniň eýelän ýerini oňa bermän şeýle etmekçidi. Mimi bilen bile öýden tizräk ýok bolup, Amiş tebibiniň ýanyna gitmek üçin Anna Ida Meý bilen Ketti Eni garry Piçleriň ýanynda goýdy. Ol eýýäm özüniň tükeniksiz howsalasynyň Esasan hem, özüniňkidigi, diňe öz betbagytçylydygy, ýagny diňe özüne degişlidigi hakda pikir edip başlady. Ol aşa tapdan düşen ýaly bolup göründi. Sebäbi gyssagly we onçakly gyssagly däl işleri-de juda seredilmän ýatyrdy. Öten agşam Miminiň aşgazan sanjysy tutmalarynyň arasynda rahatlyk tapman, Anna güýçli gaýgylandy we diňe bir pikirden başga hiç zatda ünsüni jemläp bilmedi. Şu wagt uklap, hiç haçan oýanmasaň nähili gowy bolardy. Ol şunuň ýaly pikiriň öz kellesine näme sebäpden ýygy-ýygydan gelýänine düşünip bilmedi. Ýogsam oňa islendik amiş aýalynyň gözi gidip bilerdi. Onuň şeýle owadan, gowy hem söýýän adamsy we üç sany şeýle ajaýyp gyzjagazy bar ahyry. Onda näme bolýarka? Şeýdip, Anna özüne näme bolýanyna düşünmek üçin tebibiň ýanyna gitdi. Onuň ýanynda hem elde ýasalan göçme sallançakda at arabasynyň oturgyjynda bäbejik Mimini yralap barýardy. Anna, ýoluň we güýjüň mümkinçilik berdigiçe ata gyssap, okrugda meşhur bolan tebip garry Genneriň ýanyna howlukdy. Onuň edil Indüşin depesi ýaly gadymydygy hakda myş-myşlar bardy. Görüp otursa, onuň ýanyna ömründe bary-ýogy ikinji gezek barýan bolsa-da, Anna ýoly gaty gowy bilýän eken. Garry aýal asuda ýerde ýaşaýardy. Onuň üç otagdan ybarat bolan, sadaja ak öýi bolan, azajyk gyrada bolup, daş-töweregi ýazda gülleýän serdenden we beýleki uly şahaly agaçlardan bolan ýaşyl haýada gurşalandy. Ol Annanyň bilşine görä, bütin okrugdaky jaýlardan owadandy. Anna burçdan kesip geçdi-de, eli çagaly jaýyň ýanyna bardy-da, ýüregini aşa gürsüldedip, torly gapyny kakdy. Garry kempir onuň öňünden agsaklap çykdy. Ýöne ýarty ýola ýetende, gelip gapyny açjak bolup azara galyp durman, elini bulady. Bu gün siziň ýanyňyza gelmek bolar diýip umyt edýärin, diýip, Anna soramaga het edip bildi. Giriber, giriber, diýip, çal saçly aýal başyny atdy. Näme hyzmat, Anna? Bize üç dertde saplanmaga kömek et, diýip, Anna bäbejik Marýamyň, özüniň we inisi Eýwiň derdini göz öňünde tutup aýtdy. Garry birhilli täsin bolsa-da, Miminiň süýji ukuda uklap ýatan sallanjagyna seredip, dişsiz agzyny görkezip ýylgyrdy. Hä, hawa, sen bäbejigiňi alyp gelipsiň. Görsene ony, ol seniň adamyňa meňzeş, şeýle dälmi? Anna onuň bilen ylalaşdy. Onuň gözleri hem saçlary Gediňki ýaly. Wah, biziň ýaş ruhy çopanymyz, garry Genner oňa bulançagrak çal gözleri bilen seretdi welin, Anna kem-kemden körleşip barýarmyka diýip pikir etdi. Bu gyzjagazyň gaharjaň häsiýeti bar. Ol şunuň ýaly dogulypdyr. Seniň meniň ýanyma gelmegiň üçin dälmikä? Anna sallançakdan Mimini aldy. Marýamyň tohumynda hiç hili erbet zat ýokdur diýip, men nähili umyt edip bildim? Onuň diňe garynjygy sanjandyr diýip umyt edipdim. Garry özüniň göz-göz bolup duran taýagyna daýanyp, yralýan kürsüde oturdy. Onda näme? diýip, ol uludan demini aldy. Bäbejigi bärik ber bakaly. Anna Mimini garrynyň hor dyzyna seresaplyk bilen goýdy. Bu tebibiň ysgynsyz ellerinde süýji uklap ýatan Mimini tutup, näme diýip pyşyrdanyna hiç kimem anyk düşünmedi. Ýöne onuň okan dogasy Anna gaty erbet birgeňsi göründi. Garry Genr agzyny ýumup ýetişmänkä, çaganyň gözleri açyldy-da, kiçijik ellerini onuň ýüzüne degirdi we göwnühoş bolup bir zatlar gürledi. Ýeri, Anna, saňa näme bolýar? Saňa näme kömek edip bilerin? Garrynyň ellerinden. Gyzyny alyp Anna ony sallançagyň içine saldy we ýüzugruna bäbejik Miminiň birden birhilli gowşap galanyny duýdy. Soň ol derrew tebibe tarap öwrülip. Mende çagalamadan soň bolan tukatlylyk barmyka diýip gorkýaryn. Annanyň bokurdagynda tegek durdy. Dogrymy aýtsam, käwagt göwnüme men dälireýän ýaly bolýaryn. Garry Anna ünsli seretdi. Häzir men seniň bilen düşünişerin. Ýöne kellejigiňi bulaşdyrma. Şeýle diýenden soň ol Anna polda aýbogdaşyny gurup oturmagy buýurdy. Öz aňyny berk gurşap alan tukatlygyndan saplanmagy ýürekden isleýändigi üçin Anna çaga ýaly bolup poluň üstüne düşüp ýerleşikli oturdy we gözlerini ýumdy. Tebip dogasyny okap bolanda Anna özüni şeýle tapsyz duýdy-da, ýerinden gozganman diňe oturmak isledi. Ýöne garry üçünji derdi bejermäge howlukdy. Şol sebäpden hem Anna Eýbiň keseli hakda gürrüň bermeli boldy. Garry gözlerini ýumjardyp we ünsüni bir zada jemläp, örän uzak wagtlap dymdy-da, dodaklaryny gymyldatdy. Ahyrsoňy ol gözlerini açyp, gorkýan görnüşinde başyny ýaýkady. Wah, Eýbe hiç baryp ýetip bilemok. Näçe jan çeksem-de hiç zat bolanok. Örän geň zat. Bu garrydan ömründe beýle zady eşitmändim, diýip, Anna pikir etdi. Wagtyň geçmegi bilen garrynyň güýji gutaryp barýana meňzeýär. Ýöne Anna bu barada oňa bir agyz hem söz aýtmady. Ybraýym tolgunmadan ýaňa özüne ýer tapmady. Ozal ol şu wagtjyk eden zadyny hiç haçanam etmändi. Ozal ol hiç haçanam munuň ýaly yhlas duýmandy. Häzir bu Reb Hudaýyň Özünden gelen bolsa gerek, ol muňa doly ynanýardy. Eger men elimi Eýwiň başyna goýup dileg etsem nähili bolar? diýip, ol birden Liýadan sorady. Sen onuň şypa almagy hakda aýdýarsyňmy? Liýanyň gara gözleri uçganaklady. Kakasy Mukaddes Ýazgydaky, Syrkawlaryň üstüne ellerini goýarlar, olar hem sagalarlar, Markus, on altynjy bap on sekizde diýen aýady ýatdan yhlas bilen aýdyp durşuna başyny atdy. Soň ol Liýa bilen bile Eýwiň ýatýan otagyna bardy. Bu ýerde ol oglunyň krowadynyň ýanynda dyza çöküp, elini uklap ýatan oglunyň kellesine goýdy-da, joşgunly doga-dileg etdi. Eý Reb Hudaý, gökdäki Atam, öz doga-dilegim bilen Seniň aýaklaryňa ýykylýaryn we Seniň Ogluň Isa Mesihiň ady bilen oglum Eýwiň şypa aljakdygyna ynanýaryn. Bu täzeligi Eýb ilki bilen günortanlyk naharyndan soň özüni ýatmaga mejbur edende Liýa gürrüň berdi. Emma ilki Lidiýanyň mekdepden öz jigisine öý işlerini alyp gelmegini aýtmak gerekdi. Liýa oglanjyk indi klasdaky çagalaryň yzyndan ýetip bilmez diýip alada edýärdi. Mundan beterem Eýb ikinji ýyla galmaly bolar öýdýärdi. Liýa kakasy bu barada eşitmek hem islemez diýip pikir edýärdi. Aýratynam uly gözli düşbi ogly babatda eşidesi gelmez. Şonuň üçin häzir ol munuň ýaly mümkinçiligiň bardygy hakda dilem ýarmaz. Hiç bolmanda munuň wagty gelýänçä. Dogrusyny aýtsak, Eýb fiziki taýdan berk hem dözümli oglandy. Ol diňe bir agyr dogulmadan soň aman galman, eýsem, Göbegenanyň aýtmagyna görä, sagat hem berkdi. Şonuň üçin Liýa ony diňe gowy söz bilen ýatlaýardy. Meniň gözüm bu gün gowy görýär, diýip, Eýb basgançakdan ýokary galyp barýarkalar, Liýa ejesine aýtdy. Liýa onuň gürleýşiniň hem gowulaşanynyň görnüp duranyny duýdy. Hawa, seniň gowulaşýanyňy özüm görýärin. Seniň gowulaşjagyňy men hemişe-de bilýärdim. Ol Eýbi ýatýan otagyna çenli alyp bardy-da, yzyna gaýtjak wagty keselhanada Ada daýzasy bilen adama mümkin bolmadyk zadyň Hudaýa mümkindigi hakda gürrüň edendiklerini aýtmak üçin gapynyň agzynda eglendi. Biziň gökdäki Atamyz seniň aladaňy dynman eder, diýip, Liýa ogluna aýtdy. Men mydama Hudaýdan seniň sagalmagyňy dileýärin. Kakamam. Eýb oňa soragly nazary bilen seretdi. Sen men hakda Rebbe aýtdyňmy? Meniň zeper ýeten kelläm hakdamy? Liýa öz duýgularyna döz gelip bilmedi. Ah, meniň eziz, gymmatly balam! Diýip pikir etdi-de, ol onuň ýanyna baryp, ony berk gujaklady. Elbetde, hawa, gökdäki Atamyz seni gözüň göreji ýaly saklaýar, seniň ýerdäki kakaň aladasyny hem edýär. Liýanyň gujagyndan çykandan soň, Eýb oýlanyp gürledi. Görýän welin, Reb Hudaý meni örän gowy görýär. Bu hakykatdan dogry, ýalan zat ýok diýip pikir edýärin. Liýa örtgüni aýyrdy-da, ýorgany açdy. Eýbem öýde geýýän köwşüni çykaryp, şobada ýyljajyk ýorganyň içine girdi. Şonuň üçin köşeş-de, gaýdyp arz etme. Şeýle etmek bilen sen öz borjuňy ýerine ýetirýärsiň. Reb Hudaýa öz erkini berjaý etmäge rugsat et. Eýb ýorganyň astyndan Liýa ýylgyryp seretdi. Sen şeýle akylly, men seniň öz ejemdigiňe diýseň begenýärin, diýip, ol aýtdy. Liýa eglip onuň maňlaýyndan ogşady. Indi uklajak bol, düşündiňmi? Ýatylýan otagdan çykanda, Liýa Eýbiň mylaýym sözlerine ýylgyrdy we Reb Hudaýyň onuň hem-de Lidiýanyň aladasyny etme mümkinçiligini özüne bereni üçin begendi. Ol Seýdiniň öýüne gaýdyp gelenine-de, indi kakasy bilen Liza daýzasynyň toýunda kömek etjekdigine begendi. Annanyň hem toýa gelip, hormatyny görkezmegine Liýa uly umyt etdi. Onuň ruhy ýagdaýy-da Liýany biynjalyk edýärdi. Liýa Loren Şwarsyň hem bir wagtlar uýasy Anna ýaly melanholik bolanmydygy hakda Liýa aşhana nahar taýýarlamaga barşyna pikir etdi. Käwagt Loriýanyň otagyna seredende, Liýa onuň aglamakdan ýaňa gözüniň gyzaranyny we elinde el ýaglygynyň bardygyny görýärdi. Liýa olaryň ikisine-de Anna we Loriýana nebsi agyrdy. Liýa üçin ownuk kemçilikleriň bardygyna garamazdan, durmuş barybir mydama ajaýyp ýaly bolup görünýärdi. Ýöne Lorien daşyndan görnüşi ýaly durmuşa bolan munuň ýaly garaýyş bilen ylalaşmaýardy. Iň bolmanda, kiçi ogly mähriban maşgalasyny terk edip gideli bäri şeýledir. Anna barada aýtsak, onda ýygy-ýygydan tukatlanmaga hiç hili sebäp ýokdy. Şenbe güni ertir bilen Liza daýza özüni täze gök gasynly köýneginden birneme çekinibräk ruhy çopan Gideon Piçiniň öňünde durdy. Onuň ýanynda daşyndan göräýmäge asuda, şol bir wagtyň özünde-de tükeniksiz bagtly bolan Ybraýym gara toý jalbyrly we penjekli durdy. Ebersollaryň öýüniň öň tarapky bölegi myhmandan doldy. Liýa bolýan zatlaryň hemmesini synlap durdy we kakasynyň hem Lizzi daýzasynyň Söýgüli Reb Hudaý biziň birimizi ýanyna alyp, bizi aýra salýança birek-birekden hiç haçan daşlaşmazlyga, birek-biregiň aladasyny etmäge we söýmäge diýip wada berip ajaýyp sözleriniň ýekejesini sypdyraryndan gorkýardy. Liýa Seýdi bilen Lidiýanyň arasynda otyrdy we dabaraly ýygnanyşyga gatnaşmak üçin köp adamlaryň gelenine begendi. Ol kakasynyň garyndaşlarynyň şatlykly ýüzüni we Lizzi daýzasy tarapdan gelenleri görenine begendi. Bu adamlar toýa Sanide gelipdiler. Sebäbi ýollaryň hemmesini öten agşam ýagan gar örtüpdi. Seýdi-de myhmanlara ýylgyryp seredýärdi. Liýa onuň munuň ýaly edenini köpden bäri görmändi. Seýdi öýüne gaýdyp gelenden soň olaryň arasynda uzaga çeken we aç-açan gürrüň boldy. Seýdi masgara bolmakçy däldigini we her neneň ýagdaý bolanda-da täze synag möhletine döz geljekdigini Liýanyň ýanynda aýdyp içini dökdi. Bu gezek men öz maşgalamy we Reb Hudaýy gynandyrmak islämok, diýip, ol aýtdy. Häzir bolsa agras adamlar nagmalar ýygyndysyndan yzly-yzyna üç aýdym aýdanlaryndan soň, Liýa Seýdä seredip, mähriban doganynyň elinden tutdy. Şatlykly baýramçylygy ýekeje ýagdaý, maslar tarapyndan garyndaşlaryň ýoklugy gynandyrýardy. Ýöne Liýa-da, Lizzi daýzasy-da, kakasy asla-da ejesiniň doganoglanlarynyň Ebersollaryň öýündäki toýa gelmek bilen hormatlanjakdyklaryna barybir ynananokdylar. Gerek bolan pursatda Bondreger ýepiskop ýerinden turup, Ybraýym bilen Lizziniň öňünde durdy. Ol durmuş gurýanlaryň kellelerine özüniň ullakan elini goýup, dabara bilen, Men size aýdýaryn, Ybraýymyň, Yshagyň, Ýakubyň Hudaýy siziň bilen bolsun-da, size ak pata bersin. Goý, Ol sizi Isa Mesihiň ady bilen bereketlesin. Omyn! diýdi. Şol pursatda olar är-aýal diýip yglan edildi. Şu pursatda Liýa özüni ulaldan we terbiýelän öz ejesi hakda pikir etdi. Eje jan, eger sen göklerden bize seredýän bolsaň, onda şu ajaýyp günde kakamyň nähili bagtlydygyna düşünýänsiň. Lidiýa gözlerini ýaldyradyp Liýa seretdi. Şu pursat şeýle mukaddes, dogrumy, eje? Liýa eýjejik gyzynyň elini gysdy-da oňa çalaja başyny atdy. Eger Hudaý halasa, onda onçakly köp wagt geçmänkä ýaşajyk Lidiýa-da öz eziz söýgülisiniň ýanynda, wagty gelende Eýb hem öz eýjejik söýýän gyzynyň ýanynda, Hudaýyň we agras adamlaryň öňünde ömürlik kasam etmek üçin gullukçy doganlaryň öňünde durarlar. Onçakly köp wagt geçmänkä, diýip Liýa şatlyk gözýaşlarynyň arasynda pikir etdi. Ikinji bölüm. Sionda ýas tutýanlaryň aladasyny etmäge, külüň deregine owadan baş geýimini, ýasyň deregine şatlyk ýagyny, Gamgyn ruhuň deregine akylyň donuny bermäge iberdi. Olar Rebbiň şöhratyny görkezmek üçin ekilen dogrulyk dub agaçlary diýler. Işaýa, altmyş birinji bap, üçünji aýat. Ýigriminji bap. 1963-nji ýylyň ýazy. Jahan ýaňy ýagtylyp başlanda we Indüşin depesindäki guşlar ýaňy saýrap ugranda, Lidiýa ejesi bilen Lizzi daýzasy oýanmazdan öň aşhana barmaga umyt edip, aşak howlukdy. Bu gün ertir bilen ol öz maşgalasyna özüniň taýýarlamak islän uly ertirlik nahary görnüşindäki garaşylmadyk sowgady etmek isleýärdi. Ol baryp geçen hepdede özüniň 16 ýaşynyň doglan gününde, indiki şenbe güni, özüniň ilkinji ýekşenbe gününde ýygnagyň aýdym aýtma çäresine gitmezinden öň şeýle ertirlik taýýarlamakçydygyny özüne aýdypdy. Eger tizara ol özüniň maňlaýyny ýazana duş gelse, onda onçakly bir köp wagt geçmänkä onuň aýaly bolup, öz aşhanasynda hojaýynçylyk etmeli bolýar. Öz ömrüniň bu döwri hakda Lidiýa ejesi bilen ençeme gezek gürrüň edipdi. Şonda ejesi Rumişperiga döwründe ýöne bir şatlanmaga we gowuja oglanlaryň arasyndan özüne ýigidi göz astyna almaga oňa rugsat berdi. Başga sözler bilen aýtsak, haýsydyr bir oglany saýlamaga howlukmaly däldi. Şonda çynlakaý wada bermek gerek bolmaýar. Lidiýa Liýa ejesiniň maslahatlarynyň düýp manysyna düşündi. Ejesiniň nämäni göz öňünde tutýany oňa düşüniklidi. Oňa düşünmek bolýardy. Sebäbi durmuşa çykmadyk gyzy çaga dogursa, Imanly ene-ata masgara bolýar ahyry. Munuň ýaly maşgala däbiniň düýbi eýýäm tutulan ýalydy. Ýöne Lidiýa bu günäni etmekçi däldi. Şonuň üçin ejesi bilen Liza daýzasyna onuň üçin alada galmak gerek däldi. Kakasy babatda aýtsak, ol hem bu zat dogrusynda ýüze çykýan ýagdaýlara baglylykda öz pikirini ýygnagyň ýekşenbe güni aýdym aýtma çäresinde Eýbe göz-gulak bolmagy aýtmakçydy. Şeýdip, Lidiýanyň ömründäki ilkinji aýdym aýtma çäresine taýýarlyga bütin maşgala gatnaşdy. Umuman, hemme zat öňden pikir edilişi ýaly bolmady. Lidiýa agyr dem alyp, gerek bolan pursatlarda pitiniň içindäki azajyk duz atylyp, süýt bilen gowy çalnan çig ýumurtgany guýmaga garaşyp, pyşşyldap duran saý-saja gözüni dikip durdy. Özüni täzeje ýalpyldap duran hromly at arabasynda öýüne alyp geljek dürli oglanlar bilen duşuşyp başlan badyna ýekeje adam hem onuň syrynyň hijisinem bilmejekdigi öz-özünden düşüniklidi. Meseläniň şeýle goýlandygy üçin oňa diňe bir zat galýardy, gowy oglany onçakly gowy bolmadyk oglandan tapawutlandyrmagy onuň özüniň başarjagyna bil baglamak. Umuman-a şunuň ýaly tapawudy görmäniň birnäçe alamatlary hakda, şol sanda az ähmiýetli bolmadyk ýene bir alamat hakda, ýaş oglanyň gyza nähili nazar bilen seredýändigi hakda ol ejesi bilen gürrüň edipdi. Lidiýa bu ýyllaryň dowamynda günüň onuň Jorjtaun mekdebindäki okuwy we onuň eýýäm sekizinji klas tamamlap, öýde ejesi, Lizi daýzasy we Seýdi bilen egin-egne berip geçiren iki ýyly barada barýar. Karl Noltuň özüne dogry garaýyş bilen seredýänini duýýardy. Karl özüniň ogullyga alynmasy baradaky Lidiýanyň gödeklik bilen eden belligini bireýýäm bagyşlapdy we orta mekdebiň okuwyny gowuja geçipdi, sebäbi mennonitlarda orta we ýokary bilim almaklyk hiç haçan gadagan edilmeýärdi. Lidiýa muny Robert Şwars bilen nikada bagtly ýaşaýan Meri Rufuň durmuşyndan bilýärdi. Olaryň toýy üç ýyl mundan ozal bolupdy. Şol wagt gelin 27 ýaşapdy. Bagtly är-aýal Kuor-Riwel bilen Indişin depesiniň arasynda kiçiräjik öýde kireýine ýaşaýardylar. Meri Ruf Robertiň ruhy çopançylyk gullugyny alyp barýan ýygnagynyň ýanyndaky ýekşenbe mekdebinde mugallym bolup işleýärdi. Soňky döwürlerde Hudaýyň ýagty dünýäsine oktýabryň ahyrynda inmeli bolan ilkinji çagasyna garaşyp, Meri Ruf hem her hepdede ýorgan-düşek tikme sapaklaryny geçirýärdi. Stoluň üstüni taýýarlap ýörşüne Lidiýa aşhananyň üstündäki ýatylýan otagdaky aýak seslerini eşitdi. Diýmek, kakasy bilen Lizi daýzasy eýýäm oýanypdyrlar. Taýýarlygy tizräk dowam etdirmelidi. Işiň arasynda hem Ioann babasynyň gowy amiş oglanynda nähili görnüşiň bolmalydygy we ony nähili ahlagyň tapawutlandyrýandygy baradaky pikirlerini nähili gowy görýändigi hakda pikir etmeli boldy. Gynansak-da, bu bir ýyldan gowrak wagt mundan ozal ýatan ýeri ýagty bolsun, babasy beýleki dünýä geçmezinden öň bolupdy. Lidiýa babasynyň pähimli sözlerini ýene ýatlady. Şeýle hem Rebde özüniň kämillik ýaşyna ýetmek bilen gül kimin gülländigini, ajaýyp hem arzyly bolmalydygyny diledi. Ýöne barybir babasynyň soňky nesihatlaryny ýatdan çykarmady. Ah, wagty gowy geçirmegi nähili isleýärin! diýip, ol ertirki Grashoper jülgesinde boljak ýygnagyň aýdym aýtma çäresine sabyrsyzlyk bilen garaşyp ýörşüne pikir etdi. Çuň ukudan oýanyp Ybraýym ýerinden turup, agaç asgyçda asylgy duran iş geýimlerine elini uzatdy. Şunuň ýaly agyr düýş, hakykatdan doňan ýaly bolup galýarsyň. Ýylyň şunuň ýaly wagtynda mydama owadan bolýardy. Bu zatlar bilen bilelikde ol öz ýagdaýynyň hakyky ýyly maý gününiň boljagyny, penjireler giňden açylan bolsa-da ýeliň bolmajagyny, soňky döwürlerdäkä seredende gülleriň has köp atyr ysyny saçjakdygyny aňladýanyny duýýardy. Ybraýym derrew geýindi-de, entegem uklap ýatan Lizä mylaýymlyk bilen seretdi. Öz-özüne gözüni gypyp, ol onuň ýanyna gelip, Edil tizräk tur, eýýäm heýgenegiň we kakadylan doňuz etiniň ysynyň gelýänini aýdýan ýaly ony yralady. Ybraýym onuň ukuly ýüzüne haýaljykdan edil islemeýän ýaly, kä bir gözüni, Käte beýleki gözüni açyp-ýumuşyna seredip ýylgyrdy. Gowusy turaý, ýogsam seniň baş aşpezlik ýeriňi eýelärler, diýip, ol öjükdirdi-de, egilip, Lizziniň burnunyň ujundan ogşady. Men uklap galaýypdyryn öýdýärin, diýip, Lizzi gerindi. Ybraýym başyny atdy. Bolýar-da, bu gije biz onçakly ýatyp bilmedik öýdýärin. Aý, Ybraýym! Lizzi ajaýyp ýüzüni güldürip, düşekde oturdy we Ybraýym gapa tarap ýörejek bolanda, ýassygy alyp oňa zyňdy. Lizzi, Lizzi, sen maňa näme etdiň? Men özümi ilkinji gezek sürä goşulan ýaş öküzçe ýaly duýýaryn. Bilelikdäki durmuşda. Şowlulyklaryň we şowsuzlyklaryň, şatlygyň we gaýgynyň bolandygyna garamazdan, ikinji aýaly bilen geçiren ýyllary Ybraýym üçin bagtly ýyllar boldy. Durmuş gurmazyndan öň tanyş bolan ýyllaryň dowamynda olaryň arasynda hiç hili gürrüňdeşligiň bolmandygyna garamazdan, özleriniň gowy oňşup ýaşaýandyklaryna Ybraýym haýran galýardy. 51 ýaşly Lizzi Eziz, onuň ýüregine mähir bolan aýaly onuň ýüregine lezzet berýärdi. Şol sebäpden hem Ybraýym ýolda öňünden çykan çem gelen adama, mysal üçin, Ioann Soka, hormatlanylýan 59 ýaşa ýetende özüne bagt sowgat bereni üçin Reb Hudaýa minnetdardygyny aýdyp bilýärdi. Ýöne ýüregini joşdurýan we damarlarynda gany tiz akdyrýan Lizzi bilen ýaşany üçin bagtlydygyny diňe aýdyp goýmak azlyk edýärdi. Wah, eger Ida görüp bilýän bolsady, ol Ybraýymyň ruhunyň üýtgändigine haýran galardy. Özüniň köp dogalaryna berlen jogaby görüp ol nähili begenerdi, diýip, Ybraýym pikir etdi. Dogrusyny aýtsak, özleriniň imanyny hiç haçan hemmelere eşitdirjek bolmasa-da, Lizzi bilen Ybraýym Reb Isanyň hakyky şägirtleri boldular. Imany Ybraýyma Merri Rufuň mennonit ýoluny we adamsyny mennonit ruhy çopany saýlamagyny hormat bilen kabul etmäge kömek etdi. Elbetde, Ybraýym oňa agras adamlaryň içinde ýaşamagyny we Indüşin depesindäki gowy bir adama durmuşa çykmagyny isläpdi. Ýöne Hudaýyň Sözüniň taglymatyna gyzgyn ýürek bilen ýapyşan Merri Ruf bilen Robert Hudaýyň özlerini hiç haçan terk etmejekdigine bolan ynamdan teselli tapyp, Rebbiň yzyna eýermegi makul bildiler. Ýöne bu taglymaty Bontriger ýepiskopam, Amiş ýygnagynyň beýleki gullukçylary-da kabul etmeýärdiler. Ýöne Robert bilen Meri Rufa berlen gutulyşa bolan güýçli ynam agras adamlaryň arasynda hem seýrek däldi. Birinji aýaly Idanyň kömegi bilen şeýle garaýyşly bolan Ybraýym munuň aýdyň mysalydy. Hakykatdan hem, bu ýyllaryň dowamynda onuň ýüreginiň hasyl meýdanynda Mukaddes Ruhuň özi işledi. Bokurdagynda galan tegegi ýuwutmaga güýji ýetmeýän Liýa 13 ýaşly Eýb Lidiýany ilkinji aýdym aýtma çäresine alyp gidende, elini bulap durşuna sandyrama tutmasynyň öň ýanynda durdy. Erbet duýgular ony paralaýardy. Liýa elini göterip durşuna doňup galan ýagdaýda beýle uzak durmagyň nämä gerekdigini bilenokdy. Ýöne araba goşulan at oba ýoly bilen awtomobil ýolunyň çatrygyna baryp, demirgazyga öwrülende, ol birden öz eliniň entägem kellesiniň ýokarsynda duranyna düşündi. Eý, Taňrym, Hudaýym, men özümi edil beýnisiz garry towuk ýaly alyp barýaryn. Bu zatlaryň hemmesi düşnüksiz ene howsalasy sebäpli, diýip, ol pikir etdi. Ýöne bu howsala däl-de, Lidiýa üçin akyl ýetirilen gorkudy. Onuň Rumiş Peringe döwri başlanypdy ahyry. Onuň eziz gadyrdan gyzy özüne ýigit tapmaga we diňe bir arassa söýgi däl-de, beýleki ymtylyşlara ýetmäge, şeýle hem akylsyz näz-kereşmelere we lenji çykan söýgi gatnaşyklaryna howlugýardy ahyry. Gadyrdan Rebbim, ony ýeke goýma, mydama onuň ýanynda bol! Liýa Hudaýa doga etdi-de, bu ýerde, ýoluň üstünde, Eýp doganlyk borjuny ýerine ýetirip gaýdyp gelýänçä bu ýerde garaşsammyka diýip pikir etdi. Ýöne Liýanyň özi we uýalary kämillik ýaşyna ýetip, oglanlar bilen duşuşyp başlanda, Lizzi daýzasynyň özüni alyp barşy ýaly etmegi islemedi. Umuman, ol Lizzi daýzasyny munuň ýaly herekete bilesigelijiligiň däl-de, eýsem, ýüregi päkligiň hem itekleýänini bilýärdi. Liýa, Kim kim bilen, nädip we haçan atly oýny hatda degişibem oýnamadan boýun towlady. Ol, Men mydama ejemiň özüme ynanyşy ýaly Lidiýany sylajak we oňa ynanjak diýen karara geldi. Öýüne tarap öwrülende. Liýa gowşaklygyň duýdansyz gelenini duýdy. Ol Seýdi bilen Lizzi daýzasynyň oturan ýeri bolan aşhanadan hiç zat diýmän geçdi-de, howlugyp ýokary galdy. Birazajyk wagt mundan ozal ol ejesiniň kitabyny ulanmazlyk üçin özüne Mukaddes Kitap satyn alypdy. Sebäbi kakasy bilen Lizzi daýzasy edil aşakda, aşhanada duran gadymky nemes Mukaddes Kitabyndan okaýyşlary ýaly, ony hem her gün sesli okaýardylar. Mukaddes Ýazgynyň bu neşiri Ebersollaryň maşgalasynda şu wagta çenli ertirine we agşamyna doga-dileg etmek üçin okalýardy. Şol dogany hökman aýtmalydygyny kakasy talap edýärdi. Bu ýerde geň galar ýaly zat ýokdy. Öz otagynyň ümsümliginde, penjiräniň ýanyndaky kürsüde ornaşyp, Liýa pikirinde birnäçe ýyl mundan öňki wagta, özüniň çagalykda ýatan otagyna, kakasynyň Lizzi daýzasyna öýlenen wagtyna gitdi. Ol Mukaddes Kitapdan otuz dördünji mezmury açyp, ýuwaşja ses bilen dördünji aýadyny okady, Men Rebbi agtardym, Ol maňa jogap berdi, meni ähli howplarymdan halas etdi. Liýa ýat tutmak üçin bu aýady gaýta-gaýta okady. Sebäbi ol Rebsiz adama halas bolmaga hiç hili umydynyň ýokdugyny bilýärdi. Rebbim, Lidiýanyň göçgünlilik döwri başlandy. Indi ol özüne nädip gowy oglan tapmalydygy hakda pikir edýär. Gökdäki Atam, saňa ýalbarýaryn, ony öz howandarlygyň astyna al, diýip, Liýa Hudaýa doga etdi. Doga-dileg edenden soň, Liýa Lidiýa daňa golaý haýsy hem bolsa bir oglunyň ugratmagynda gaýdyp geljek wagtyna çenli tolgunman garaşma kararyna akyl ýetirmek bilen geldi. Anna özüniň aşhanajygynda işläp duran ýerinden jaýyň öň tarapky böleginde oturan erkekleriň diýýän zatlarynyň hemmesini eşitdi. Ýöne birki sözi ol eşidip galdy. Şolary-da ol eşitmedik bolsa gowy bolardy. Get Bontreger ýepiskop bilen Indüşin depesindäki ýaş oglanlary Ogaýo ştatyndaky ýaş oglanlar bilen deň mukdarda çalyşmagyň gürrüňini edýärdiler. Olar Amiş okruglaryna täze gany goşmak üçin Missýuri ştatyndaky Sent-Jozefadan bolan ýaş oglanlary Pensilwaniýa ştatynyň käbir ýerlerine göçürendiklerini aýtdylar. Munuň ýaly zadyň bu ýerde, Indüşin depesinde hem boljakdygy Annanyň kellesine-de gelmezdi. Ah, näme bolsa, şol bolsun, Anna ýakyn garyndaşlyk arasynda nikalaşma sebäpli amişlerde agyr maýyplygy we akyl taýdan yza galmalar bilen çagalar doglan maşgalalary bilýärdi. Özüniň üç çagasy hakda aýtsak, ol her gün olar üçin Rebbe minnetdarlyk bildirýärdi we tizara ýene birini edinmegi arzuw edýärdi. Şeýle-de bolsa, häzir ol ýuwaş-ýuwaşdan gapa golaýlaşyp, olary diňlemek isledi. Gede ýepiskopyň hiç zady pikirine getirmän, betbagt oglanlaryň Ep-eslisi babatdaky pikirini ýerine ýetirmäge kömek etmek nämä gerekkä? Eger Anna ýalňyşmaýan bolsa, olaryň arasynda hut şunuň ýaly mukdar hakda gürrüň gidýärdi. Ýöne Anna bu islegine garşy çykyp, agşamlyk naharyna tort bişirmegini dowam etdirdi. Onuň gyzlarynyň bu wagt golaý ýerde bolup, ruhy çopan kakasynyň munuň ýaly gürrüňini Eşitmän, mekdepdedigi nähili gowy zat. Soňky döwürlerde Get Bontreger ýepiskopyň zor salmasy astynda gitdigiçe köp eglişik edip başlady. Onuň nazarynda ýepiskop edil Hudaý ýalydy. Şol sebäpden hem ol näme diýse, Get hemme zatda onuň bilen ylalaşýardy. Dogrusyny aýtsak, bu Anna asla düşnüksizdi. Sebäbi adamsy ozal özbaşdaklygy we pikir taýdan garaşsyzlygy bilen tapawutlanýardy. Gaýmakly doňdurma bilen petirli tort etmek üçin uny, şekeri we hamyr çişirijini çalyp durşuna Anna, eger şeýle alyş-çalyşykda bir wagtlar Gediň özi hem bolan bolsa, onda munuň ýaly alyş-çalyşygyň özi üçin näme aňladyp biljekdigi hakda pikir etdi. Diňe şunuň ýaly pikir edende onuň endamynda sowuk tolkun aýlandy we ol başyny ýaýkady. Ýogy, Hudaý saklawersin! diýip, jaýyň öň tarapky gapysynyň tarkyldap ýapylanyny eşitdi. Ýöne bu asla adaty zat däldi. Sebäbi öýe düzgün bolşy ýaly jaýyň arka tarapyndan girilip çykylýardy. Ýöne Anna barybir Get häzir aşhana gelip oturar-da, özi bilen gümür-ýamyr edip başlar diýen umyt bilen tortuny etmegini dowam etdirdi. Her neneň täsin bolsa-da, bu şeýle boldy. Sebäbi Get soňky döwürlerde ýygnagyň işi hakda islendik gürrüňi etmekden saklanmaga çalyşýardy. Agşamlyk taýýarlaýarsyňmy? diýip, ol Annanyň gözlerine seretmezlige çalşyp sorady. Anna bir zat diýjegem bolman, başyny atdy. Sebäbi Get onuň özleriniň eden gürrüňiniň käbir sözlerini we jümlelerini eşidenini bilýärdi. Ýepiskop özünden çykýar, örän tolgunýar diýip, Get söze başlady. Ol meniň tolgunyşym ýaly tolgunýandyr, diýip, Anna pikir etdi. Ol öz planlarynyň agras adamlaryň arasynda hakyky başagaýlyk döretmegi mümkin diýip hasaplaýar. Arka tarapky gapynyň ýanynda penjiräniň öňüne baryp, ol Annanyň gyzlary bilen birnäçe hepde mundan ozal bejeren gül ekilýän ýerlerine seretdi. Şeýlemi? Get aýalynyň ýanyna gelip, Sen Bontreger bilen eden gürrüňimizi tötänden eşiden-ä dälsiň-dä? Diýip sorady. Aý, azajygyny. Get Annanyň ýanyndan aýrylyp, stoluň aňyrsynda oturdy-da, şol ýerde onuň ýumurtgany we azajyk mekge krahmalyny süýt bilen çalyşyny synlady. Men oňa hiç hili garşy çykyp bilemok, diýip, Get boýun aldy. Ol maňa gömülgeniň towşana seredişi ýaly seredýär. Men bu adama hiç zady düşündirip bilemok. Ol Hudaýyň adamy, diýip, Anna ýuwaşja baş atdy. Örän dogry, muny näme etmelidigini kelläme getirip bilemok. Get oňa ýepiskopyň islän zadynyň hemmesini jikme-jik gürrüň berdi. Olaryň gaty erbet ýekemen ýygnagynyň sandan galan damarlaryna täze gan goýubermeli. Bu biziň ýygnagymyza gaty köp görgüleri getirer. Aýtmagam gorkunç. Gediň adyny agzap geçen oglanlaryna Annanyň nebsi agyrdy. Aşyk-magşuk bolan jübütlerem juda düşürilýär. Hawa, sebäbi ýaşlaryň hemmesi kämillik ýaşyna ýetdi. Şol sebäpden hem ýygnagyň aýdym aýtma çärelerine gatnaşýarlar we aşyk bolýarlar. Get hiç zat diýmän ýerinden turdy-da, jaýyň öň tarapky bölegine geçdi. Anna, Hawa, adamlar bu güni gowy sözler bilen ýatlamasalar gerek, diýen netijäni çykardy. Öz saýlawyny eden ýepiskopyň hiç haçan we hiç zat üçinem bu oglanlaryň ykbalyny üýtgetmejekdigini bilýärdi. Edil şol wagt onuň kellesine bir tutanýerli pikir geldi. Şonuň üçin tortuny hem ýatdan çykaryp, Gediň yzyndan howlukmaç gitdi. Ýaş ýigitler çalyşmaklygy meýletinlikde etse näme? Goý gitmelidigini ýa däldigini olaryň özleri saýlasyn. Belki, iň erjelleri we iş başarýanlary seslenerler. Eýsem olary güýç bilen mejbur edenden şeýle etseň gowy bolmazmy? Get Anna edil onuň ýüzüni öwrenýän ýaly seretdi-de, ony berk gujaklady. Gaty gowy. Nähili ajaýyp pikir, Anna! Çözgüt diňe şeýle bolup biler. Aýalynyň ýaňagyndan ogşap, ol, näme etmeli hem bolsa edip, ýepiskopyň yzyndan ýetmek üçin arka tarapky gapydan çykyp ylgap gitdi. 21-nji bap. Tomsuň birinji güni geldi. Seýdi Eýb bilen golaýdaky Bartwil şäherindäki bazara gitdi. Bir fermeriň öýüniň ýanyndan geçip barýarkalar, Seýdi ussatlyk bilen elde ýasalyp, töweregi açylyp duran güller bilen bezelen guşlaryň howzuna tarap başyny atyp görkezdi. Nähili ajaýyp görnüş! Ol ýerde kimiň ýaşaýanyny sen bilýärsiňmi? diýip, Eýb yzyna seredip sorady. Öz bagynda gudratlar döredýän adam, ine kim. Teddi öz Lizzi daýzasynyň bagçylyk boýunça nähili ökdedigini, onuň aladaçyllyk bilen seredýäni sebäpli ähli gülleriniň gülläp duranyny ýatlap şatlandy. Hatda güldem. Hawa, seniň öz elleriňem gyzyl gül, Seýdi. Sen örän mylakatly Eýb. Ýöne men çynym bilen aýdýaryn, Seýdi, diýip, Eýb ýylgyrdy. Bu gün jigisiniň Seýdi bilen gitmäge we gök önümleri, beýleki harytlary satmaga isleg bildireni nähili gowy boldy. Lidiýa bolsa Annanyň uly gyzlary Ida Meý bilen Ketti Eni ýanyna alyp, Ebersollaryň ýoluň gyrasyndaky dükanynda işlemäge galdy. Eger Hudaý halasa, bu gün öz zähmetimiz üçin gowuja girdeji alarys. Eýb başyny atdy-da, aty daňmak üçin at arabasyndan böküp düşdi. Käwagt Seýdi Eýb barada gowy hem ak ýürekli kömekçi hökmünde pikir etmän bilmeýärdi. Oňa daşdeşen howzunda ýeten zeper köp ýyllaryň dowamynda bütin maşgalasyny, aýratynam Annany tas aklyndan azaşdyrypdy. Göräýmäge indi Eýb gowuja sagalypdy. Eýb göz açyp ýumasy salym içinde ýaňyja sapagyndan ýolnan köp sanly gök önümleri, şol sanda şugundyr bilen gök noýbany-da arabadan düşürdi. Beýleki harytlar bilen bilelikde kökeler, hoz maňyzlary we Lizzi daýzasynyň taýýarlan tartar sousy, şeýle hem konserwirlenen burç, mekgejöwen garmasy we Liýanyň senetçiliginden gelip çykan şem bardy. Anna satmak üçin nagyşlanan el ýaglyklary ugratdy. Seýdi bolsa hytaý taýýarlaýyş usulynda taýýarlan şekerli miwelerini we öýde taýýarlanylýan buglanan eti almagy ýatdan çykarmady. Soňky günlerde hiç kim işsiz ýekeje minut hem oturmady. Şeýdibem, bu şenbedäki bazarçylyk gününi ýokary derejede girdeji etmek üçin tutuş maşgala janypkeşlik bilen zähmet çekdi. Seýdi alyjylar gelmänkä harytlary ýerli-ýerine goýup bilenine begendi. Umuman, ol köpüsi fermer gyzlary we aýallary bolan beýleki satyjylar bilen arkaýyn gürleşip bilmek üçin mydama bazara söwda başlamazyndan ep-esli wagt ir gelýärdi. Nätanyş adamlaryň içinde Grashoper jülgesiniň töwereginden bolan birnäçe ýigit bardy. Has takygy, ol özlerinden birnäçe söwda stolunyň aňyrsynda oturýan Eýb bilen dostlaşan bir ýigidi gördi. Ol uzyn hem syrdam boýly, gara saçly ýaş ýigitdi. Alyjylaryň akymy azalanda dostluk söýüji hem gürrüňçil Eýb işsizlikden ýaňa beýleki satyjylar bilen aňry-bäri gürrüňleri etmek üçin harytlaryň arasyndan aýlanyp ýördi. Seýdi şol gara saçly oglanyň ýeke özüniň ýa-da ýanyndaky ýoldaşy bilen duranyny görüp bilmedi. Ýöne onuň pikiriçe sesleriň güwwüldisi arasynda hut şonuň sesi gulagyna gelip ýetdi. Onuň yzyndan hem Eýbiň gülki sesi geldi. Aý bolýar-la diýip, Seýdi pikir etdi. Eýbiň köp wagtyny amiş oglanlar bilen däl-de, Karl Nolt bilen geçirýändigi Seýdini Liýa bilen Lizzi daýzasyndan az birahat edenokdy. Bazar adamdan dolanda Eýp derrew kömek etmek, adamlary çagyrmak, haryt alyp bermek we gaýtargy gaýtaryp bermek üçin Seýdiniň ýanynda häzir boldy. Boş minudynda ol özüne şol owadan uzyn oglanyň ekiztaý uýasynyň taýýarlan narpyzly gaty süýjüsini hödür edendigini ýüzugruna ýatlap geçdi. Nähili gyzykly, diýip, Seýdi özüni Eýpden başga hiç kim eşitmez ýaly sesini ýuwaşadyp aýtdy. Belki, sen bilýän dälsiň, Meri Rufuň güýzde ekiz çagasynyň bolmagy mümkin. Sen dogryňy aýdýarsyňmy? Eýp begendi. Meniň oglan hem gyz ýegenlerim bolýarmy? Ýa-da bir jynsly iki oglan ýegeniň, diýip, Seýdi onuň sözüne düzediş berdi. Nähili gowy, kakamda şol wagtyň özünde ýene iki sany agtyk peýda bolýar. Eý, Hudaý, ol muny nähili isleýär! Şu pursatda Seýdi kakasynyň ýeke-täk ogul agtygy hakda pikir etdi. Ony 16 ýyl mundan ozal Hudaý göklere alypdy. Durşuna ýygyrt-ýygyrt bolup gögeren, ýekeje-de ses çykarmadyk, hatda hyklabam ses etmedik şol kijijik oglanjygyň özüniň ýadyna ýygy-ýygydan düşýänine onuň özünem haýran galdyrýardy. Şeýle-de bolsa, ol şol oglanjygy edil öli doglan beýleki uýalaryny gowy görşi ýaly gowy görýärdi. Hemmesini, ýagny häzir Garweýiň ejesiniň we Ioann babasynyň seredýän çagalaryny gowy görýärdi. Elbetde, olara perişdelerem seredýär. Diýip, Seýdi pikir etdi. Sebäbi Lizzi daýzasy mydama Hudaýyň ýanyna öz ene-atasyndan öň barýan çagajyklaryň aladasyny hut perişdeleriň edýänini aýdýardy. Hawa, belki, Merri Ruf kakama iki agtyk sowgat eder diýip, Seýdi nobatdaky alyja salam bermek üçin ýerinden turanda aýtdy. Günüň ahyrynda söwda stolunyň başyndaky goňşulary bilen hoşlaşma wagty gelende Eýb Seýdä özüniň täze dosty bilen tanyşmagy teklip etdi. Goýsana, nämä gerek? Maňa seniň dostlaryň bilen tanyşmak nämä gerek? diýip, ol näme üçin çekinýänine düşünmän aýtdy. Bu iki ýigidiň biri-biriniň göwnüne ýaraýandygyny, olaryň gyzykly gürrüň edýändiklerini Seýdi daşyndan synlady. Ýöne ol olaryň aralaryna goşulmak islemedi. Şuny hem Eýbe aýtdy. Seýdi, ine görersiň, ol saňa ýarar. Ol örän gowy oglan, özem şeýle ýuwaş, diýdi-de, Eýb başyny atdy. Seýdiden özi bilen gitmegini haýyşt etdi. Aý bolýar-da, eger sen muny şeýle isleýän bolsaň, diýip Seýdi razy boldy. Eýb muny özüniň diýseň isleýändigini aýtdy-da, ony boşap diýen ýaly galan satyjy stolunyň ýanyna alyp bardy. Bu meniň uly doganym Seýdi, diýip Eýb aýtdy. Soň Seýdi tarapa öwrülip, oňa ýüzlendi. Tanyş bol, bu meniň dostum Ýakow. Gelşikli oglan Seýdiniň uzadan elini özüniň berk elleri bilen gysdy. Salam, Seýdi. Adamlaryň köpüsi maňa Jeýk diýýärler. Olaryň ikisine-de gülüp seredip, Ýakow söhbetdeşligiň dowamynda öz ekiztaý uýasy bilen uly gyz doganlarynyň irden Lankester merkezi bazaryna gidendiklerini, özünden bolsa bu ýerde işlemegi haýyşt edendiklerini gürrüň berdi. Söwda, bu meniň başarýan ýeke-täk zadym däl, diýip, ol gyzarypjyk aýtdy. Maňa kakama alma bagymyza işlemäge kömekleşmek has-da ýaraýar. Şu pursatda birden hemme zat Seýdä düşnükli boldy. Bu Peter we Fanni Maslaryň ogly bolsa gerek, diýip, ol pikir etdi. Eger bu şeýle bolsa, onda ol özüne kakasynyň daşda durmagy buýran garyndaşlary bilen gürleşýär. Şeýle-de bolsa, Seýdi Eýwiň keýpini bozmak islemedi. Şol sebäpden hem edil onuň täze dosty bilen gürleşmek üçin saklanan ýaly bolup hereket etdi. Ýöne hatda öýüne barýan ýolda hem Seýdi Ýakowyň ullakan gara gözlerini we onuň şeýle özüne çekiji, şeýle açyk ak ýürekli ýylgyryşyny ýadyndan çykaryp bilmedi. Bu ýigit Seýdä kimdir birini ýatladýardy. Belki, Millersburg ýygnagynda tanşan bir ýigidinidir. Mundan başga-da, Jeýk uly dogany Iona meňzeýärdi. Sen Jeýk bilen şu gün ilkinji gezek gürleşdiňmi? diýip, ol Eýbden sorady. Göwnüme men ony bir wagtdan bäri tanaýan ýaly bolup durun. Ýöne dogrymy aýtsam, onuň bilen nirede we haçan duşuşanymy ýadyma düşürip bilemok. Eýb oňa bilesigeliji nazaryny aýlady. Seniň özüň ony niredendir bir ýerden tanaýandyryn diýip pikir edýärsiňmi? Seýdi aty sürmäge Eýbiň isleg bildirenine begenip, yzky oturgyjyň arkasyna ýaplanyp otyrdy. Belki şeýledir. Sen nädip bildiň? Eýb ýylgyryp jogap berdi. Sen ony gözleriň bilen iýäýjek bolduň welin, men Dogrymy aýtsam birazajyk gorkdumam. Näme üçin Seýdi? Ýöne Seýdi şu wagtjyk özleriniň Peter Mastyň kiçi ogluna duş gelendiklerini aýtmak islemedi. Ýöne ol doganoglany Fanniniň dürli jynsly oglanjyk bilen gyzjagaz ekiztaýyndan soň ýene çagasynyň bolanyny eşitmändi. Aý kim bilýär, belki çagasynyň bolan bolmagam mümkin. Peter bilen Fanni Ybraýym Ebersolyň maşgalasynyň eden zadyndan soň Indüşin depesindäki ýaşaýjylaryň hemmesinden daşlaşdylar. Ah, özümiň eýjejik jigimi utandyrmak islämok, diýip, ol jigisiniň bugdaý reňkli saçyny sypalap aýtdy. Meniň saçymy bozma, diýip, Eýb degişip aýtdy-da, aty howlukdyrjak bolup, dilini şapbyldatdy. Seýdi kyn günüň geçenine begenip güldi. Ýöne näme üçindir Jeýk baradaky her bir ýatlama onda ünji döretdi. Ýaş şwarslaryň penjiresiniň astynda höwürtge guran kiçijik saýrak guşjagazlar şeýle bir sesli hem aýdyň saýrady welin, Merri Ruf kellesini ýassykdan galdyryp, onuň owazyna diň salyp başlady. Bu gün ol irden saýraýan guşjagazyň sesine sesini goşdy. Sebäbi ol hut şu günki säher sagadynyň gelerine sabyrsyzlyk bilen garaşýardy. Onuň uýalar gününe soňky gezek baranyna näçe wagt geçipdi. Şondan bäri ol adaty aýallar üýşmeleňine gatnaşyp görmändi. Seýdiniň Liýanyň we Annanyň ony Ada Piçi Ebersolyň öýüne ýa-da başga öýe barmaga teklip etmeýändigi onuň üçin syrly zat däldi. Köne gaýgy onuň ýüregini gaplady. Bu gaýgyny Merri Ruf adamsy bilen hiç haçan paýlaşmandy. Geçmişde özüne näme sebäpden beýle seredilendigi oňa aňry ýany bilen düşnüklidi. Gerdiň Lizi daýzasynyň öňki, häzirki Anna ikisiniň öýüne gelmegini islemeýändigini aýtmak üçin Merri Ruf bilen ýakymsyz gürrüňi etmegi öz üstüne alma kararyna geleli bäri eýýäm ep-esli wagt geçipdi. Kakasy hem Amiş ynamyny ýigrenip, erbet hereket etdi diýip hasaplaýardy. Şeýle-de bolsa, Meri Ruf özüniň öňki gelen netijesine täzeden seretme wajyplygynyň ýokdugyna we halas ediji hem-de şatlykly imandan asla ýüz öwürmejekdigine düşünýärdi. Şunuň bilen birlikde ol özüni diňe bir agras adamlaryň ýygnagyndan kowlan duýman, eýsem, öz maşgalasy, aýratynam, ekiztaýyndan daşlaşdyrylan duýýardy. Şunuň ýaly karara gelende, Geet nämä esaslanan bolsa-da, bu ýerde Annanyň günäsi ýokdy. Muňa Meri Ruf ynanýardy. Sebäbi Annany görmäge baranda, ol onuň gözlerinde gaýgynyň bardygyny aňýardy. Anna bilen hiç haçan ýekelikde gürleşäýme, diýip, bir gezek Get oňa aýdypdy. Bu köp ýyllar mundan ozal bolupdy. Ýöne bu sözler Meri Rufuň ýüregine pyçak sanjypdy. Hatda häzirem onda agyry döredýärdi. Şonuň üçin Liýanyň ýakyn jorasynyň öýünde uýalar gününi geçirmäge çagyrylmaklyk iň bolmanda Meri Rufuň pikirinde uly dereje ýaly bir zatdy. Ol özüne gowy tanyş bolan aşhanada bile ediljek işiň başynda doganlary we Lizzi daýzasy bilen duşuşmagy öňünden duýup şatlanýardy. Roberti oýarmajak bolup ýerinden sessiz galdy-da, Merri Ruf elini seresaplyk bilen garnyna goýup, öz bedeninde ulanýan gudrata pikirini kem-kemden jemläp, aşaga, aşhana tarap ugrady. Ol özüniň ilkinji çagasynyň, Robertiň oglunyň ýa-da gyzynyň, belki-de, jübüt perzentleriniň gowuja ösmegi üçin Hudaýa doga etdi. Meri Ruf Rebden Bu günki üýşmeleňde gaýtalanmajak bu ajaýyp iýun gününde özi bilen gürleşmegi ýatdan çykarmajak durmuşa çykan we çykmadyk aýallar üçin özüniň şatlykly ak pata bolmagyna kömek etmegini sorap dileg etdi. Gözýetimde tokaýyň garaňky gyrasynyň ýokarsynda Gün göründi. Lidiýa aýakýalaňaç we pomadadan tikilen gije geýilýän köýnekde howla howlukmaç çykdy. Ol nemes owçarkasynyň güjükleri, aýratynam özleriniň öňki köpegi Sessini ýatladýan semizje hem juda gowuja Buka bilen birazajyk oýnama islegi bilen oýandy. Lidiýa käwagt özüniň gowy görýän itleri Blekini, Kingi we Sessini küýseýärdi. Olar birnäçe ýyl mundan ozal garrap, biri-biriniň yzyndan ölüpdiler. Ýöne kakasy itsiz oňup bilmeýärdi. Şol sebäpden hem olar ruhy çopan Getden iki sany güjük satyn alypdy. Güjük gaty ses çykaryp çyňsady. Ol beýleki uly itler ýaly tupanyň golaýlaşýanyny duýýana meňzeýärdi. Lidiýa itler howadaky islendik üýtgeşmäni adam özünden duýmazyndan ep-esli wagt öň duýmaga ukyply diýip pikir edýärdi. Muny kakasy bütin ömrüne aýtmakdan ýadamaýardy. Gep itleriň eşidişiniň ýitiliginde däl-de, olara şunuň ýaly zatlary syzmak üçin aýratyn ukybynyň bardygyndady. Umuman, Lidiýa Bukiniň özüni alyp barşyndan agşama golaý gök gümmürdär diýen netijä geldi. Ah, ol özüniň owadan ýigidiniň öz açyk at arabasynda yzyndan Jorjtaun Rouda gelmegine päsgel bermegini nähili islemeýärdi. Başga bir tarapdan Lidiýa ony eýýäm gowy tanaýany üçin, onuň öňünden bilip, ýany bilen saýawan alyp geljegine ynanýardy diýen ýalydy. Ol soňky gezek Lidiýany at arabasynda gezdireninde, asmandan ilkinji damjalar damyp ýetişmänkä, öňdäki oturgyjyň astyndan ullakan saýawany çykaryp, açypdy-da, Lidiýanyň üstüne tutupdy. Beýleki bir tarapdan, eger howa örän erbet bolsa, onda ol duşuşmaga asla gelmez. Lidiýa bolsa ömründäki ilkinji aýdym aýtma çäresine munuň ýaly ajaýyp ýigide duşany sebäpli özüni bagtly duýmakdan ýaňa tas ölüpdi. Şol ajaýyp maý agşamynda ol oglanyň Lidiýadan başga ýekeje gyz bilen gyzyklanmandygy, mundan başga-da bir gün giç agşam Öz ýigidiniň açyk at arabasynda öýüne gaýdyp gelendiginden soň Lidiýa ýekşenbe günlerindäki aýdym aýtma çäresindäki beýleki ýigitleri görmegini bes etdi. Ýogsam ol ýerde gowuja hem ajaýyp oglanlaryň bardygyna ol ynanýardy. Ol wagta çenli Lidiýa özüniň ýigidi bilen ençe gezek duşuşypdy welin, barmak basyp sanardan köpdi. Bu ýigit Ýakowdy, ýagny hemmeleriň Jeýk diýip atlandyrýan oglanydy. Umuman, olar ýygy-ýygydan duşuşýardylar. Ýöne duşuşýan beýleki jübütler bolmalysy ýaly iki hepdeden bir gezek, şenbe agşamyndan ýekşenbä geçilen agşamda aýdym aýtma çäreleriniň arasynda, ýagny aýda dört ýa-da bäş gezek duşuşyk belläp bilýärdiler. Ýöne Lidiýanyň ýagdaýynda welin hemme zat başgaçady. Jeýk bilen duşuşyp başlanyna bary-ýogy bir aý geçende, Lidiýa eýýäm aý ýagtysyny aýdyň saçýan öz ýigidi bilen at arabasynda näçe gezek gideniniň, özleriniň biri-biri bilen gürrüňdeşlikden lezzet alandyklarynyň hasabyny ýitiripdi. Lidiýa Ebersol bilen Jeýk Mas özlerinde dörän duýgyny gizlilikde üstünlikli saklaýardylar. Bu bolsa özbaşyna bir kyn işdi. Sebäbi ýaşlar biri-biriniň ýeňsesinden kimiň kim bilendigini, nähili we haçandygyny pyşyrdaşýardylar. Emma Jeýk bilen Lidiýa özlerini diýseň seresap alyp barýardylar. Bu gowudy, olar ozal hiç kim bilen ýigit we gyz hökmünde duşuşyp görmändiler ahyry. Diýmek, olaryň kararlarynda bularyň entek biri-birine duşuşyk bellärden juda ýaşdygy hakda aýtmaga mümkinçilik bolýar. Mundan başga-da, Ýakowyň maşgalasynyň Lidiýanyň maşgalasyndan bilgeşleýin gaça durýandygyndan ybarat bolan ýene bir kyn mesele bardy. Jeýk bir gezek özüniň uly dogany Rebekkanyň bu barada kimdir birine gürrüň berenini eşitdi. Ýöne näme sebäpden beýle bolandygyna Lidiýa asla düşünmedi. Ýöne Jeýkiň hiç zada seretmezden özi bilen duşuşmagy bes etmän, aýgytly hereket edýändigi bilen Lidiýa köşeşdi. Wagt gelende kakam biziň nikamyza ak pata berer, diýip, ol öňräk Lidiýa söz beripdi. Wah, ine, sen nirede ekeniň, Buka, diýip, Lidiýa at ýatagyndaky ýyly ýerde samanyň içinde ýatýan birahat güjügi tapanda aýtdy. Özem ol edil ýaňy doglan gölejik ýaly saglyk sygyryň biriniň aýagynyň ýanyndady. Çyňsamak we üýrmek nämä gerek? Tizara gök gümmürdär. Sen şuny aýtjak bolýarsyňmy? Güjük mylakatly gözleri bilen Lidiýany gözledi. Lidiýa hem onuň ýanynda dyza çöküp oturdy-da, güjügiň gulagyny oýnady. Güjük lezzetden ýaňa güýçden gaçan ýaly, onuň gözleri süzüldi. Lidiýa hem oňa ýylgyryp seretdi. Senden hiç hili peýda ýok, diýip, ol degişip aýtdy-da, ýerinden turup, Braunini gözlemäge gitdi. Daňyň ýaňy atyp gelýändigine garamazdan, Lidiýa içi eýýäm dymyk bolup duran ammaryň birinji gatyndan geçende, öküzleriň biri bögürdi. Ah, bu gün-ä yssy boljak, diýip, Lidiýa Liýa ejesiniň gowy görýän itini gözläp ýörşüne pikir etdi. Öten agşamyň özünde ejesi özleriniň gowy görýän jandarlarynyň hemmesiniň öý haýwanlarynyň özüne şatlyk sowgat edýändiklerini aýdypdy. Geçmişde-de şeýle bolupdy. Häzirem işler şeýle. Şeýle-de bolsa, öz ýanynda bolsa-da, Lidiýa Liýa ejesi pişikleri itlerden gowy görýärmikä diýip pikir edýärdi. Sebäbi pişik çagalary oňa gowuja ysnyşýardylar. Ahyrsoňy Lidiýa Braunini gözläp tapanda, Brauni edil diri kompus ýaly bolup, tumşugy bilen demirgazyk tarapa görkezip durdy. Lidiýa muňa gülküsini saklap bilmän, uzyn köýneginiň astyndan çykyp duran ýalaňaç aýagyny oňa degirdi. Bärik gel, akmajyk! Diýip, ol özüniň howany öňünden aýdyjysyna ýüzlendi. Ýeri, bu gün gök gümmürdeýärmi? Şeýle dälmi? Brauni edil oňa jogap hökmünde ýylgyrýan ýaly bolup seretdi. Beýle bolsa, eger sen hakykaty aýdýan bolsaň, men agşam uly ýaglygymy alyp gitjek. Diýip, ol öýe howlukmaç gitmeli we kakasy bilen Eýb ertirki sagyma gelmezinden öňürti iş köýnegini geýmeli diýen karara gelip aýtdy. Eý, Hudaý, eger olar meni ýatylýan köýnekde görseler, näme pikir ederler? 22-nji bap. Elbetde ýadymda, diýip, Liýa ertirlik naharyndan soň Lidiýa ondan özüniň Rumyş-Peringe ýyllarynyň ýadyna düşýänmidigini soranda jogap berdi. Beýle bolsa, beýle meniň aladamy etmek nämä gerek? Liýa bir pursatlyk dymdy. Ol özüniň eýjejik gyzjagazynda agyr täsir galdyraýdymyka? Ýa-da daşyndan özüniň aslynda nähili alada edýändigi görnüp durmyka? Eger Lidiýa garaňky düşende öýden gidip, Gün dogup gelýärkä öýe dolanyp gelýän bolsa, nädip alada etmejek? Bu Seýdiniň ýabany rumyş peringesine juda meňzeş dälmi? Onuň gyzjagazy nirededir bir ýerde englişer ýigidi tapmasa bolýar-la. Ol bu hakda gyzyna aýdasy gelip durdy. Şol sebäpden hem ondan sorady. Sen agşamlaryna englişer bilen gezelenç edýän-ä dälsiň-dä? Muňa jogap edip Liýa gözlerini ulaldyp açdy. Diýýäniň näme, eje? Näme üçin beýle diýdiň? Lidiýa munuň ýaly soraglara jogap bermegiň nähili ýakymsyzdygyny aýdyp durmady. Ol öz mähriban ejesine dört gyzynyň rumyş-peringe döwrüne nädip çydam edendigini bilmegi örän isledi. Liýa birnäçe wagtdan bäri gyzy kämillik ýaşyna ýeten islendik enä duýgudaşlyk bildirdi. Rumyş-Peringe döwründe ýerine ýetirilmeli bolan belli bir düzgünler bar. Lidiýa. Liýa gyzynyň elinden tutdy. Ýigit bilen ýekşenbe aýdym aýtma çäresinden soň duşuşmak gowy zat. Ýöne aşa köp bolmalysyndan artyk duşuşmak bolmaýar. Biziň ýygy-ýygydan duşuşýanymyzyň nämesi erbet diýip, Lidiýa aýtdy. Özüniň duýdansyz ulalan gyzynyň ajaýyp ýüzüne seredende, Liýa onuň gözlerinde söýgi öwşünini gördi. Ruhdan düşdi. Men hut şundan hem gorkýardym, diýip, ol pikir etdi. Wah, meniň eýjejigim, seniň entek munuň ýaly çynlakaý işler üçin juda ýaşdygyňy aýtmaga het edip biljek. Lidiýa gaşlaryny nägilelik bilen çytdy. Eýsem, sen bir oglana kämillik ýaşyňa ýetmezinden esli wagt öň aşyk bolmanmydyň? Men bezeg ýasamak üçin söwütli howuzjyklaryň aňyrsyndaky gülli meýdança gidenimde muny Seýdiden eşitdim. Lidiýa bir pursatlyk dymdy. Bilýärsiňmi, eje, belki, men öz işim däl ýere burnumy sokýandyryn, ýöne sen entek kiçijik gyzjagazkaň aşyk bolupsyň, şeýle dälmi? Görsene, şu pursatda Liýa şol gün Seýdiniň çakylygy boýunça olar bilen gülli meýdança näme üçin gitmändigi hakda pikir etdi. Lidiýa ýarym gününi Seýdi bilen geçirmäge rugsat edende ol näme hakda pikir etdikä? Joşup çykan duýgulardan saplanmak kyn boldy. Ýöne şunuň bilen birlikde Liýa haçan hem bolsa bir wagt gyzyna hemme zat hakda gürrüň bermeli boljakdygyna düşünýärdi. Birdenem dymyp oturandan soň Liýa özüni ele aldy. Lidiýa bilen gürrüň edende bu agyryly temanyň ýüze gaýyp çykandygy üçin Seýdini günäkärlejek däl. Gowusy Seýdi özüniň Derri Şwars bilen eden zatlaryny gürrüň bermänkä özümiň Iona bilen bolan söýgi gatnaşyklary hakda gürrüň bereýin, diýip Liýa pikir etdi. Eje, sen erbet bolýarsyňmy? Diýip, Lidiýa gorkudan ýaşa gözlerini petredip sorady. Ýok, gorkma gyzjagazym, hemme zat gowy. Eger meniň söýgim we onuň bilen baglanyşykly bolan zatlaryň hemmesi hakda gürrüň etsek, onda bu zatlaryň bir wagtlar bolandygyny, hemme zady bir wagtlar ýatdan çykarandygymy boýun almalydyryn. Liýa, elbetde, Ionany nähili güýçli söýendigini we Seýdi oňa hiç haçan hem durmuşa çykmandygyny aýdan güni, ýagny güýzüň şol güni nähili tolgunandygyny ýatdan çykarmandy. Liýa şonuň ýaly aklyňy haýran ediji habary eşideninde alan urgusyny ýatdan çykararyn diýip ýürekden pikir edýärdi. Öz aşyk bolan oglanyň ýol boýy eliňden tutup gelende nähili bolýanyny sen ýadyňdan çykardyňmy? Lidiýanyň sesi ýuwaşja hem näzijek eşidildi. Emma onuň aýdan sözleriniň manysy Liýa howply ýaly bolup göründi. Diýmek, Lidiýa öz ýigidi bilen meniň pikir edişimden öteräk geçipdir. Liýanyň ýüregi gürsüldedi. Wah, Lidiýa, meniň saňa duýdurmagym gerek. Örän seresap bol, söýmäge howlukma, saňa entek ir. Söýmäge irmi? Lidiýa haýran galmakdan ýaňa agzyny açdy. Seniň pikiriňçe söýmäge ir bolýar-da, şeýlemi, eje? Sen maňa ynanmaýarsyňmy? Liýanyň oňa şübhelenýändigi düşnükli zatdy. Sebäbi ol kalbynyň jümmüşinde Lidiýa bütin ömrüne bir adama wepaly hem ygrarly bolmagy göz öňünde tutýan duýgular hakda däl-de, romantiki gyzyklanma hakda gürrüň edýär diýip çaklaýardy. Liýa özi 16 ýaşyna ýetende ejesiniň we Lizzi daýzasyndan eşiden zatlarynyň hemmesini Lidiýa gürrüň bermegi makul bildi. Lidiýa ony gaharly diňlän ýaly bolup göründi. Şol sebäpden hem Liýa bu Rumişperingäniň özleriniň arasynda agzalalygy dörederinden ätiýaç etdi. Beýle bolmazlygy üçin ol hemme zady-da edýär. Eger munuň üçin ýygy-ýygydan dileg etmeli bolsa, onda Liýa şeýle hem eder. Lidiýa şunuň ýaly zatlar hakda gürrüň etmegi ýöne bir islemän, eýsem, jan edýärdi. Diýmek, olaryň gatnaşyklary öňküsi ýaly berkligine hem dowamlylygyna galýar. Liýa şol gatnaşyklary ömrüniň soňuna çenli şeýleligine saklamagy ýürekden isleýärdi. Emma öz gatnaşyklarynyň ynanjy äheňde saklanmagy onuň üçin hemme zatdan wajypdy. Ol gyzyna hiç hili esassyz seretmeklige çalşar we agras adamlaryň arasynda öz çagasynyň syryny bilmäge çalyşýan bolmasa-da, mümkin boldugyça onuň syryny bilmäge jan eder. Ebersollaryň owçarkalarynyň ertir bilen öňünden aýdyşy ýaly agşama golaý howa bulaşyp başlady. Tupan turdy. Lidiýa muny öz otagyndan ikinji gatyň beýikliginde synlady. Bu otag edil häzirki Lidiýanyň ýaşyndakalar Anna bilen Meri Rufuň otagy bolupdy. Lidiýa bu ýerden şuwlap ötýän ýeliň öriniň gyralaryna ekilen ýaş klýon agaçlaryna baryp urluşyny, mal ýatagynyň howlusynda tüweleý turuşyny we ýeke-täk uçup ýören guşuň öz gaçybatalgasyna, öňräk kakasynyň ýasan guş ketegine girenini gördi. Goý, tebigat birneme gazaplanyp köşeşsin, diýip, Lidiýa pikir etdi. Aşygy bilen güýçli ýagşyň, onda-da çapgyn tupan bilen tutuşýan ýagşyň astynda duşuşmaly boljakdygy hakda pikiriň ony begendirmeýändigi düşüniklidi. Şeýle-de bolsa, dälirän tupan Gün ýaşýança köşeşjege meňzeýärdi. Lidiýa muňa umyt baglaýardy. Sebäbi ol at arabasynda Jeýkiň ýanynda oturyp, onuň bilen gürleşmek we ýene gürleşmek, daň atýança gürleşmek isleýärdi. Görsene, ol duşuşyp başlan ilkinji oglanyna aşyk boldy. Emma Bu juda bir beýle-de däldi. Sebäbi birnäçe ýyl mundan ozal ol Karl Nold bilen Karl hem onuň bilen güýçli ysnyşypdy. Olaryň öýleriniň arasynda dowamly gezelençler az bolmandy. Bu gezelençler olaryň arasyndaky tapawutlar hakdaky gürrüňlere bagyş edilipdi. Sebäbi Karl mennonitdi, Lidiýa bolsa amiş gyzydy. Emma bu barada Ebersollaryň hijisi-de bilmeýärdi. Amiş ýygnagyndan başda özüniň bagtly bolmajakdygyny duýmaklyk Lidiýadan aýrylyp gidibermeýärdi. Öz bagtyny mennonit ýygnagyndan tapan Meri Rufuň göreldesi hasap däldi. Lidiýa Jeýke duşaly bäri Karl onuň pikirlerinde Ýa-da takyklap aýtsak, ýüreginde görünmeýän ýerde galdy. Lidiýa indi özleriniň mekdepde bile okaýandyklary, Karlyň Ebersollerlere bir wagtky ýygy-ýygydan eden syýahatlary hakda pikir etmeýärdi. Dogrusyny aýtsak, Karl islendik gyzyň diňe dogany ýaly gowy görüp biljek görnüşine degişlidi. Ýöne Lidiýa özüni oňa aşyk bolan höküminde göz öňüne getirip bilmedi. Sebäbi ol diňe bir owadan hem şadyýan bolmak bilen çäklenmän, Ýakowa aşyk bolupdy. Ýakowyň Lidiýa tarapa ýekeje gezek seretmegi onuň ýüregini eremäge mejbur edýärdi. Ýöne hiç hili erbet zat döretmeýärdi. Lidiýa amiş gyzyna öz duýgusy ýaly duýgulary duýmagyň mümkindigini ýa däldigini bilmeýärdi. Her gezek ol Jeýkiň at arabasyna münüp, onuň ýanynda oturmaga, onuň sesini ünsli diňläp, soň hem hiç zat bilen deňeşdirip bolmajak bagtyň içinde özüni doly howpsuzlykda duýup, kellesini onuň egnine goýmaga howlugýardy. Wah, şonda onuň ýüregi gursagynda nähili ataksyraýardy. Şeýle-de bolsa, hasrat Indüşin depesinden aýlanyp geçmese, Jeýk meniň yzymdan gelmez, diýip, Lidiýa gyssagly pikir etdi. Lidiýa onuň bilen habarlaşar ýaly hiç hili gatnaşygy ýokdy. Indiki duşuşygyň boljakdygy ýa-da onuň bes ediljegi hakda olar diňe öňki duşuşykda gürleşip bilýärdiler. Şonuň üçin Lidiýa krowatda oturyp, gaýly howany düzetmegini sorap, Hudaýa doga etdi we ýüreginde barybir öz ýigidi bilen görüşip biljekdigine umyt baglady. Uýalar gününde Adanyň aşhanasynda bolan duşuşyk Meri Rufuň ýüregine uzak garaşylan melhem bolup çaýyldy. Ertir dokuzda oňa ýaşyl noýbany konserwirlemäge kömek etmek isleýän aýallar Adanyň öýüne üýşüp başladylar. Meri Ruf özüniň ekiztaýy Annanyň we on ýaşly Ida Meýiň ýanynda işledi. Ol Annanyň we onuň uly gyzynyň ýanynda wagtyny geçirýänine nähili begendi. Anna öz gyzlarynyň ýaňy-ýakynda eden zatlary hakda gürrüň berdi. Meri Ruf bolsa ony ünsli diňläp oturyşyna ajaýyp günleriň birinde öz öýüniň hem çaga seslerinden doljakdygy hakda ýürek tolgunmasy bilen pikir etdi. Soňky döwürde Ketti Enn kebelek ýygnaýar diýip, Anna gürläp başlady. Oňa olaryň ganatyna zeper ýetirmän tutmagyň nädip başarýandygyny menem bilemok, Get hem bilenok. Indi onuň birgiden kebelegi bar. Ida Meý Meri Rufa seredip başyny atdy. Onuň mawy gözleri ýylgyrdy. Sen ol kebelekleri görmelisiň, Meri Ruf daýza. Ah, olary görüp bilmeýäniňe juda gynanýaryn. Ida Meýiň sözlerinden çen tutsaň, ol daýzasynyň özleriniň öýüne barmagyň gadagandygyna gynanýardy. Meri Ruf ýegeniniň utanjaň, tyllasöw saçlary dökülip duran ýüzüni gowy görýärdi. Ol Anna nähili meňzeýär diýip, ol pikir etdi. Onuň öz çagasy ýa-da çagalary kime meňzärkä? Kakamdan sorajak, saňa biziň öýümize gelmek bolýarmy, belki oturylyşykdan soň diýip, Ida Meý aýtdy. Şol wagt Anna gaşyny çytyp, gürrüňiň temasyny üýtgetdi. Bu gün Lidiýa nirede? Muny gowusy Liýadan soramaly diýip, Merri Ruf jogap berdi. Ýöne gelmedik bolsa, onda kakam bilen işläp ýörendir. Lidiýa öý haýwanlaryna seretmägi gowy görýär öýdýärin. Ol Liýanyň şunuň ýaly ýaşlarynda bolşuna meňzeýär diýip, Anna jogap berdi. Meri Ruf bu hakda hiç haçan pikir etmändi, ýöne indi welin Annanyň näme diýjek bolýanyna düşündi. Lidiýa Liýa ýaly yzygiderli işleýänini gümana bolsa-da, Liýanyň kakasynyň we Gediň ýanynda işlände bolşy ýaly açyk howada bolmagy gowy görýär. Men bolsa, gyzlarym öýde bolsa gowy görýärin. Düzgün bolşy ýaly bu tomusda bolýar diýip, Anna ýürekden ýylgyryp, Ida Meýe nobatdaky bankany berip durşuna aýtdy. Tomusda saňa aňsadrak bolýar, dogrumy? diýip, Merri Ruf sorady. Anna ylalaşýan äheňde başyny atdy. Tomusda hezil bolýar. Gyzlaryň uzakly gün mekdepde bolup ýörändäkisi ýaly däl. Merri Ruf duýdansyz baş aýlanmasyny duýup, elini ýuwmak üçin gyra çekildi we arassa howadan dem almak üçin daşary howlukmaç çykdy. Uýalar gününde Liýa özi bilen Lidiýanyň hem oturylyşyga gitmegini isledi, ýöne ony mejbur etjek bolup durmady. Eger Lidiýa öýde galyp mal ýatagynda we atyzda kakama kömek etmek isleýän bolsa, goý şeýle-de bolsun. Şeýle-de bolsa, Liýa Lidiýanyň daşyndan görnüp durşy ýaly öz ýigidi bilen ýene duşuşmagyň arzuwyny edýändigi baradaky pikirinden saplanyp bilmedi. Ah, Lidiýanyň aladasyny etmezligi öwrenip bolaýsady! Liýa ejesiniň ölüminden, onuň ölümiň öň ýanynda Lidiýa bilen Eýbi öz çagalary ýaly edip ulaltmagy haýyş edip, Özüne ýüzlenmezinden esli wagt öň adamlaryň ykballary hakda az pikir etmeýärdi. Şol wagt ol sesli aýdylýan ýeke-täk sözüň ýa-da goýberilen ýeke-täk ýalňyşlygyň adamyň durmuşyny nähili güýçli üýtgedip bilýändigi hakda pikir edýärdi. Indi bolsa, şunuň ýaly ýaşy ýaşanyndan soň, gyzyň bu soraglarynyň kanunydygyna eýýäm ynanmaýardy. Şeýle-de bolsa, onuň kalbynyň jümmüşinde şol soraglarynyň biriniň jogaby tiken batan ýaly bolup durdy. Ýürege degişli işlerde oýlanyşykly we howlukman hereket etmek gerek. Seýdi Ada we Adanyň uýasy Dorka bilen egin-egne berip işläp ýörşüne Liýa söýgi we ykbal hakda pikir etmezlige çalyşdy. Şol sebäpden hem Dorka özüniň aýtmagyna görä, ogullarynyň başdan geçirme gözlemäge gidendikleri hakda gürrüňe başlanda oňa minnetdar boldy. Ine şeýle, töwerek-daşymyzdaky ýerlere aýlanyp, Olar wagtyny diýseň gowy geçirýärler. Düýn meniň kiçijik Jom ýekeje özi aýlanyp ýördi. Ahyrsoňy öýe gaýdyp gelende bolsa kiçijik mazarjyga meňzeş bir zat tapandygyny aýtdy. Liýa üşertdi. Görsene, ol nirede? diýip, aşa haýran galyp Seýdi sorady. Mazarjyk kakamyň ýerinde däl, onuň aňyrrakdadygy, boş ýeriň beýleki tarapynda. Günorta tarapyndadygy anyk. Dogrusyny aýtsak, kiçijik Jo toslap tapýar diýip pikir edýärin. Liýa käwagt eger Şiwas lukmanyň howandarlyk edýän mazarjygynyň üstünden ýene kimdir biriniň ýoly düşse, näme bolup biljekdigi hakda pikir edýärdi. Galyberse-de, Iona ikisiniň üstüniň oty orlan Tümmejigi ilkinji gezek görenleri bäri näçe ýyllar geçip gitdi. Şol wagt ol ýer olara nähilidir bir öý haýwanynyň gowuja jaýlanan ýeri ýaly bolup görnüpdi. Emma Şwars lukman bu syrly gabyrjyk hakda gürrüň etmekden boýun towlaýardy. Ýogsam bu tapyndy onuň mülküniň içindedi. Indi bolsa dogrusyny aýtsak, kiçijik Jo aşa haýran galýar we gynanýar. Ol bu mazarjygyň näme sebäpden gonamçylykda däldigine asla düşünip bilenok, diýip, Dorka sözüniň üstüni ýetirdi. Birden Seýdi gürledi. Gowusy kiçijik Jo tolgunmanyň gerek däldigini aýtmaly. Munuň geregi ýok, eýsem şeýle dälmi? Dorka eginlerini gysdy. Ol diňe gorkupdyr. Bolany şu. Näme üçin beýlekä? Sen nähili pikir edýärsiň? diýip, aýallaryň gürrüňlerini gulagynyň bir gyrasy bilen eşidip, ýaňy gürrüňe goşulan Anna sorady. Hemme zatdan öňürti mazarjyk bolmaly ýerde däl. Mundan başga-da, ol edil şol ýere kimdir biri ýaňy-ýakynda baran ýaly, ter gülleriň mazarjygyň üstünde durandygyny aýtdy, diýip, Dorka jogap berdi. Diýmek, Şwars lukman mazarjyk hakda maňa gürrüň berende aslynda ýalan sözläpdir, diýip, Liýa pikir etdi. Ol bu mazarjyk hakda hakykaty bilýän ýeke-täk adamdygyna düşünýärdi. Kalbynyň jümmüşinde ol ýene Şwars lukmanyň ýanyna baryp, şol mazarjyk hakda sorajakdygyny bilýärdi. Ýöne bu gezek özüni aldamaga ýol bermeýärdi. Ine saňa agajyň kömegi bilen açary gözlemek gerek bolsa. Ýaňyrak turan tupandan soň Agşam howa salkyn boldy. Dem almak ýeňildi. Lidiýa hem üsti açyk at arabanyň öňdäki oturgyjynda Jeýkiň ýanynda oturanyna begenýärdi. Tupan sebäpli bu gün duşuşyp bilmeris öýdýärdim. Howanyň gowulaşanyna men diýseň begendim, diýip, Jeýk şatlykly aýtdy. Mundan soň olar indiki ýekşenbedäki aýdym aýtma çäresi we Mendiniň Jeýkiň ekiztaýynyň kim bilen duşuşýandygyny ondan sorandygy hakda gürrüň etdiler. Ýöne Mendini aldamak aňsat, sebäbi ol bir wagtyň özünde iki oglan bilen duşuşýar. Şonuň üçin biz bilen işi ýok. Şonuň üçin ol birnäçe wagtlap hiç zady bilmez diýip, Jeýk aýtdy. Şol iki oglanyň kimdigini sen bilýärsiňmi? diýip, Lidiýa sorady. Jeýk monça bolup başyny atdy. Men-ä bir zatjyk şübhelenýän bolsam-da, gürrüňiň kim hakda barýanyny göz öňüne getirýärin. Diýmek, seniň ekiztaý uýaň özüniň söýgi işleri hakda gürrüň bermegi onçakly islemeýär-dä? Jeýk ýuwaşja güldi. Hawa, şeýle diýseňem bolýar. Olar howlukman ýoluň gyrasynda duran köp sanly dükanjyklaryň deňinden geçdiler. Olaryň köpüsiniň tekjeleri boş durdy. Tomus wagtynda bu ýoluň nähili dolup durýanyna üns berdiňmi? diýip, Lidiýa sorady. Gündizine bu ýer ýol däl-de, hakyky bazar bolýar. Hawa, elbetde, Gaýtam, bu Jorjtaun Roudyň ugrunda ýaşaýan amişler üçin nähili girdejili bolýar. Özüm-ä ýoluň gyrasyndaky dükanjykda işlemäge garşy däl. Dogry, günortandan soň ol ýerde dymyk bolýar. Dynman hereket edýärsiň, edil Tigiriň üstündäki belka ýaly. Sen meniň aýalym bolanyňda, biziň dükanymyzyň üstüni ullakan örtgi ýapmagyň aladasyny ederin, diýip, Jek hiç zat bolmadyk ýaly edip aýtdy. Haýran galan Lidiýa onuň sözlerini anyk eşidenine düşünip bilmedi. Ol şu wagt onuň şeýle köp pikir edýän zadyny aýdaýdymyka? Ol oňa öýlenmekçi bolýarmyka? Jeýk ol tarapa öwrülip, onuň gözlerine seredip, ýaňagyna elini ýetirdi. Men seni gorkuzaýdymmy, Lidiýa? Dogrusyny aýtsak, Lidiýa onuň gödekligine howatyrlandy. Munuň ýaly sözler meniň ejeme aşa howsala goýardy. Lidiýa oňa ýene bir zat diýjek bolup pikirlenip durşuna dymdy. Hem-de, meniň pikirimçe, bize gowusy umuman seresap bol, maňa eliňi degirme. Jeýk ýylgyrdy. Düşünýärin, Lidiýa. Ýöne men seniň biz hakda, ýakyn gelejekde är-aýal ýaly pikir etmegiňi islämok. Lidiýanyň maşgalasynda hiç kimem olaryň golaý wagtda toýunyň bolmagyna razy bolmaz, sebäbi olar bary-ýogy 16 ýaşyndadylar. Eýsem seniň pikiriňçe toý hakda pikir etmezden öň birazajyk wagt garaşmak gerek dälmi? diýip Lidiýa öz ýerine ejesi bolan bolsa nähili hereket etmegiň mümkindigini göz öňüne getirmäge çalşyp ýuwaşja sorady. Men saňa ilki görenimden. aşyk boldum. Eger sende maňa bolan şeýle duýgy bar bolsa, onda biz nämä garaşmaly? Menem seni söýýärin, Jeýk, örän söýýärin, diýip, onuň we özüniň sözlerine şatlanyp jogap berdi. Ýene Jeýkiň ýüzünde ýylgyryş peýda boldy. Şeýle boldy. Lidiýa, men saňa aşyk boldum. Şol sebäpden hem men golaýdaky toý möwsüminde saňa öýlenmek isleýärin. Bu aç-açan düşündiriş Lidiýany has-da haýran galdyrdy. Sen şu ýylky toý möwsümi hakda gürrüň edýärsiňmi? Bäş aýdan soň. Bu giden bir ebedilik ahyry, eýsem şeýle dälmi? Bir aýda şeýle öte geçen bular üçin ýene bäş aýlap duşuşmaklyk dogrudanam ebedilik ýaly bolup görner. Aýratynam olar gijelerine at arabasynda beýle ýygy-ýygydan gezelenç etseler. Bu näme boldugy? Eger sen meniň yzymdan seýregräk gelseň nädýär? diýip, Lidiýa pyşyrdady. Meniň näme diýýänime düşünýärsiňmi? Seniň özüň mensiz iň bolmanda on minut oňup bilýärsiňmi? diýip, Jeýk agzyny gulaklaryna çenli ýetirip ýylgyrdy. Lidiýa häzir onuň ýöne bir ýagyşdan soň ýerden çykýan ýakymly ysdan we möjekleriň ýagtyly ýyldyzlaryň we aýdyň aýyň astynda bereketli ýolundaky Jeýk bilen Lidiýa üçin dynman çykarýan seslerinden lezzet alyp özüni öjükdirýändigini bildi. Eger ol Jeýki şeýle gowy göreni üçin bir aýdan soň onuň duşuşýan gyzy bolan bolsa, onda ol ony noýabrda, toý möwsümi gelende nähili söýer? Lidiýa kalbynyň jümmüşinde bu soragyň jogabyny bilýärdi. Ol ony eýýäm janyndan-da güýçli söýýär. 23-nji bap. Sen bilýärsiňmi, kakaň aýtmagyna görä ýepiskop üýtgeşik bir zat oýlap tapypdyr, diýip, Liza daýzasy oturylyşykdan soň pirog üçin hamyr ýaýyp otyrka Liýa aýtdy. Ýesseý Ebersolyň öýünde ýekşenbe güni boljak ýygnanyşyga taýýarlanyp durşuna Ol ýer tudanasyndan etjek bolan birgiden piroglary üçin otuň hemmesini ulanmagy makul bilipdi. Şeýlemi? Dogrudanam, bu bir hili adaty bolmadyk meýilnama. Biziň ýygnagymyzyň durmuşyna täze akym goşmaly. Onda-da bu täzelik eýýäm gizlin däl. Iň bolmanda Ybraýym munuň şeýledigine ynanýar. Bontriger ýepiskopyň meýilnamasyna laýyklykda, hasyl ýygymy başlamazyndan öň Lankester okrugyndaky ýigitleriň käbirlerini Ogaýo ştatynyň Holms okrugyndaky ýygnagyň ýigitleri bilen çalyşmakçydyklaryny eşideninde Liýa öz gulaklaryna ynanmady. Nähili täsin zat! Kimdir biri munuň bilen ylalaşarmyka? Lizzi daýzasy gaşlaryny galdyrdy. Kimiň gitmelidigi, kimiň bu ýerde galmalydygy maşgalada çözülýär. Liýa başyny ýaýkady. Beýle bolsa, meýletinleriň ýüze çykjakdygyna şübhelenýärin. Get başgaça pikir edýär we ýepiskopyň meýilnamasyny goldaýar diýip, Lizzi daýzasy Liýa gözüni aýlady. Öz aramyzda aýtsak, ol hiç haçan, hiç bir ýagdaýa hem ýepiskopyň garşysyna gitmeýär. Ol ümsüm boldy, ýöne onuň ýüzüniň keşbinden şeýle-de hemme zat düşüniklidi. Bu zatlaryň hemmesi soňky ýyllarda ýygnakdaky çagalaryň birnäçesiniň maýyp bolup doglandygy sebäpli bolaýmagynyň mümkindigi hakda Liýa pikir etdi. Köp çagalar gazyň perdeli aýagy ýaly aýakly doglupdy. Muny ýada salanda Liýa tisginip gitdi. Aslynda bu meýilnama o diýen bir erbedem däl ýaly-la, diýip ol gürledi. Umuman munuň bilen ylalaşmak bolýar, ýöne pikir edip bir gör, bu nähili hasrat, täze ýere baryp mesgen tutmaly we ol ýerde öýlenmeli, ýigitler öz öýlerini hemişelik terk etmeli bolýarlar. Iona ýaly. Liýa birden bu meýilnama bilen baglanyşyklykda ol hemme zatdan öňürti ol hakda pikir edenine haýran galdy. Ýygnaga eýýäm giren oglanlaryň ýepiskopyň meýilnamasyna girmeýänler elbetde bolar-la. Hawa, ýepiskop öz kararyndan asla ýüz öwürmez. Indüşin depesinde çokundyrylan oglanlar ýerlerinde galýar, ýogsam olara kowulma howpy abanýar. Munuň ýaly berk kararlary juda az ýygnaklaryň saklaýandyklaryny Liýa bilýärdi. Ol Indüşin depesinden gitmegi hiç haçan islemändigine begendi. Munuň sebäbi onuň ýygnagyň öňünde beren wadasynyň saklaýandygynda we ýepiskopyň kararlaryna däl-de, onuň iň esasy hem öz maşgalasyny hem-de bu ýerdäki agras adamlaryň ýygnagyny söýýändigindedi. Ýekşenbe güni umumy nahardan soň Mariýa Ebersol daýzasynyň aşhanasyny ýygnaşdyryp durka, gulagynyň bir ujy bilen iki sany ak saçly garry aýalyň edýän gürrüňini diňledi. Olaryň biri kimdir biriniň başgalaryň hasratynyň kölegesinde ýaşaýandygyny aýtdy. Soň ol yzyna öwrülip, Liýanyň seredýänini bilip, edil hiç zat diýmedik ýaly bolup dymdy. Olar men hakda gürrüň edenoklar diýip pikir etmek gerek, diýip, Liýa pikirlendi. Emma tümmek gap-gaçlary tertipleşdirmegi, ýuwmagy we süpürmegi dowam etdirip, we özüniň içki sesine diň salyp durşuna Liýa şübhelendi. Adamlar meni abraýy öwerlikli bolmadyk Seýdiniň kölegesinde ýaşaýandyr öýdýärmikäler? Beýle däldir-le, sebäbi oňa seredeniňde, onuň şu ýerdäki eneleriň islendiginden bagtlylykda pes däldigine düşünmän bolmaýar ahyry. Şeýle-de bolsa öz ýeňsesinden gybat edýändirler öýdüp, Liýa özüni oňaýsyz duýdy. Eger garry aýallaryň oňa nebsi agyryp, hut ol hakda hem pyşyrdaşýan bolsalar näme? Belki, olar onuň Iona Mast bilen ýa-da soňrak Get bilen gatnaşygynyň bolandygyny niredendir bir ýerden bilen bolsalar näme? Liýa aýratynam häzir öz maşgalasy, şeýle hem Hudaý üçin eden hyzmatlarynyň hemmesine begenmekçi bolan wagtynda başga adamlaryň duýgusyny hasaba almaýan adamlaryň özüne nebsi agyryjylyk etmegine çydam edip bilmeýärdi. Garry aýallaryň özi hakda gürrüň edýändiklerine ynamly bolan Liýa men hakda gybat ýaýratmak gerek däl diýip pikir etdi. Sebäbi aýallaryň biriniň aljyraňňy nazar bilen seredýäniniň sebäbini nädip düşündirjek? Liýa kakasy bilen Lizzi daýzasynyň edil Anna bilen Meri Rufuň özleriniň ärlerine bolan kämil söýgüsi ýaly söýginiň bardygy baradaky pikirler bilen öz kalbyny ýyladyp, durmuşa beýlekilerden az guwanmaýardy. Eger ol nähilidir bir biynjalyk görkezen bolsa, onda muny Eýb bilen Lidiýany terbiýelemegiň kynlygyna degişli etmäge ýykgyn edýärdi. Aşyk bolan Lidiýa käwagt gijelerine öýde ýok bolýardy, gündizlerine bolsa öýde zöw-zöw edip biynjalykly ýöreýärdi. Eýb bolsa soňky döwürlerde kakasy uly oglanlar bilen gezelenç etmäge rugsat bereli bäri edermenlik görkezmek isleýärdi. Rutadaky obanyň bazarynda hezil edýärdi. Her neneň ýagdaý bolanda-da, edepsiz garry aýallaryň sözleri Liýany öýüne gelýänçä gynamagy bes etdirmedi. Dogry, ol özüni terk edilen ýa-da ýalňyzlykdan ejir çekýän hasaplamaýardy. Töweregi uly maşgala gurşalan Liýa öz ýakynlarynyň hemmesini ýürekden hem mähir bilen gowy görýärdi. Şonuň üçin onda özüni ýalňyz duýmaga wagty-da ýokdy. Liýa gezelenç etmeklik we ýolda Hudaýa doga etmeklik kararyna gelip, atyny araba goşdy. Bir mil geçip we Noldlaryň hem Şwarslaryň öýlerinden ötüp, yzyna öwrülse gowy boljakdy. Ýöne ýekşenbe gününiň bu ýagty öýläninde ol ýene birazajyk ýeke bolmak isledi. Şol sebäpden hem ata öz ugruna gitmäge rugsat berip, jylawyny goýberdi. Soňrak kakasy öz Liýasynyň nirä gidenini biljek bolup alada edip başlar. Ýöne entek onda ýeterlik wagt bardy. Liýa uludan demini alyp, oturgyjyň arkasyna özüni goýberdi-de, asmanda ýüzüp ýören bulutlara seredip, özüni edil ýelek ýaly ýeňiljek duýdy. Ruhy çopan Gediň bu gün ertirki wagyz eden zatlary hakda oýlananda, şuňa meňzeş wagzy edil şunuň ýaly. jikme-jik edilen wagzy özüniň ýepiskop Bontregerden eşidendigi, onda-da sansyz-sajaksyz gezek eşidendigi hakda pikirlendi. Ýöne soňky döwürlerde ýaş ruhy çopanyň birazajyk öňkülerinden janlyrak gürleýänini boýun almak gerek. Ol Mukaddes Kitaby okamaga ýykgyn edäýdimikä? Get wagtynyň köp bölegini onuň kakasy bilen geçirýär. Ybraýym bolsa Hudaýyň Sözüni iki gezekden az okamaýardy. Şonuň üçin bu nähilidir bir ýol bilen Gede täsirini ýetirip bilýärdi. Dogry, ýepiskopdan rugsatsyz. Liýa indi yzyna öwrülmekçi bolanda, birden öňde gidip barýan bir jübüti görýär. Özi islemese-de, ol ýöräp barýan käwagt hem biri-birine seredip ýylgyrýan, hatda käte gülüşýän hem gyz bilen oglandan gözlerini aýryp bilmedi. Eger olaryň saçlarynyň reňkindäki tapawut bolmadyk bolsa, gyzyň saçy sarydy, oglanyňky bolsa garamtyl goňurdy, olary ekiztaý diýip hasaplamak bolýardy. Liýa at arabasynda olara golaý baran bu ýaş amişlere elini bulady. Olar hem jogap edip, salam berdiler. Ýagdaýlaryňyz gowumy? diýip, ýigit ýylgyryp saman şlýapasyny çykardy. Onuň ýüzi Liýa tanyş göründi. Gezelenç üçin gaty gowy gün, şeýle dälmi? Näme diýeli, Grashoper jülgesinden şu wagta çenli biz daga çykyp gelýäris, indi yzymyza gidende aňsadrak bolar diýip, oglan aýtdy. Aty azajyk öňe geçirdi-de, Liýa ýoluň gyrasyna çykdy. Siziň özüňiz uzakdanmy? diýip, gyz sorady. Siziň atyňyz gaty ýadana meňzeýär diýip, oglan jylawa elini uzadyp aýtdy. Edil şu pursatda Liýa olaryň ikisinem tanady. Aýtsaňyzlaň, siz Ýakow we Amanda Mastlarmy? Maňa-da siziň ýüzüňiz örän tanyş göründi, diýip, Ýakow uýasyna çalt göz aýlap jogap berdi. Meniň pikirimçe, biz siziň bilen Şwars lukmanyň keselhanasynda duşuşypdyk. Dogry, bu bir wagtlar bolupdy. Seniň ýatkeşligiň nähili gowy ekeni, diýip, Liýa aýtdy. Siziň bilen ýene duşuşanyma örän şat, doganym ikimizem şat, diýip, Mendi mylakatly, hatda birneme utanjaňlyk bilen jogap berdi. Biz şu wagta çenli siz we maşgalaňyz bilen nädip duşuşmadykkak? diýip, Ýakow birhili çekinjeňlik bilen Mendä seredip aýtdy. Bu barada ejemden soranda, ol siziň belli öýdeçil adamlardandygyňyzy aýdýarlar. Bolýar, maňa öýe barmak gerek. Size ýakymly gezelenç arzuw edýärin. Sag boluň, diýip, Ýakow oňa gygyrdy. Sag boluň, dogan oglan, diýip, Mende-de gygyrdy. Hatda araba goşulan at dar ýoldan yzyna öwrülenden soň hem Liýe ekizler Maslaryň yzyndan seretmän zordan saklandy. Bu Jeýkde aşa ýakyn taraplary bar. Liýanyň ýüregi jigläp gitdi. Liýanyň kalbynda gozgalaň turan ýaly boldy. Ýöne ol munuň sebäbini Jeýkiň çagajyk wagtyndaky ýüz keşbini ýada salmagynda gördi. Ol garaşylmadyk duşuşygyň bolan ýerinden daşlaşdygyça özüni Ýakow Mastyň öz kakasy Peter Masty ýatladýandygyna, başga hiç kimi ýatlatmaýandygyna ynanýardy. Duşenbe güni irden kirleriniň hemmesini ýuwup, olary serenden soň, Liýa wagtyny boş geçirip oturman, işe pyýada gitdi. Keselhana barandan soň, ol derrew kabul edilýän ýere geçdi-de, diwara asylgy duran çarçuwdaky suratlara seredip başlady. Olaryň biri onuň gözüne ildi. Derek Şwars sport geýiminde elinde beýsbol taýagyny alyp dur. Bu suratdaky oglanyň ýüzüne seredip durşuna Liýa uludan demini alyp, doňup galdy. Eger ol hiç zady bulaşdyrmaýan bolsa onda Jeýk Mast edil Derri Şwarsa meňzeýär. Eýsem şeýle bolmagy mümkin dälmi näme? Ol şol wagt Peter Masty soňky gezek gören wagtyndaky pikirine dolandy we kynlyk bilen onuň garamtyl goňras saçyny we ýüz keşbini hakydasyna getirdi. Peter Mastyň bu keşbi, saçynyň reňki, agzynyň gyralary we äňiniň görnüşi Jeýkiň ýüz keşbine meňzeýär. Wah, mende kynçylyklar ýüze çykmasa bolýar-la, diýip, pikir etdi-de, ol jaýy arassalamaga başlady. Işiň arasynda Genrih Şwars öz oglunyň kabul edilýän ýerdäki suratyny Liýanyň aşa ünslük bilen synlaýanyny aňdy. Bu göräýmäge täsin däl ýalydy, ýöne Liýanyň ýüzüniň keşbi lukmany aňk etdi. Lukman öz ýüreginiň gaty erbet gürsüldemegi bes etjek wagtyna sessiz garaşdy. Soň ol öz iş otagyna howlukmaç baryp, gapyny ýapdy-da, burçdan-burça ýöräp başlady. Bu Liýanyň irde-giçde artykmaç soraglary berip, onuň ýüregine düşjekdigini aňladýarmyka? Öz meýilnamasynyň günäsizdigini aýdyp, özüni aldamaga indi lukmanyň güýji ýetmeýärdi. Soňky 16 ýylyň dowamynda ol özüniň her hepde şol kiçijik mazarjyga irmän gözegçilik edýändigi üçin tükeniksiz biynjalyk bolýardy. Hawa, ol özüniň agyr günäsini ýuwmak isleýärdi. Eýsem ol her ýekşenbe güni bu mazara ter gül goýanda özüni bütinleý paş etmedimi? Ol dogrudanam paş edilmegine we mynasyp jezalandyrylmagyna teşnemikä? Eger Liýa hakykatdanam özüni eýýäm görkezişi ýaly düşbi hem galjaň zenan bolsa, onda oňa nämäniň nämedigine akyl ýetirmek üçin näçe wagtyň gerek boljakdygyny biljek bolup oturmak gerek däl. Onuň muny eýýäm eden bolmagy-da ahmal. Lukman ony öz tanyşlarynyň arasyna goşanda, keselhana işe alanda, ony doly bolmadyk işçi güni üçin hojalyk işlerine kömekleşmäge işe çagyrmaga rugsat edende nämäniň pikirini edipdi? Bir gezek, köp ýyllar mundan ozal Roždestwonyň öň ýanynda, hatda Deregi-de görüpdi. Lukman özüniň eýmenç syryny aşa berk saklamagyň deregine, özüni howul-hara, hatda ýeňilkellelik bilen alyp barypdy. Onuň eden şeýle ähtiýalan hereketi indi ony ynandyranokdy. Näme üçin ol öz abraýyny saklamagyň, mertebeli adyny goramagyň pikirini etmedikä? O nähili mertebeli atmyşyn? diýip, ol özüne bolan ýigrenji duýup pikir etdi. Edil şu pursatda lukmany gorky gurşap aldy. Ol eli bilen stola ýapyşdy-da, onuň üstüne egildi. Dem al, Genrih, dem al! Haýaljykdan demiňi goýber. Duşenbe güni agşamlyk nahary wagtynda gaýynatasy özüniň mellegi hakda gürrüň açanda, Meri Ruf durky bilen gulaga öwrüldi. Bu Piçiniň öýüniň günorta tarapyndaky diýseň uly mellek. Eger sen jaý gurmakçy bolýan bolsaň, Robert, onda bu ýer hakda pikir etmäniň wagty geldi. Seniň maşgalaň ulalýar. Bu siziň üçin meseläniň iň gowy çözgüdi bolardy diýip pikir edýärin. Genrih azajyk dymdy-da, gözlerini süzüp, sözüni dowam etdirdi. Bu ýeri men size sowgat bermek isleýärin. Sebäbi siz ilkinji çagaňyza garaşýarsyňyz. Siz haýal etmän, onda ýer işlerini geçirip başlap bilersiňiz. Kaka, wah näme üçin? Bu bir garaşylmadyk sowgat, diýip, Robert gözlerini petirdedip aýtdy. Soň Lorien gürledi. Kakaň ikimiz bu iş hakda bireýýämden bäri gürrüň edip gelýäris. Şol wagt Meri Ruf ýer we öý baradaky hoş habary eşideninde Robertiň ajaýyp ýüzüniň şatlykdan ýaňa nur saçanyny lezzet bilen synlady. Soň ol sözüni dowam etdirip, özleriniň kireýine ýaşaýan öýüniň özleri üçin oňaýlyjadygyny aýtdy. Eger sen başga karara gelseň, diýip, kakasy söze başlady. Biz seniň sahy sowgadyňa ýokary baha berýäris, diýip, Robert ony ynandyrdy. Meri Ruf adamsy bilen ylalaşýardy. Maşgalamyzyň gelejegi hakda pikirlenmek nähili ýakymly. Meri Ruf Genrih bilen Loren bir-iki agtyk däl-de, ondan has köpräk isleýändir. Şol sebäpden hem irde-giçde özleriniň ulaljak maşgalasyna dogrudanam uly jaýyň gerek boljakdygy hakda pikir etdi. Öýüne barýarka, ýolda Robert Meri Rufy gujaklady. Biz, elbetde, kakamyň sahy sowgadyny kabul etmeýäris, dogry dälmi? Munuň ýaly pikir Meri Rufy haýran galdyrdy. Sen näme diýjek bolýarsyň? Men hatda öz kakamyň hem sadakasyna mätäç däl. Ýöne ene-ataň saňa diňe ýagşylyk isleýärler, Robert. Şeýle-de bolsa, biz Hudaýyň islegi bilen öz durmuşymyzy özümiz gurarys. Bu meniň üçin örän wajyp, ezizim. Meri Ruf Roberte gaty gowy düşünýärdi. Galyberse-de, onuň özi protestant terbiýesini alypdy. Şonuň üçin hem zähmetiniň ahlak derejedigine ýürekden ynanýardy. Başga zatlar bilelikde Robertiň hut beýik zähmet etikasy onuň ünsüni özüne çekipdi. Onuň adamsy Mukaddes Ýazgyny üçürt edip öwrenýärdi we wagyz edýärdi we landşaft arhitektory bolup köp zähmet çekýärdi-de, agaçlary we gül nahallaryny oturdýardy, köçeleri we howlularyň öňlerini gül ekilýän ýerler bilen bezeýärdi. Bagban ruhy çopan ýeri hem adamlaryň kalbyny işläp bejerýär. Meri Ruf ýylgyryp, bu pikirini adamsy bilen paýlaşdy. Nähili akylly zenan diýip, Robert maşyny sürüp barşyna onuň egninden gujaklap, bir pursatlyk ony özüne mylaýym gysdy. Eger ýene mümkinçilik bolan bolsa, sen bu amiş gyzyna ýene öýlenerdiňmi? Diýip, ol Roberti öz soragy bilen öjükdirdi. Pikirlenip durman, Meri Ruf ýogsa-da sen eýýäm amiş gyzy däl. Ol muňa ýylgyrmak bilen jogap berdi. Bilemok, bilemok, amiş amişligine galýar diýip ýöne ýere aýdýan däldirler. Agşamlyk naharyndan soň Liýa gap-gaçlary ýuwmaga kömek edip durka, Lidiýa öten agşam ýygnagyň aýdym aýtma çäresinde Mendi Mast atly gyza duş gelendigini aýtdy. Eje, ol biziň Şwars lukmanynyň keselhanasynyň ýanynda tanyşan gyzymyz ahyry. Meniň ýadymda ol gaty gowy galdy. Sebäbi onuň gözleri şeýle bir mawy, ondan mawy göz ýokdur. Meniň kim hakda gürrüň edýänimi sen göz öňüne getirip bilýärsiňmi? Liýa başyny atdy. Şeýlemikä diýip pikir edýärin. Gyzynyň Mendi baradaky belligi Liýa diýseň täsin bolup göründi. Ýöne Lidiýa gürrüňe gyzygyp, jüýjeleri naharlamagy düýbünden ýatdan çykarýan wagtyndaky ýaly endige öwrülen ýagdaý gaýtalanmasa bolýar. Lidiýa bolsa bu wagt öz gürrüňini dowam etdirdi. Mendi düýn agşam ekiztaý dogany bilen ýolda saňa duş gelendiklerini aýtdy. Diýmek sen onuň ýadynda galypsyň. Men olar bilen birazajyk gürleşmek üçin saklandym. Liýa Jeýkiň Ebersollaryň öýdeçil adamlardyklary baradaky belligini aýtmady. Sebäbi Fanniniň bu duzagyny ýada salmak hem oňa diýseň ýakymsyz boldy. Liýa ýakymsyz bir zady, has takygy, özleriniň garyndaşlary Mastlaryň Ebersollar maşgalasy bilen islendik duşuşykdan ýüz öwürýändiklerini eşitmäge taýýarlandy. Men maňa özüniň doglan wagty bilen Jeýkiň doglan wagtynyň asla gabat gelmeýändigini, ýagny ekiztaý hasaplansalar-da dürli günlerde doglandyklaryny aýtdy. Iň täsin ýeri-de şunda-da, munuň ýaly bolmaýar ahyry, şeýle dälmi, eje? Sen nämäniň gürrüňini edýärsiň, eýjejigim? Mendi dokuzynjy aprelde gije sagat 12 bolmagyna bäş minut galanda dogulypdyr. Ertesi gün daňdana golaý Jeýk dogulypdyr. Şonuň üçin onuň doglan güni onunjy aprele düşýär. Lidiýa güldi. Ýeri, sen bu hakda näme pikir edýärsiň, eje? Ekizler dürli günlerde dogulypdyrlar. Sen näme gürrüň edýäniňe düşünýärsiňmi? diýip, Liýa sorady. Onuň çekgesiniň damarlary güýçli urdy. Lidiýa utanyp gyzardy. Men-ä mende azajyk ýalan sözleýändir diýip pikir edemok. Ýok, ýok, men beýle diýjek bolmadym. Diýmek, Mendi bilen Jeýk Seýdiniň ilkinji çagasy doglandan birnäçe sagat öň dogulypdyrlar. Bu pikir Liýany durky bilen basmarlady. Edil çarhyň tigirçegi ýaly onuň başy aýlandy. Soň ol Fanniniň ekizleri bilen bolan duşuşygy ýene hakydasynda aýlap başlady. Şonda ol Jeýke nähili siňe seredipdi. Ol Mendä meňzeş däldi. Indi Liýa Jeýkiň Mendä hiç haçan, hatda çagalykda hem meňzeş bolmandygyny ýada saldy. Üstesine-de ol özüniň uly erkek we aýal doganlarynyň hijisine-de meňzeş däldi. Dogry, ol Peter Masty. çalaja ýatladýardy, ýöne beýle ýagdaý aňyňa diňe şol meňzeşlik hakda uzak pikirleneniňde gelip bilýärdi. Liýa Jeýkiň gara gözleri hakda näme pikir etjegini bilmedi. Bu Derek Şwarsyň baryp ýetginjek ýaşlarynda düşen şol çarçuwdaky gözleridi. Şol suraty Loren beýlekilerden has gowy görýärdi. Ine näme üçin ol ony köne albomdan alyp, ol ýerde asyp goýan eken. Birnäçe aýyň dowamynda Liýa hepdede bir gezek şol suratyň tozanyny süpürdi. Her gezegem öz dogany Seýdä we Ebersollaryň hemmesine bu ýigidiň görkezen günlerini ýada salanda Liýany ýigrenç gurşap alýardy. Seýdiniň çagasy biziň agtygymyz hakdaky habar Lorini ýöne bir gynandyrman, eýsem öldüribem biler, diýip köp ýyllar mundan ozal Şwars lukman aýdypdy. Liýa Jeýkiň gara gözleri we gara saçlary hakda pikir etdi. Şol pursatda hem ol öz pikirlerinden gorkdy. Gije Liýa düşekde ýatan ýerinde ekizler Maslar bilen bolan duşuşygy hakydasyna getirdi. Ol Jeýk bilen Deregiň lukmanyň öňräkki asyp goýan suratyndaky, şeýle hem onuň soňky ýyllarda Şwarslaryň myhmanhanasyndaky ýüzünden tozanyny süpüren suratyndaky çagalyk suratyndaky haýran galdyryjy meňzeşlik hakda oýlandy. Ýadawlygyna seretmezden Liýa pikir aýlap başlady. Emma logiki zynjyr onuň kellesinde asla düzülip gidibermedi. Lidiýanyň ekizleriň doglan günleriniň dürlüdigi barada aýdan sözleri Liýany has-da biynjalyk etdi. Uky Liýany basmarlaýardy. Ýöne onuň kalbynda asudalyk ýokdy. Birdenem ol Seýdiniň öli doglan oglunyň ýüzüni ýapan elýaglygyny, şeýle hem ol elýaglyk eýesiniň, ýagny Seýdiniň eline düşenden soň Dotti Noltuň aýdan täsin sözlerini ýada saldy. Anna kebelekli nagyş bilen bezäp ýekeje elýaglyk tikipdi. Dotti bolsa edil şonuň ýaly elýaglygy Fanni Masda hem görendigini aýdypdy. Şonuň ýaly elýaglyk dogrudanam ýekeje sanymydyka? Fanni hem şuny keselhanada düşüren bolsa, Liýa-da ony tapaýdymyka? Belki, Seýdiniň çagasy ölen däldir? Belki, ol aslyýetinde diridir? Wah, onuň gögerip jansyz bolup ýatan jesetjigini Liýanyň özi görmeli eken. Ol aldawyň pidasy bolmadymyka? Şol gije Şwars lukman şeýle howlukmaç gidipdi. Ýogsa-da ol näme üçin howlukmaç gitdikä? Liýa ilkinji mümkinçilik bolanda lukman bilen duşuşmaly diýen karara geldi. Ýöne bu gezek ol onuň dogry jogapdan gaçmagyna ýol bermez. Eger gerek bolsa, ol gije bolsa-da keselhanadan gaýtman lukmany ýa-da onuň aýalyny ýüregini açmaga mejbur eder. Ol lukmany hakykaty aýtmaga mejbur etmek üçin elinden gelenini eder. Munuň üçin ol Amiş terbiýesi bilen güýçlendirilen gylyklarynyň hemmesini herekede getirer. Liýa öz otagynda süýji ukuda ýatan bolmagy mümkin bolan Seýdä aşa nebsi agyryp, düşeginde eýläk-beýläk agdaryldy. Birden onuň, ýagny Liýanyň şübheleri dogry bolup çykaýsa näme? Görgüli bagtygara Seýdi, eziz dogany. Ýöne Liýa pikire batdy. Birden ol gaty erbet ýalňyşýan bolaýsa näme? Diýmek, ol hakda doly bilmeýär, şonuň üçin hem hiç kimiň ýanynda öz pikirleri hakda dil ýarmaz. 24-nji bap. Iona nirädir uzak bir ýere, aýratynam, fermerleriň arzanlaşdyryş bazary bolan wagtynda gitmek üçin öz ussahanasyndan çykmaga wagtal-wagtal het edip bilýärdi. Şonuň ýaly bazarlaryň biri hut şu gün, ýagny aşa yssy bilen çyglylygyň garyşýan, beýniňi hem gaýnadyp, işde ünsüňi asla jemlemäge güýjüň galmaýan gününde bolýardy. Bu gün Iona goňşy şäherçe bolan Berline ugrady. Söwda bolup durandygy sebäpli, bazaryň içinde fermerler topar tutuşyp aýlanyp ýördüler. we Boýduň hem-de Ýortmanyň restoranynda şeýle hem doly günortanlyk nahary bilen bolmasa-da iň bolmanda bir bölejik pirog bilen naharlanmak üçin uly dükanyň ýanyndaky kafede üýşüşip otyrdylar. Irden ertirlik naharynyň başynda Iona diýseň mylakatlylyk bilen Emmadan azara galyp, ýanynda äkider ýaly nahar taýýarlamazlygyny haýyşt etdi. Sebäbi ol anyk maksady eýýäm öz öňünde goýupdy. Ýagny özüne käwagt şeýle ýetmezçilik edýän gürrüňdeşligiň başynda erkek kişiler bilen durmuş hakda gürrüň edip restoranda oturmakçydy. Mennonit sürüjisi ony Berliniň baş köçesinden gyzyl çyra ýananda swetoforyň ýanynda düşüreninde ol sürüji bilen hasaplaşyp gaýtargysyny hem alman derrew äpişgeleri awtomobil ýoluna bakyp duran köne restorana tarap ýöredi. Restoranyň içinde ol alnan naharlaryny işdämenlik bilen iýip oturan amişleriň köpüsini gördi. Töweregine seredeninde Iona birden ýaş ruhy çopan Solomon Raberany, ýagny Solany gördi. 33 ýaşly, ýüzi mydama ýylgyryp duran ullakan gara gözli, ýaňy-ýakynda el goýlup bellenilen bu ruhy çopan Ionanyň dostlarynyň islendigi ýaly şeýle gowy adamdy. Salam, Iona, diýip, Solo stoluň aňyrsyndaky uzuk agaç oturgyç edilip ýasalyp goýlan oturgyçdan çalaja turup aýtdy. Gel bize goşul. Iona başyny atyp ruhy çopanyň ýanyndaky ýekeje boş duran ýerde oturmaga howlukdy. Stoluň başynda eýýäm onuň dostlary Kubişka, Den Miller bilen Şetdaly, ýagny Lewi Ştroý otyrdy. Salam, salam, diýip, Iona saman şlýapasyny çykaryp, jogap berdi. Bu gün bize bu ýerde nähili tagamly zat hödür edýärler. Sen näme isleýärsiň? Sol tagamnamany açdy. Çorbaly nahar iýjekmi? diýip, ol şadyýan ýylgyryp sorady. Gaty gowy, diýip, Iona bahasyny hem, hatda bu gün çorbanyň içine näme salandyklaryna-da seretmän tagamnamany bir gyra süýşürdi. Ilki howa we täzelikler hakda gürrüň etdiler. Ýöne Sol ýerli ýaş ýigitleriň bir toparyny Pensilwaniýa ugratmakçy bolýandyklaryny eşidenini aýdanda, Iona biynjalyga meňzeş bir duýgyny duýdy. Sen beýle diýmek bilen näme diýjek bolýarsyň? diýip, ol sorady. Muňa şeýleräk düşünmeli, diýip, ruhy çopan Sol düşündirip başlady. Meniň bilşime görä, öz ýigitlerini biziňkiler bilen çalyşmaklyk günorta kenardaky garry ýepiskoplarynyň biriniň kellesine gelipdir. Iona ozal şuňa meňzeş zatlar hakda eşiden eşitmänini ýada saljak bolup ýeňsesini gaşady. Bu näme üçin edilýär? Ol ýerde garyndaşlaryň arasynda nikalaşmalar köp bolýar. Şol sebäpden hem çagalarda maýyplyk we nesle geçýän keseller ýüze çykýarmyka diýýärin. Kubyşka başyny atyp, onuň sözüniň üstüni ýetirdi. Şoňa meňzeş zatlar bizde-de bolýar. Meniň pikirimçe, ýigit özüniň doganoglanyna aşyk bolýar-da, oňa öýlenýär. Şeýle bolýar. Hawa, indi düşünikli, diýip, Şetdaly aýtdy. Gürrüňi edilýän temanyň aýratyn ynjyklygy sebäpli onuň ýüzi gyzardy. Ilki Iona bu bolgusyz meýilnama hakda näme pikir etjeginem bilmedi. Diýmek, biziň ýigitlerimiziň birnäçesini günorta kenardan bolan ýigitleriň şol mukdardaky sanyna çalyşyp, ýerde zähmet çekmekleri we öýlenmekleri üçin ugradýarlar-da. Bize bolsa Lankester okrugynyň niresindendir bir ýerinden eslije oglan gelýär. Lankester okrugy, ol ýekeje gezek agzalanda Iona hakydasynda şu wagta çenli saklanyp duran zatlaryň hemmesini ölçerip dökdi. Onuň Liýa Ebersoly, Ybraýymyň Liýasyny ilkinji gezek görüp, oňa aşyk bolaly bäri, ah, näçe ýyllar geçipdir. Onuň ene-atasy we mähriban enesi we atasy dirimikäler? Erkek hem aýal doganlary, çagalygyndaky bagtly günler, alma bagyndaky kakasyna kömek edişi, sürüm geçirişleri we bazar günleri üçin. hasyl ýygnaýyşlary we alma sidrini taýýarlaýyşlary Ionanyň ýadyna düşdi. Öýüň alma pýuresiniň ysyny ýada salanda bolsa, ol birden pikirinde aşhanada ejesiniň ýanyna bardy. Bu ýerde, ýagny Ogaýo ştatynyň Holmes okrugynyň merkezindäki agras adamlaryň şeýle gowy görýän gelşiklije restoranynda bolsa diňe onuň bedeni galypdy. Mundan soň Iona ýetginjeklik hem ýigitlik ýyllaryny ýada saldy. Şol günleriň ýekejesinem ol Liýasyz göz öňüne getirip bilmedi. Sebäbi ol ony ýürekden çykýan mylaýym gülküsini eşitmän, mydama şeýle näzijek bolan ýylgyryşyny görmän bilmedi. Munuň ýaly ýatlamalar asla ýerliksiz däldi. Ýöne Iona geçmiş bilen ýaşamak islemeýärdi. Könäni ýatlamak nämä gerek? Bu ýerde, Ogaýo ştatynda, onuň durmuşy aňry ýany bilen bagtlydy. Ol öz gelejegi üçin iň gowy saýlawy edipdi. Şeýle-de bolsa, Amiş ýygnagyna täze gany guýmak üçin bir ştatyň ýigitlerini beýleki ştatyň ýigitlerine çalyşma pikiri oňa örän täsin bolup göründi. Islese, ol elbetde munuň ýaly kararyň zerurdygyna düşünip bilerdi. Iona on alty-on ýedi ýaşyndaka şunuň ýaly pikiriň Grashoper jülgesindäki ýepiskopyň kellesine gelmändigi üçin Hudaýa şükür etdi. Şonda ol mähriban öýüni we öýlenjek bolan gyzyny goýup hökmän gaýtmaly bolardy. Ol wagtlar Iona örän ýaşdy. Şol wagtlar Liýa-da örän ýaşdy. Eger şol döwürde ýygnak ýolbaşçylary şeýle karara gelen bolsalar, ol muňa nädip döz gelerdikä? Şeýle bolanda, ony öz söýgülisi bilen geçiren şol azajyk ýyllardan hem mahrum ederdiler. Hyzmatçy gyz Ionanyň sargyt eden naharyny getirende, agyry eýýäm onuň ýüreginden aýrylypdy. Şol sebäpden hem peýdasyz ýatlamalary goýup, ol ýeňillik duýgusy bilen ýabakdyr pyçaga ýabyşdy. Şenbe, altynjy iýul, Gadyrly gündelik! Bu gün gyzlarym Lidiýa bilen ýoluň ugrundaky dükanda işläp otyrkalar men garry Genneri görmäge gitdim. Onuň ýanyna soňky gezek baryp gaýdanym bäri birnäçe hepde geçdi. Şonuň üçin men ony baryp görmek we özüni nähili duýýanyny bilmek isledim. Sebäbi näme üçindir meniň göwnüme ol ölüm ýassygynda ýaly bolup durdy. Gep garrynyň häzir ýaşy boýunça biziň ýygnak okrugymyzdaky iň sylaga mynasyp ýaşdadygynda we şunuň bilen hem beýleki dünýä geçmäge taýýarlyk görýändiginde. Onuň solgun ýüzüni we garry bedenini görenimde özümiň onuň üçin näme edip biljekdigimi, belki onuň ýanyna başga bir amiş tebibini getirmelidigini özümden sorardym. Onuň ebedi ýaşamagyny men nähili isleýärin, ýöne munuň mümkin däldigine düşünýärin. Galyberse-de ol bary-ýogy adam ahyry. Onuň ýanyna gitmegimiň ýene bir sebäbi özümiň fiziki hem ruhy keselimiň hemmesinden saplanmak isledim. Ýogsam, Hudaý saklasyn, ol islendik pursatda ukudaka ölüp galsa näme? Şonda men hiç zatsyz, ýagny öz syrkawlarymyň hemmesi bilen ikiçäk galaryn. Munuň tekepbir hereket ýaly bolup görünmegi mümkin, ýöne onsuz men sagalyp bilmeýärin. Ol beýleki dünýä geçeninden soň özümiň näme etjekdigimi göz öňüne-de getirip bilemok. Kiçijik Mimi garry zenandan şeýle gowy zatlary köp aldy. Kakam bilen Liza daýzam soňky ýyllarda meniň garry Genneriň ýanyna ýygy-ýygydan gelýändirin diýip pikir hem edenoklar. Özümem olara bildirmek islämok. Käbirleri munuň üçin meniň arkamdan sypamaz, ýöne agras adamlaryň arasynda amiş tebiplerine ynanýanlar az däl. Şol sanda ruhy çopan Ged hem bar. Bagtyma ony bu pikirinden el çekmäge yrmaklyk kakama başartmady. Ýaňy-ýakynda Robert bilen Merri Ruf kakamyň ýanyna geldiler. Uýam gaty gowy görünýär. Ozal hiç haçan men ony beýle bagtly görmändim. Atyr ysyny saçyp duran bägülleriň arasynda olaryň gelýänini görüp, men öz gyzlarymy çagyrdym we hemmämiz arzyly myhmanlary garşy almak üçin ylgadyk. Soň lipanyň kölegesinde olar bilen bile sowujak limonad içdik. Robert bilen Meri Rufuň edil diňe özlerine mälim bolan bir zady bilýän ýaly, biri-birine şeýle mylaýym ýylgyryp seredişýänini görüp begendim. Umuman, bu şeýle, olar haýsydyr bir syry bilýärler. Eý, Hudaý, indi kakam ogul agtyk görmek isleýändigini, ilkinji ogul agtyga bolan umydyny Meri Rufa baglaýanyny aç-açan aýdýar. Özüm barada aýtsam, özümde haçan hem bolsa bir wagt üçden köp çaganyň boljakdygyna indi ynanamok. Onda-da diňe gyzlarym bolar. Meniň göwnüme bolmasa, Hudaý meniň ýatgymy ýapdy. Eger Mimide çeken ezýetlerimi ýada salsam, bu meniň üçin gowulykdyr. Ýöne näme-de bolsa, Genner garrynyň ýanyna baryp gaýdanymyzdan soň, Miminiň ukusyz geçiren gijesi bolmady. Muňa Gediň we uly gyzlarymyň nähili begenendiklerini men bilýärin. Bir gün Ged Mimini alyp garry Genneriň ýanyna gidenmidigimi sorap ýüregime düşdi. Soň menem oňa dogrymy aýtmaly boldum. Indi ol, megerem, meniň ozal näme üçin onuň ýanyna gitmändigim hakda pikirlenýän bolsa gerek. Bu ýyl tomusyň ortasy nähili yssy boldy. Ýöne biz arz etsek günä galýarys. Sebäbi biz öýüň arka tarapyny gazaply Günden goraýan uzyn agaçlaryň kölegesinde ýaşaýarys we gijelerine eýwanda gül aýmançalaryny seredip lezzet alyp we gyzlaryň hereketlerine gülüp hem-de biri-birimiz bilen gürrüňdeşlikden lezzet alyp oturýarys. Beýle zat hemmelerde bolup durmaýar. Hormat bilen, Anna. Yssy gijä golaý Lidiýa Jeýk bilen at arabasynda we onuň her bir sözüni nebsewürlik bilen diňledi. Bu gün ol göçgünlidi. Şonuň üçin Lidiýa ejesiniň Mendi ikisine kitaby sesli okap berýän bir wagtky döwürleri özleriniň hem peçde ýanýan oduň ýagtysyna hoz agajyndan ýasalan yralýan kürsüde ornaşyp oturyp diňleýişleri hakda gürrüň berdi. Olar esasan hem Mukaddes Kitap hekaýatlarydy. Ýöne käwagt bir amiş şahyrynyň, biziň kakamyzyň dostunyň tebigat baradaky goşgusyny aýdýardy, diýip, Ýakow aýtdy. Lidiýa munuň bilen içgin gyzyklandy. Amiş şahyrymy, şeýlemi? Hawa, onda-da örän gowy şahyr. Ol nähili goşgular ýazýar? Rifmadamy? Jeýk güldi. Rifmasyzam goşgy bolarmy? Aslynda, rifmasyzam goşgynyň bolýandygyny, onda-da nähili bolýandygyny Lidiýa oňa düşündirmäge çalyşdy. Olarda setirler hiç hili rifmasyz düzülýär. Ol bir gün mekdepdäki joralary bilen Starsburgyň kitaphanasyna gidende, bir hili kitaplaryň birgidenini seredip oturyşyna, günuzyn egleneninde görüpdi. Liýa ejesi onuň durmuşynyň bu epizody hakda bilmändi. Ýöne şol gün Lidiýanyň kitaphananyň öňünde Loren Şwarsa tötänden duş gelende özüni ogurlygyň üstünden tutan ogry ýaly duýany şu wagta çenli hem ýadyndady. Lidiýa käwagt Meri Rufuň sözlerinden onuň ýetginjek wagtynda okamaklyga teşnelik duýşy ýaly bolýandygyny Jeýkiň ýanynda boýun aldy. Käwagt Lidiýanyň göwnüne özüniň uly doganlarynyň hersiniň gylygyndan azajyk geçen ýaly bolýardy. Ol özüni Rebbiň şeýle ýaradandygy üçin begenýärdi. Ol aýratynam indi ýanynda Ýakow otyrka ýaşaýşa teşnedi. Men seni söýýärin, Lidiýa, diýip, Jeýk onuň eline elini degrip aýtdy. Ol haçan Lidiýanyň ýaňagyndan ogşamaga het edip bilerkä? Ine, Lidiýa şunuň pikirini etdi. Rumyş-Peringe döwründe ejesiniň mydama aýdyşy ýaly, gyz bilen oglanyň gadagan edilen hiç bir zat bilen masgaraçylykly iş etmän biri-birini tanamalydygyna Lidiýa düşünýärdi. Ine, Jeýk Lidiýa golaý süýşende, kelleleri bolsa. ümmüldeşýän kepderileriňki ýaly golaýlaşanda, ol gorkup demini alman durdy. Ah, şu wagt ejesini masgara etmese bolýar-la. Onuň ýaly zat bolsa islendik pursatda bolup biljekdi. Birden nähilidir bir çirkin ses ýaňlandy. Waý, Jeýk! diýip, Lidiýa jynssyz gygyrdy. Bu bary-ýogy bir baýguş ahyry! diýip, Jeýk güldi. Niredendir agaçlaryň ýokarsynda ýaňlanýan gijeki gykylyk dartgynlylygy gowşatdy. Lidiýa muňa begendi. Ol duýgulara ýan berip, özüni biabraý etmedi. Başga bir tarapdan hem ol Jeýkiň dodaklarynyň öz ýüzüni tanamagyny islemedi. Kim bilýär, belki mundan hiç hili erbetlik ýokdur. Munuň üstesine-de Lidiýa garyndaşlaryndan we joralaryndan käbir ene-atalaryň Rumişperinge döwründe öz çagalarynyň gujaklaşmakdan we ogşaşmakdan gorkmazlygy öwrenmegi isleýändiklerini eşidipdi. Şeýle-de bolsa, olar tizara durmuş gurýarlar, eýsem ahyr netijesinde ýygnak gullukçylary, ruhy çopanlar we ýepiskopyň özi hem şeýle bolmagyny islänokmy näme? diýip, garyndaşlarynyň biri aýdypdy. Nikalaşma köp bolsa, çaga-da köp bolýar. Reb Hudaýyň adama şeýle köpelmegi we örňemegi tabşyrandygyna Gelip çykyş birinji babyň 22-nji aýatdan 28-nji aýadynda, dokuzynjy babyň birinji ýedinji aýatlarynda Lidiýa düşünýärdi. Şu gijede, aýratynam, şu gije Lidiýada öz çagalaryny edinme islegi bilen bilelikde Jeýk bilen nikada birikmäge doly akyl ýetirip duran ymtylyş döredi. Dogry, Gynansak-da, edil şu ýerde söýgi pursady gaýyp boldy. Sebäbi Jeýk ýene özüniň ekiztaý uýasy hakda gürrüňe başlady. Duşanbe güni irden Liýa pyýadalap Şwars lukman bilen duşuşmaga ugrady we yzyna gaýdanda onuň beren jogabynyň üstünde pikirlenme kararyna geldi. Häzirlikçe bolsa ol köşeşmäge çalyşdy-da, guşlaryň saýraýyşlaryna gulak asyp gitdi. Ol kabul edişlik başlamazyndan bir sagat öň bararyn diýip hasaplaýardy. Ol lukmanyň gündelik iş tertibini özüniň bäş barmagy ýaly bilýärdi. Ol maňa näme jogap bererkä? Ýene başdan sowma jogap berermikä? diýip, Liýa pikir etdi. Häzirlikçe bolsa oňa bu gezek lukman özüne mälim bolan zatlaryň hemmesini aýdanyna göz ýetirýänçä yza çekilmejekdigine bil baglamak galýardy. Şeýle-de bolsa keselhana golaýlaşdygyça öňde duran gürrüňdeşlik Liýany güýçli gorkuzýardy. Liýanyň munuň ýaly häsiýeti ýokdy, munuň üstesine-de onda şeýle subutnama köp ýygnanypdy welin, eýýäm dymmak mümkin däldi. Gazaba münen Liýa gözýaşlaryň arasynda ýoluň üstündäki iki-baka yranyp duran açyk mawy dumana seredip barşyna ädimini çaltlandyrdy. Ol birdenem özüniň iň erbet şübhelenmeleri dogry bolup çykan ýagdaýynda Genrih Şwarsa ýumrak bilen topuljagyna anyk düşündi. Eger elinde baryny edip, özüni ele almaga çalşan ýagdaýda gowy. Aslynda hem onçakly gowy bolmadyk lukmana özüne we aýalyna hyzmat eden şonça wagtynyň dowamynda ony nähili gazaply aldandygyny aýdyp, içini sowatjakdygy düşnüksizdi. Agyr dem alandan soň, Liýa başyny galdyryp, güýjüniň ýetdiginden gezelençden, guşlaryň saýraýan seslerinden, agaçlaryň ygşyldylaryndan we Hudaýyň aňyrsyna göz ýetmez dünýäsinden lezzet almaga çalyşdy. Birdenem şu pursatda ol özüni iň kiçijik möjeklerden hem ejiz duýdy. Ejizlik duýgusy ony durky bilen gurşap aldy. Liýa saklanyp, birdenem yzyna öwrüldi-de, özüniň Ebersollaryň öýünden bäri geçen ýoluna seretdi. Hudaýym, Sen meni terk etmersiňmi? diýip, ol sorady. Gözýaşlar kem-kemden onuň gözlerinde gurady. Soň ol özünde gorkar ýaly we utanar ýaly hiç zadyň ýokdugyna düşündi. Ol ýoluny dowam etdirer. Seýdi üçin. Şwars lukmanyň ol hakda näme pikir edýändiginiň tapawudy ýok. Indi iň esasy zat Seýdiniň çagasynyň diridigini ýa-da däldigini bilmekdi. 25-nji bap. Liýa Jorjtaun Roud bilen Şwars lukmanynyň keselhanasyna barýança ýüzüne güýçli ýel urdy durdy. Ol garaşylmadyk ýagdaýda resul Pawlusyň Filippililere hatynyň dördünji babynyň on üçünji aýadyny ýatlady. Ol ony şu gün irden okapdy. Özümi berkidýän Isa Mesihde hemme zady edip bilýärin. Bu aýadyň kömegi bilen ruhy taýdan berkäp, Liýa Mukaddes Ýazgydan beýleki aýatlary hem pyşyrdap aýdyp başlady. Indi ol özüniň dogry hereket edýändigine doly göz ýetirdi. Men Ybraýymyň Liýasy ahyry, Hudaýyň kömegi bilen hemme zady başararyn diýip, ol öz-özüni ynandyrdy. Şol wagt ol güýjüň gelýänini duýdy. Şwars lukman özüniň iş otagynda oturan we birdenem lukmançylyk resminamalary tertipleşdirýän bolsa gerek diýip, Liýa pikir etdi. Ol açyk duran gapyny kakanda şonuň ýaly görnüşi hem gördi. Genrih Şwars başyny galdyryp, ony görende gaşlary ýaýylyp gitdi. Hä, ertiriň haýyrly, Liýa! Sen bu gün juda ir geldiňmi? Eger siz garşy bolmasaňyz, men siziň bilen gürleşmek üçin geldim, Şwars lukman. Liýa bu jümläni nädip hem bolsa bir usul bilen bir demde aýtdy. Soň demini goýberdi. Şeýle bir çuň dem aldy welin, uzak wagtlap gepläp bilmän durdy. Lukman dowamly yňňyldy çykaranynda oňaýsyz dymyşlyk höküm sürdi. Ah! Soň ol gaşyny çytdy-da, gözlerini çalt açyp ýumdy. Liýa muňa azajyk yraň atdy, ýöne ruhdan düşmedi. Özüni ele alandan soň, Liýa lukmana iň wajyp soragy berdi. Şol gije Seýdiniň çagasyny alyp gideniňizden soň oňa näme boldy? Lukmanyň gaşlarynyň arasyndaky gasyn çuňlaşdy. Ol okdurylyp turup bardy-da, gapyny ýapdy. Ol Liýa tarapa öwrülende, ýüzünde täsin keşp peýda boldy. Soň ol ýene stoluň başyna geçip oturdy-da, potologa seredip başlady. Nämedir bir zadyň pikirini etdi öýdýärin. Muňa Liýa düşünip bilmedi. Liýa, diýip, ol oňa seredip aýtdy. Sen çagany gördüň ahyry. Ol şeýle bir gökdi welin, ondan gök bolubam bilmez. Hawa, ol gögerip doguldy. Ýöne soň ol demini alyp, gyzarybam bilýär-ä. Liýa uludan demini aldy. Men Seýdiniň oglunyň şol agşam özüne gelmänmidigini, diri galmanmydygyny sorajak bolýaryn. Iki elini hem stoluň üstüne goýup, Genrih ilki çalaja eşitdirip pyşyrdady. Soň hem gatyrak gürläp başlady. Meniň sözlerim seni haýran galdyrar diýip gorkýaryn. Şu wagta çenli hiç kim, ýekeje kişi-de meniň eýjejik agtygym, seniň doganyň ogly bardyr hem öýtmedi. Lukman gözlerini aşak bakdyryp dymdy. Soň hem dodagyny dişläp, ýene gürläp başlady. Şol agşam wagtyndan öň doglan çaga dogrudanam direldi. Medisinada şoňa meňzeş ýagdaýlaryň birnäçesi berlen bolsa-da, düýbünden garaşylmadyk ýagdaý boldy. Seýdiniň çagasyny gijäniň arassa howasy direldäýdi öýdýärin. Haýran galmaly, munuň ýaly ýagdaý meniň iş tejribämde bolmandy. Lukmanyň syzgyr gözleri Liýanyň ýüzüni ünsli öwrendi. Onuň Ebersollaryň bütin durmuşyny agdar-düňder edip biljek bu täzeligini adaty iş usuly ýaly habar bermegi Liýany gaharlandyrdy. Diýmek, siz Seýdiniň çagasyny özüňizde saklapsyňyz-da? Men soňky netijeleriň nähili boljakdygyny ölçerip dökdüm. Meniň oglumyň gelejegi, Gepseýdiniň şol wagt öz göwrelidigini öz maşgalasyndan hem gizländigindedi. Diňe saňa we daýzaňa aýdypdy. Ýöne, gynansak-da, eger bilmek islän bolsaň, men şonda diňe öz maşgalamyň pikirini etdim. Men maşgalam üçin gowy zat isledim. Men özümiň abraýymy, çaganyň abadançylygyny saklamak isledim. Men günä etdim. Siz Seýdä, ýagny bize çagasyny gaýtaryp bermeli ekeniňiz. Siz bolsa çaganyň diridigini aýtmak üçin meniň hasrat çekýän doganymyň ýanyna hiç haçan barmadyňyz. Işleriň hakykatda bolşy ýaly Liýany öler ýaly etdi. Ýöne çaga näme boldy? Siz meniň ýegenimi näme etdiňiz? Ony keselhanadan çykarmak mümkin bolar ýaly derejede özüne geleninden we berkäninden soň men ony ulaltmak üçin gowy bir maşgala berdim. Diýmek, belli bir wagtyň dowamynda siz oňa seredipsiňiz. Seýdiniň çagasyny söýýän gujaga täze maşgala berýänçäňiz siz oňa seredipsiňiz-dä? Lukman başyny atdy. Onuň gözleri uçganaklady. Munda näme erbetlik, näme gowulyk bar? Şol wagt men olaryň çäklerindäki araçäge düşünmedim. Uzak wagtdan soňky netijeleri hakda-da asla pikir etmedim. Men öz ezýete beslenen kararymyň özüme ejir berjekdigini bilmedim. Başgalara-da. Birden lukman aglady. Ol möňňürmedi-de, diňe agyr dem aldy. Gözünden hem ýaş çeşme bolup akdy. Ah, eger hemme zady düzedip bilýän bolsam, şu sekundyň özünde şol gijä gaýdyp baryp, başgaça hereket ederdim. Maňa ynanaý, Liýa. Bu gün men düýbünden başgaça hereket ederdim. Liýa onuň garşysynda gahardan ýaňa sandyrap oturdy. Ol oturgyçdan atylyp turup, Şwars lukmanyň üstüne amiş gargyşlarynyň akymyny indirerinden gaty gorkup, ýerinde berk oturmaga çalyşdy. Ol özüni saklap durdy, sebäbi oňa lukmanyň hereketlerine bolan özüniň garaýşyny beýan etmek gerek däldi ahyry. Lukman, siz nädip beýle gabahat iş edip bildiňiz? Siz aslynda meniň doganymyň çagasyny ogurladyňyz ahyry! Liýa duýdansyz ýerinden böküp turdy-da, aýak üstüne galdy. Eger muny Seýdi bilen bolsa, onuň ýüregi ýarylardy. Şol gije kalbymdaky zatlaryň hemmesi agdar-düňder boldy diýip, ol özüne zor salyp pyşyrdady. O-ho, sizde kalbam barmy? Lukman dymdy. Ýöne dymyşlyk oňaýsyz ýagdaýda uzaga çekiberende, ahyrsoňy ýene gürläp başlady. Liýa, ýöne men Hudaýyň öňünde toba etmekden ýadamok. Ýüzündäki hasrat ýaşlaryny süpürip, dört eplenen ak elýaglyk bilen äňini gowuja süpürdi. Men bagyşlanma mynasyp däl. Men seniň öňüňde toba geldim. Senem öz bilşiň ýaly et diýip, ol Liýadan ýüzüni öwürdi. Meniň nähili hereket etjekdigimi sen bilýärsiň. Amişler hiç haçan, hiç hili aýyplama ýöňkemeýärler. Bu biziň ýolumyz däl, diýip, Liýa pikir etdi. Siz Seýdiniň ogluny näme etdiňiz? Şu wagt ol nirede? diýip, Liýa çuň dem alyp, aýgytly sorady. Peter bilen Fanni Maslaryň kiçi ogly Seýdiniň ogludyr. Olar ony Mendiniň ekiztaý dogany ýaly edip eklediler. Jeýk Mast bir almany iki bölen ýaly, ýöne Derri Şwarsyň häsiýetiniň düýbünden ters tarapy. Wah, onuň şübheleri artygy bilen esasly bolup çykdy. Çuň hasrat duýgusyndan doly bolan Liýa agyr dem aldy. Ony titreme tutdy. Şol sebäpden hem ýykylmajak bolup ol stola ýapyşdy. Fanni kiçi oglunyň aslynda kimdigini bilýärmi? Şwars lukman galam alyp, gözlerini oňa dikdi. Soň hem ony ýöne bir kagyzyň ýüzünde aýlap başlady. Peter bilen Fanni-de Jeýkiň özleriniň etinden hem ganyndandygyna hiç hili şübhe ýok. Düşünýärsiňmi? Fanni ekiz çaga dogurdy. Ekizleriň birini ol on ikiden öň dogurdy. Ýagny şol gije, men Seýdiniň ýanyndan gaýdyp gelenimden soň, Fanni ikinji çagasyny, bu gezek eýýäm öli çagany dogurýança, men Seýdi bilen Derriniň kem doglan çagasyny näme etjegimi asla bilmän durdum. Bu çaganyň janynda ujypsyz umyt bardy. Genrih sözüniň arasyny böldi. Bu ýatlamalaryň ony gynaýandygy görnüp durdy. Sen maňa ynanaýmaly, Liýa. Men şol wagt Hudaýyň. Jeýki Fanniniň emdirip ulaltmagyna meniň agtygymyň we öz oglunyň amiş maşgalasynda terbiýelenmegine nädip ýol berendigi düýbünden düşnüksiz bolupdy. Şol bir wagtyň özünde hem Jeýki Maslaryň maşgalasynda terbiýelemäge bermek bilen men öz maşgalamyň abraýly adyny masgaraçylykdan gorajagyma düşünýärdim. Mundan soň Şwars lukman Fanniniň öli doglan ogly bilen Seýdiniň möhletinden öň doglan ogly bilen çalyşmagyň ýüze çykan ýagdaýda ýeke-täk dogry çykalga bolup görnen bolmagynyň mümkindigi hakda gürrüň berdi. Maslaryň özleri hakda aýtsak, onda olar mundan gowy karara hiç haçanam gelip bilmezdiler. Şeýle etmek bilen, men öz agtygymyň ulalyşyny görüp biljekdigime begendim. Ýöne bu işi seniň doganyňa bermekden boýun towlamaly boldum. Beýle etmek bilen, siz Reb Hudaýyň hukugyny özüňize alypsyňyz. Lukmanyň düşündirişleri Liýanyň gazabyny indi öçürmäge güýji ýetmejek ýaly oda öwrüldi. Lukman stola pikirsiz seretdi. Onuň ýüzünde gözýaşlaryň yzy anyk görnüp durdy. Liýa öz üstüne hüjüm edýän pikirlere düşünmek üçin dymmak gerekdi. Ol pikirler bolsa sansyz-sajaksyzdy. Eger siziň şu wagtjyk aýdanlaryňyza dogry düşünen bolsam, onda Fanni Jeýki Seýdiniň aňrybaş höwes bilen berip biljek söýgüsi bilen ulaldypdyr-da. Şwars lukman başyny ynamsyz atdy. Liýa ýumrugyny gysyp, ondan ýüzüni öwrüp diwara seretdi. Diýmek, siziň mellegiňizde gören mazarjygymda siz Fanniniň öli doglan çagasyny jaýlapsyňyz? Liýa ýene lukmana tarap öwrüldi. Boýun alaýyň, siziň indiki ädimiňiz şeýle bolupdyr-da. Lukman ýene başyny atdy. Men Maslaryň öli doglan çagasyny jaýlamaly boldum. Sebäbi ol möhletinde dogulypdy. Başga näme edeýin? Elbetde, siz şeýle etmeklik ynsabyňyzy köşeşdirer öýtdüňiz. Lukman ýüzüni süpürdi-de, elleri bilen ýapyp, uzak wagtlap dymyp oturdy. Soň ol Liýa seretdi. Eger bu barada ýekeje söz aýtsaň, bu jenaýat üçin meni tussag edip, iş kesip, türmä salýarlar. Hawa, düşnükli zat. Ýöne, näme etmeli diýip pikir edýän bolsaň ediber diýip, lukman çürt-kesik aýtdy. Amişler ýakynyna bolan bagyşlamadan we söýgüden akmaklyga çenli diýen ýaly doly bolýarlar diýip, Liýa öz başlan gürrüňini dowam etdirmäge güýjünde baryny edip çalyşdy. Eger Peter bilen Fanni siziň aýgytly hereketiňizi bilen bolsalar-da, barybir sizi ýazgarmazdylar. Men muňa doly ynanýaryn. Liýa onuň kiçelenini görmek isledi, ýöne 16 ýyl mundan ozal goýberen eýmenç ýalňyşlygy üçin Genrih öz-özüni paralaýandygy göze görnüp durdy. Şol paralanmalar hem öz işini edip, ony dymma, öz günäsi tarapyndan agyr ýagdaýa düşürilen adama öwrüpdi. Liýa agyr dem alyp, Indi men gowusy Loreniň we siziň ýanyňyzda işlemäýin diýdi. Mundan soň lukman oňa bir zat jogap berip ýetişmänkä, şu günden başlap, olaryň öýünde işläp bilmejekdigi üçin ötünç sorap, onuň iş otagyndan howlukmaç çykyp gitdi. Ol gara ýürekli bolup çykan, hemmeleri aldan adamyň guran keselhanasyna seretmän gitdi. Seýdiniň gymmatly 16 ýyly hemişelik ýitirildi. Gahardan ýaňa gyzaran, eýmenç hakykat sebäpli paralanan Liýa awtomobil ýolunyň gyrasy bilen ýola düşdi. Ejesiniň garyndaşlary bilen Seýdiniň çagasyny, Ybraýym Ebersolyň ýeke-täk ogul agtygyny ulaldypdyrlar. Jeýk Masty. Ykbalyň oýny nähili ajaýyp! Peter bilen Fanni Mastlaryň Kiçi ogullary olaryň hemişelik gaça durmaga karar edinen maşgalasyndan bolup çykdy. Liýa aýylganç täzeligi Jeýk Mastyň Seýdiniň ilkinji, diri galan çagalarynyň ýekejesidigini bileninden soň özüni durky bilen syrkaw duýdy. Tende hem ýürekde ejir çekip ýörşüne Liýa kakasy bilen Lizi daýzasyna agyrsyny hem hasratyny bildirmejek bolup, hemmeleri gynandyrjak bu syry gizlemelidigine düşünýärdi. Mundan başga-da bu täzeligi ilkinji bolup Seýdi eşitmelidi. Men güýjümi bir ýere jemlänimde, bu gije uzak wagtlap Liýanyň ukusy tutmady. Şol sebäpden hem ol gözlerini aýyrman garaňky äpişgä seredip ýatdy. Aý tegelenen wagtynda onuň ak şöhleleri tutularyň aňyrsyndan geçip içeri düşende bu otag nähili gowy bolýardy. Köp ýyllar mundan ozal ýeke galanda ol özüniň ýabyny Rumyş peringesi wagtynda gije düşeninden duşuşyga gidýän doganynyň şol wagt nirelerde gezip ýören bolmagynyň mümkindigi hakda pikirlerinde bulaşýardy. Bu gün garaňky otag gaty erbet ümsümlikdi. Seýdi goşmaça jaýa göçeli bäri şeýle bolupdy. Indi ol, elbetde, ýatyp ýitiren ogly hakda düýşler görýärdi we dünýä indirse-de, enelik söýgüsiniň bar güýjüni görkezmek üçin ulalyp hem terbiýeläp bilmedik çagalaryny kalbynyň jümmüşinde küýseýärdi. Liýanyň ýatýan otagyna birden ýeňiljek bolsa-da, tutyny pasyrdatmak üçin ýeterlik derejede güýçli bolan şemal okdurylyp girdi. Men şu günki eşiden zatlarymy Seýda haçan aýtsamkam? Ondan bu täzeligi uzak wagtlap gizlemegiň rehimsizlik boljakdygy hakda pikir etdi. Şeýle-de bolsa Liýa Maslar puşka okunyň öňünde hem Ebersollara golaýlaşmaýan wagtynda Seýdä Jeýkiň öz eziz ogludygyny, diridigini göni aýtmak islemedi. Bu gyzgyn täzeligiň biri-birine ýat bolan iki maşgalanyň arasynda döretjek tolgunyşygy hakda pikir edende Liýa häzirlikçe seresap bolma we syry hiç kime aýtmazlyga makul bildi. Şeýle-de bolsa özüniň Seýdiniň bilmeýän zadyny bilýändigi baradaky pikir Liýany birnäçe gijeler ukusyz goýdy. Ertesi gün günortanlyk nahary wagtynda Liýanyň duýgularynyň hemmesi şeýle bir bulaşyklydy welin, ol pikirlerini bir ýere zordan jemläp, stoluň üstüne taýýarlap bildi. Esasy nahara Liýanyň Seýdi bilen bile taýýarlan etli buglamasyna garaşyp oturan Lidiýadyr Eýb bilen gürleşmek barada gürrüňem ýokdy. Liýanyň mydama pikir eden zady kämillik ýaşyna ýetýänçä özüniň hakyky ejesi baradaky hakykaty bilmändigi, şol sebäpden hem Lizi daýzasynyň özüni dünýä indirendigini bilen bolsa, ene bilen gyzyň arasynda bolýan hakyky ýakynlygy duýmandygy hakdady. Ida ejesi Liýany mydama gowy görýärdi. Şeýle-de bolsa, olaryň arasynda Seýdi bilen ejesiniň arasyndaky ýaly ýakyn gatnaşyk ýokdy. Ejesi bilen Liýanyň uly doganyny mydama berk, üzülmejek baglar baglaşdyrýardy. Bu düşnükli zatdy. Seýdi ejesiniň ilkinji çagasydy ahyry. Hakykatdan-da, eger Liýa Lizi daýzasynyň özüniň hakyky ejesini çagalykdan bilen bolsa, onda olaryň arasynda hem, belki, berk baglanyşyk bolardy. Her neneň ýagdaý bolanda-da, Liýa ahyrsoňy durmuş tarapdan sansyz-sajaksyz gezek ýaralanan doganyndan Jeýk baradaky hakykaty gizlemäge haky ýok diýen netijä geldi. Şeýlelikde, Seýdä Şwars lukmanynyň aýtmagyna görä, onuň ilkinji çagasy hakdaky we şunuň bilen bilelikde hem bu hakykatyň Liýanyň aňyna girişi baradaky hakykaty açmagyň wagty geldi. Liýa uzakly gün işden soň Seýdini özleriniň ýekelikde bolup biläýjek ýerinde gezelenç etmäge çagyrmagyň ýollaryny saýlap pikirlendi. Belki, bu tokaýa gezelenç etmeklik bolar. Ýok, ýok, tokaýa gezelenç etmeklik bolmaýar. Gowusy gidip, tomusyň ýagtyly gününiň astynda asuda oba durmuşyny synlap gürrüň etmeli. Iki doganyň hasapsyz duýgulary daşa okdurylyp çykar. Şol sebäpden hem Liýa şunuň ýaly ýagdaýda gün şöhlesi düşüp duran asmanyň astynda bolmak isledi. Maşgalanyň her bir agzasynyň öňünde gök önümler bilen bile buglanan etden. doly tarelkany goýanda Liýa içinden bu gün Eziz Seýdä hakykaty doly aýtmak kararyna geldi. 26-njy bap. Liýa bilen bolan tapdan düşüji gürrüňdeşligiň ertesi güni Genrih ýerinden Loren oýanmazyndan ep-esli ir turdy. Ol geýimini we öýde geýýän çepegini zordan sermäp tapdy-da, wanna otagyna süýrenip ýöräp gitdi. Ol ýerde sakalyny syrmak üçin ýaňagyna sabyn çaldy we gaýta-gaýta pikirinde özüniň Liýa bilen eden gürrüňine dolandy. Wah, ol Jeýk Mast baradaky hakykaty oňa aýdany üçin özüni nähili ýazgardy. Girelge bilen aşhananyň arasynda ýerleşýän myhman otaga düşmezinden öň sakal syrandan soň çalynýan kremi çalmagy we odekolon sepmegi ýatdan çykarmady. Myhman otagda öz durmuşynda bolmagy mümkin bolan öwrülişikleriň pikirini edip, arka tarapky gapynyň tutawajyna ertirki gazetleri gysdyranlaryny eşidýänçä ýarym sagatdan gowrak wagtlap gymyldaman oturdy. Genrih ýuwaşlyk bilen ýerinden turup, özüniň öjügen garjaşyk pikirlerini basyp ýatyrmak üçin daşky dünýäniň täzeliklerini bilme islegi bilen gazetleri almaga gitdi. Ol ertiriň dowamynda Liýa hakykaty açmaklygyň paýhaslylyk bolmandygy hakda pikir edip ikibaka ýöräp geçdi. Soň hem özüniň iş otagynda böleklenen alma, towuk eti we şwaýsar peýniri duran stoluň başynda özüniň eden zady hakda gaýta-gaýta pikirlendi. Nähili akmaklyk! Indi oňa diňe özüni pida ediji tobasynyň syryny Liýanyň hiç kime aýtmajakdygyna umyt baglaýmak galýardy. Agyr dem alyp, ol ilkinji gezek Liýa nähili agyr düşýän bolmagyň mümkindigi hakda pikir etdi. Bu zatlaryň hemmesi özüniň eden zatlary sebäpli bolupdy. Seýdä hakykaty aýtma wajyplygy bilen bu hakykatyň öz yzy bilen getirjek ezýetlerini oňa çekdirmek islemezligiň arasynda ikä bölünjek bolup ýören Liýanyň özi bu syry bilme ýüreginiň astynda hupbat baryny göterýärdi. Lukman oňa şeýle köp hasrat çekdiripdi welin, indi diňe bir wagtlar jenaýat edendigine däl-de, eýsem ony boýun alany üçin hem utanýardy. Näme üçindir Genrih Şwars munuň ýaly parahat durmuşy göz öňüne getirmäge çalyşýardy. Öz maşgalasynyň arasynda öz mähriban ejesiniň we kakasynyň aladasy hem söýgüsi bilen gurşalan Jeýk Ebersollaryň öýünde ulalýar. Liýa, elbetde, meniň jenaýatymy kazyýet guramalaryna habar bermez. Onuň hyýaly toslamasyny ýeňil pikir bozdy. Liýa ony hiç kime habar bermände-de, eýsem, bu syry ahyrsoňunda Peter bilen Fanni bilmezmidimi näme? Şonda näme, eger işler şoňa baryp ýetse, onda ol Mastlaryň maşgalasy bilen aç-açan düşünişmeden gaça durup bilmez. Onuň agtygyna görgüli Jeýke näme bolarka? Bigünä oglan diňe bir özüniň hakyky ejesi däl-de, eýsem bütin Ebersollar maşgalasy bilen hem duşuşmaly bolýar. Maşgala Jeýki özüniňki hökmünde kabul edermikä? Başga bir tarapdan Ebersollary Jeýkiň özi kabul edermikä? Bu soraglar onuň kalbyny şeýle bir agdar-düňder etdi welin, ol eline mydama işdämenlik bilen iýen hurşly çöregini alanda-da, edil öten agşam ýatmaga gitmezinden öň duýşy ýaly, özüni surnugan ýaly duýdy. Ýaňy-ýakynda-da ol hiç hili kynçylyksyz uklaýardy, ýöne bu uzak gijäniň dowamynda bolsa ol birnäçe gezek oýandy. Onda-da Her neneň täsin bolsa hem, özüniň agyr yňňyldylarynyň sesine oýandy. Loren bolsa çaga ýalyjak uklap ýatyrdy. Adamsy agyr pikirlerine döz gelip bilmän düşekde gorsanyp çyksa-da, ol ýekeje gezek hem oýanmady. Men öldüm, diýip, Genrih Öz jenaýatyny Lorien biläýse, ölýänçä Hudaýyň beren her bir gününde şu wagta çenli eden günäleriniň we jezalarynyň hemmesini ýuwjak bolup ýörendigine birden akyl ýetirip pikir etdi. Olaryň bolsa sany-sajagy ýokdy. Gep aýalynyň oňa öz eden ownuk hem iri günäleriniň hemmesini ýatladyp. durjakdygynda däldi. Ýok, bu onuň etjek zady däldi. Genrih Lorýeniň özlerinde agtygyň bardygyny bilmegini islemeýärdi. Bu esasan hem Lorýende Hudaý bilen diri gatnaşyklaryň bardygy sebäplidi. Şoňa görä-de, Genrihiň günäleri öz nazarynda akyla sygmajak derejede kynlaşýardy. Günortanlyk naharyndan soň Liýa Seýdä gezelenç etmegi teklip etdi. Ol hem muňa razy boldy. Günüň göni şöhlelerini ýere geçirmeýän bölek bulutlaryň bardygy üçin günortanyň yssysy birneme gowşady. Doganlar ýöne bir ýöräp baryşlaryna tomus gününden lezzet alýardylar. Bilýärsiňmi, kakam eňglişerleriň atlara aslynda nähili seretmelidigine asla düşünmeýändiklerini aýtdy, diýip, Seýdi şu gün irden kakasynyň G-de eňglişerleriň atlara bolan gatnaşygyny diňe bir zyýanly däl-de, eýsem, kemsidiji diýip aýtsa boljakdygyny ýada saldy. Liýa bu tema doly perwaýsyzlygyny görkezip, Seýdiniň sözlerine jogap bermedi. Indi olar awtomobil ýoluna düşüp, Pitçileriň öýüne tarap günorta, gündogara tarap öwrülenlerinde, Liýanyň doganyna örän wajyp bir zat aýtma niýetiniň bardygy aýdyň boldy. Liýa ädimini haýalladyp, Seýdi tarapa öwrüldi-de, ynamsyz gürledi. Seýdi, dogrymy aýtsam, men özümiň saňa aýtmaly zadymy nädip aýtmalydygyma akyl ýetirip bilemok. Ýöne barybir synanyşaýyn. Liýa asudalygy saklajak bolup uly tagalla etdi. Seýdi muňa diňe meýdanyň gowuja görnüp duran ýerdäki ýola çykanlarynda baha berip bildi. Meýdanyň çep tarapynda daşy saýaly agaçlary gurşap duran ajaýyp howzuň, kiçijik howzuň tekiz ýüzi kümüş kimin bolup durdy. Munuň ýaly dury hem arassa howadan gözüňi aýryp bolmaýardy. Sen näme hakda gürrüň edýärsiň, uýam? diýip, Liýanyň sesiniň äheňinden gorkan Seýdi şobada demini alman sorady. Ah, Seýdi, munuň ýaly agyr alada meniň durmuşymda entek bolmandy. Ýöne men seniň bilmegiňi isleýärin. Eger muny içimde saklamaga hakym bolan bolsa, saňa rehim etmek üçin, ýagny muny aýtman, seni öňküden-de agyr gaýga duçar edenime doly ynamly bolmadyk bolsam, dymardym-da saňa ýekeje söz hem aýtmazdym, diýip, Liýa tolgunmadan ýaňa durky bilen titräp, ýüzlem-saplam gürläp başlady. Meni gorkuzmasana, uýam, diýip, Seýdi aýtdy. Aýtsana, näme boldy? Doganlar ümsümligi saklap ep-esli ýörediler. Sebäbi Seýdi Liýany mejbur etmezligi makul bilipdi. Seýdi, goý uýam özüni biynjalyk edýän zada düşünjek bolsun diýen karara geldi. Ýöne Liýanyň özüne birden aýtjak zady hakda pikirlenmäge-de gorkdy. Ýoluň gyrasynda iýmlik üçin ekilen mekgejöwenli öri meýdanlar gülläp durdy. Onuň ýaşyl murtjagazlary Günüň kä çykyşyna, käte ak buýra bolup gatlaklaryň aňyrsynda gizlenşine baglylykda käte zümerret ýaly, käte hem açyk melewşe reňk bolýardy. Ine, Liýa ýene gürläp başlady. Seýdi, seniň çagaň, seniň Lizzi daýzamyň öýünde doglan ogluň, ol şol gije ölmedi. Öz ýüreginiň urmagy bes edenini duýan ýaly bolup Seýdi edil dikilen ýaly bolup saklandy. Sen näme diýdiň? diýip, ol tolgunmadan ýaňa tutuksy ses bilen sorady. Liýa onuň elinden tutdy. Ýör, men saňa diňe öz bilýän zatlarymy gürrüň bereýin. Uýalar birden çepe öwrülenlerinde Seýdi uly öriniň içi bilen Liýanyň yzyna düşüp barşyna, özüne Liýanyň ýuwaşja ses bilen gürrüň berip başlan aňk ediji wakasyny biljek bolup, ýüreginiň atylyp çykjak bolýanyny duýdy. Ahyrsoňy olar Şwars lukmanynyň Maslaryň ogluny jaýlan mazarjygyň ýanyna bardylar. Seýdi gözlerini dolduryp duran ýaş sebäpli hiç zat görüp bilmedi. Ol deň ýarysy şatlyk bolan hasratdan ýaňa möňňürip bolýança Seýdini elinden tutup äkitmeli boldy. Meniň oglum diri! Diýip, Seýdi gaýta-gaýta gaýtalady we uýasynyň ýüzüne seredende, onuň ýüzünde öz duýgularynyň şöhlelenmesini gördi. Şeýle-de bolsa, Seýdi näme pikir etjegini bilmedi. Ol pikir hem edip bilmedi. Bokurdagyndan çogup gelýän sesi zordan basyp durşuna, ol arkaýyn sowuk titremäniň tolkunlaryny duýdy. Şwars lukman şu wagtyň dowamynda bizden hakykaty gizläpdirmi? Bu barada aýtmak nähili gynançly bolsa-da şeýle. Bilýärsiňmi, men hemme zady Jeýke gürrüň bermeli. Men onuň bilen ýüzbe-ýüz gürleşmeli, haýal etmän. Seýdi, ilki bu barada gowja pikirlen. Bu täzeligiň onuň özüne, ekiztaýy Mendä we Maslaryň maşgalasynyň hemmesine nähili täsir etjekdigi hakda pikirlen. Seýdi garşy çykyp başyny ýaýkady. Liýa doganyndan nämäni haýyşt edýänine düşünenok. Jeýk ýeňil häsiýetli ajaýyp ýaş ýigit. Seýdi muňa doly ynanýardy. Ol ony bazarda Eýwiň ýanynda görüpdi. Elini gysypdy ahyry we onuň gözleriniň mähir we şadyýanlyk bilen öwşün atýanyny görüpdi. Men mundan artyk garaşyp biljek däl. Sen näme üçin düşünmeýärsiň? Men eýýäm näçe wagty ýitirdim. Liýa başyny aşak sallady. Soň hem Seýdä seredende onuň aglaýanyny gördi. Saňa ýalbarýaryn, Seýdi. Peter bilen Fanni onuň ýeke-täk ene-atasy. Onda başga ene-ata ýok. Şonuň üçin eger sen häzir gidip oňa hemme zady gürrüň berseň, wah, göwnüme bolmasa, men umuman, eger Men seniň hemme zady gowuja ölçerip-dökmän, onuň ýanyna ylgap gitjegiňi bilen bolsam, bu zatlaryň hemmesini saňa aýtmazdym. Düşünýärsiňmi? Liýa Seýdiniň tirseginden tutdy. Agyr dem aldy-da, Seýdi göz ýaşlaryny süpürdi we pyşyrdap, Dogrudanam, maňa howlukmak gerek däl bolmagy mümkin. Ýöne men ony ýakyndan tanamagy örän isleýärin. Näçe ýyllar geçip gitdi. Diýdi. Näme üçin hemme zat başgaça däl-de hut şeýle boldy? Näme üçin hemme zadyň üsti hut şu gün açyldy? Bu waka juda täsindi, şeýle-de bolsa Seýdi Liýanyň aýdanlarynyň hakykatlygyna asla şübhelenmedi. Sebäbi oňa ynanmak mydama bolýardy. Uýasynyň gözlerine seredip, biynjalygyny we duýgudaşlygyny deň derejede synlanda, Seýdi ýene-de käbir zatlara düşündi. Ol oňaýly wagtyň gelerine garaşyp Liýanyň aýdyşy ýaly eder. Ýöne şol oňaýly wagt haçan geler? Bu barada ol hiç zat bilmeýärdi. Şonuň üçin onuň indi pikir edip bilýän ýeke-täk zady, näme-de bolsa, öz ogluny görendigi we onuň el gysmasyny, diri galan ýeke-täk çagasynyň el gysmasyny duýandygy bilen kanagatlanmakdy. Liýa ýene gürläp başlady, Meniň pikirimçe, biz edip biljek zatlarymyzyň hemmesini, iň bolmanda ilkinji derejeli zatlary gowuja ölçerip dökýänçäk, bu syry öz aramyzda saklasak paýhaslylyk bolarmyka diýýärin. Bu ýagdaýda zerur bolan akyldarlygy tapýançak. Hawa, bize Reb Hudaýyň akyldarlygy gerek. Liýa başyny atdy. Onuň gözleri öňküsi ýaly uçganaklady. Elbetde, Biz köp wagt geçmänkä gaty erbet ökünäýjek zadymyz etmeris. Sen nähili pikir edýärsiň, kakam bilen Lizzi daýzama aýtsakmykak? Hawa, ýöne şu wagt däl. Seýdi nähili gaýgylanan bolsa-da, nähili ezýet çekýän bolsa-da, kem-kemden Liýanyň pikiriniň gidişine düşünip başlady. Iň bolmanda, bu mukaddes hem dabaraly pursatda şeýle bolup göründi. Seýdi özüniň hyjuwynyň täsiri astynda nähili sabyrsyz, hereket ediji bolup bilýändigini, Jeýke bu täsin täzeligi habar bermek, özüniň onuň hakyky ejesidigini, ony hakyky öýüne alyp gitmek üçin yzyndan gelenini aýtjak bolup, ata araba goşup, Maslara tarap at salmak islejekdigini entek bilmeýärdi. Ah, Hudaý saklaweri, munuň ýaly zatlary etmäge ýol berme! diýip Seýdi doga-dileg etdi. Ol öz sapary zerarly Jeýkiň maşgalasynda boljak sessiz sahnany göz öňüne getirdi. Ah, onuň ekiztaý uýasy, ähli erkek hem aýal doganlary, galyberse-de onuň özi nähili bolarlar? Çuň hasrat içinde ol öz etinden we ganyndan bolan ogluny dogrudanam gowy görýän bolsa, onda ol oňa özüniň Ebersollar maşgalasyndan, ýagny Maslaryň hemmesinden gaça durmaly bolan maşgalasyndan bir aýalyň nikasyz doglan ogludygyny asla bildirmeli däldigi hakda pikir edip başlady. Doganlar awtomobil ýoluna çykanlarynda birden Seýdiniň ýadyna uzak geçmişdäki bir gije, özüniň göwreli bolandygyny Liýa aýdan gijesi ýadyna düşdi. Wah, bu gün olaryň rollary nähili üýtgedi. Edil başaşak goýan ýaly bolup, gaty täsin üýtgedi. Indi Seýdi öz göwresinde ulalyp barýan kiçijik çagajyk hakda syry açman, eýsem, Liýa Seýdiniň Maslaryň maşgalasynda ulalan oglunyň ykbaly hakda syry açdy. 27-nji bap. Yssy hem dymyk günler öz nobaty bilen bildirmän geçip durdy. Iýulyň ortasynda temperatura şeýle bir ýokarlandy welin, eger ol deňziň eýjejik mawy suwy bolan bolsa, her gün örüleri suwa batyrardy. Çekip çydar ýaly bolmadyk dymyklyk Ebersollaryň öýüniň ýaşaýjylaryna, aýratynam Jeýk bilen özüniň hakyky kökleri hakda gürleşmeli däldigi babatda biri-biri bilen ylalaşan Liýa bilen Seýdä ukusyz gijeleri getirdi. Uýalar munuň ýaly tolgundyryjy habary aňyna siňdirenlerinden, ol 16 ýaşda, entek juda ýaş bolýar diýen karara geldiler. Munuň üstesine-de, Maslar bilen Ebersollaryň maşgalasynyň arasyndaky dartgynly gatnaşyklar bu işe goşmaça kynçylyklary getiripdi. Liýa diňe Hudaýa doga etmeklik we Seýdiniň nähili hem bolsa bir ýol bilen kalbyndaky agyrynyň hötdesinden geljegine umyt baglaýmak galýardy. Sebäbi Seýdi iň bolmanda maşgalanyň beýleki agzalarynyň ýanynda öz duýgularyny başyna goýbermän, meşhur mertlik bilen şol agyryny çekýärdi. Seýdi bilen Liýanyň arasynda diýseň dartgynly günleriň birnäçesi galdy. Işler günleriň birinde bakjany suwaryp ýörkäler, olar ýüreklerinde biri-birine köp erbet sözleri aýtmagyna çenli hem baryp ýetipdi. Seýdiniň oglunyň Jeýk Mastyň syry bilen baglanyşykly bolan nähili günleri görmeli boljakdygynyň hiç kimiň kellesine-de gelmeýändigine Liýa doly ynanýardy. Häzirlikçe uýalara bu syry saklamak başardýardy. Bu bolsa jübiňde köräp duran közi göterip ýören ýaly bir zat ýalydy ahyry. Ertirki ýekşenbe güni ýygnanyşyk ýokdy. Ine, näme üçin ýaş ýigitleriň we gyzlaryň köpüsi jübüt-jübütden gezelenç etmäge giden eken. Amişleriň adaty durmuş gurluşy duşuşýan jübütlere öýüne gijäniň bir wagtynda ýa-da daňa golaý gaýdyp gelmäniň maşgalalarda hiç hili çynlakaý dartgynlylyk döretmeýändigine kepil geçýärdi. Şol sebäpden hem çagalar, gyz bolsun, ogul bolsun, tapawudy ýok, şeýle günlerde ertirine düşekde uzak ýatyp bilýärdiler. Liýa gijäniň içinde ajygyp oýandy. Ol köke bilen bir bulgur süýt içmek üçin aşak düşmäge ýetişmänkä aşhanada ses eşidildi. Munuň ýaly aýly gijede öz ýigidini güýmäp oturan Lidiýa duş gelerin diýip pikir Onuň kellesine-de gelmeýärdi. Liýa islese-islemese-de koridorda saklandy. Lidiýa we haýsydyr bir uzyn boýly oglan oňa görünýärdi. Ol oglan burçda kakasynyň hoz agajyndan ýasalan kürsüsinde Ebersollaryň iýulyň hem awgustyň jokrama yssysynda nahar bişirýän pejinden uzagrakda otyrdy. Liýa bu ikisiniň asuda gürleşip duranyny gördi. Olaryň sözlerini diňlemegi onçakly islemäni sebäpli, ol ikinji gata alyp barýan basgançakda oturmak üçin yza çekilmeli boldy. Liýa bu ýigidi öýüne tizräk ugratmaga Lidiýanyň akly ýeter diýip umyt etdi. Umyt umytlygyna galdy. Ýöne aşyklaryň sesleri şu ýerden hem Liýanyň gulagyna gelip ýetýärdi. Biz hasyl ýygymyndan soň derrew toý tutmaly, diýip, ýigit Lidiýany gorkuzyp gürledi. Bu ýyl bize ýygnakda täze jübütler diýip yglan edilen birinji jübüt bolmak gerek. Lidiýa ýuwaşjadan güldi. Eger rugsat berseler, men saňa ertiriň özünde öýlenerdim. Ýöne biz entek juda ýaş ahyry, diýip, Lidiýa aýtdy. Seniň kanuny möhletiň gelmese, kakaň seniň öýlenmegiňe razy bolarmy? Gürrüňiň arasyna dowamly dymyşlyk düşdi. Ondan soň Lidiýanyň ýigidi oňa jogap berdi. Beýdenimizde bolmasa, başgaça edäýeris, ýöne men ony razy bolmaga mejbur ederin. Liýa bu ýerde oturyp, başgalaryň gürrüňini diňleýäni üçin özüni diýseň oňaýsyz duýdy. Ýöne ol bir zada doly düşündi. Onuň gyzy bu ýigide ýürekden aşyk bolupdyr. Eý, Hudaý, indi ol näme etsekä? Belki muny kakasyna aýtmalydyr. Ýok-la, asla aýtmaly däl. Liýa öz ýaşlygyny, Iona bilen duşuşyklaryny ýatlady. Şonuň üçin kakasynyň şol wagtky ara goşulmasynyň ýene gaýtalanmagyny islemedi. Umuman aýdanda, onuň kakasynyň çagalarynyň durmuşyna goşulmasy şeýle-de mydama ýeterlik bolup durýardy. Lidiýanyň öz dosty bilen hoşlaşyp, ýatar wagtyna çenli garaşmak üçin ýokary galma kararyna geldi-de, Liýa ýerinden turdy. Ýöne ol bir ädim ädip ýetişmänkä Lidiýanyň çogly sözleri eşidildi. Wah, men seni nähili söýýärin! Gyz bu sözleri aýtdy-da, bolmaly möhletinden öň durmuşa çykmaga kakasynyň özüne rugsat etmejekdigini aýdyp, ol ýüregini paralap aglady. Sen näme hakda gürrüň edýäniňi bileňokmy, Jeýk? Sen meniň kakamy tanaňok. Jeýk? Liýa duran ýerinde doňup galdy. Onuň aýaklary bir pursatyň içinde agaç ýaly bolup galdy welin, ol hatda aýaklaryny hem gymyldadyp bilmedi. Ol çala eşitmändigine düşünýärdi. Şonuň üçin indi onuň ýüregi edil gyssap sürlen atyň ýüregi ýaly urýardy. Lidiýa Jeýk Mas bilen duşuşýarmyka? Wah, Lidiýa, kelläňe her hili bolgusyz zatlary getirme, diýip, Jeýk jogap berdi. Biziň hemme zadymyz ugruna bolar. Ine görersiň, bize bile bolmaklyk ýokardan berlendir. Köşeş, diýip, Liýa öz-özüne buýruk berdi. Dünýäde başga Jeýk ýokmy? Bu zatlaryň hemmesi bolgusyz zatlar. Ýöne barybir Liýa eýýäm özüniň ýokary gitmäge howlukmaýandygyna düşündi. Gaýtam, ol uzak gije durmaly bolsa hem, Lidiýanyň öz söýgülisini edil soňky gezek görýän ýaly bolup gözýaş dökýänini biler. Asuda ýekşenbe säherinde Seýdi geýindi we komodyň üstündäki el aýnasyndaky öz keşbine seredip, gorkudan ýaňa sandyrady. Daşyndan ol aslynda horlanan bolsa-da, edil bir hepde mundan ozalkysy ýaly görünýärdi. Sebäbi bilindäki öňlügi sarpalyp durdy. Öz ýüzüne seredeninde Seýdi edil özüne niredendir bir uzak ýerlerden seredýän ýaly, gözlerinde nähilidir bir täsin, gizlin şekil gördi. Men Jeýk Mas bilen haçan hem bolsa bir wagt enäniň öz ogly bilen ýakyn bolşy ýaly ýakyn bolup bilermikäm? Maňa haçan hem bolsa bir wagt ony söýmäge, durmuşymdaky zatlaryň hemmesini onuň bilen paýlaşmaga rugsat berermikäler? diýip, ol pikir etdi. Eger ýagdaýlaryň haýsydyr bir pajygaly akymy sebäpli ogluny görmese we onuň bilen ýüzbe-ýüz ýekeje gezek hem gürleşmese, özüniň nähili boljakdygy hakda öz-özüne sorag berdi. Kiçijik aýnada özüne seredende ol aglady. Ol bu ýerde gaharly ýüzi, gaýgyly gözleri, çişip duran dodaklary görýärdi. Adamyň aslynda näme hakda pikir edýänini bilmek üçin onuň gözlerine seretmelidigini ejesi mydama aýdýardy. Ýöne indi ejesiniň öwredenlerini ýada salanda, Seýdi adamyň dodaklarynyň, gözleriniň däl-de, hut dodaklarynyň bagt ýa-da betbagtlyk hakda köpräk gürleýänine özünde göz ýetirdi. Seýdi gözleriniň myşsalaryny gowşatdy, ondan ýasama ýylgyryşy aýyrdy hem-de özüniň aýnadaky keşbini öwrenmegi dowam etdirdi. Ol özüne diýseň ýalňyz ýaly bolup göründi. Ah, oňa ýeke bolmak nähili erbet, ol durmuşdan nähili ejir çekýär. Ýöne mende diňe dymmakdan başga çykalga ýok. Men uýama söz berdim ahyry diýip, ol pikir etdi. Seýdi aşak düşüp, esasy öýüň bilen birikdirýän kiçijik koridoryndan geçdi. Ebersollaryň bölegine baryp, ol giň aşhana geçdi-de, burçdaky bufetden Ejir çekenleriň aýnasynyň uly kitabyny aldy. Kakasy bu kitapdan çagalaryna on ýedinji asyryň görgi gören mesihileri, şol sanda Katarin Meýlin, Seýdiniň kakasy tarapdan bolan garry eneleriniň biri hakda bölekleri okap berýärdi. Bir gezek Liýa Seýdi öýüne gaýdyp geleninden soň, özleriniň Ebersollaryň bu batyr aýal bilen garyndaşlyk baglanyşygynyň bardygyny ýatlapdy. Tizara Seýdi özüniň garry eneleriniň biri, janyny Reb üçin gurban eden zenan hakdaky ýüregiňi paralaýjy powesti täzeden okamakçy boldy. Bu gün päk ahlakly bu zenan, köp çagalaryň enesi baradaky eseriň soňky sözleri Seýdiniň paralanan ýüregine melhem bolup guýuldy. Şol sebäpden hem duýgularynyň joşýan pursatynda ol bu kitaby, edil mähriban çagasy kimin gursagyna basdy. Seýdi günüň uzak dowam eden birinji ýarymynyň dowamynda Ioann babasyny ýatlady ýördi. Wah, häzir onuň bilen gürleşseň, ýanynda oturyp, oňa hemme zat, şol sanda özüniň bir wagtlar ýitiren ogly hakda gürrüň berseň nähili gowy bolardy. Ýöne mylakatly göwnaçyk babasy indi durky bilen gulaga öwrülip bilmeýärdi. Ol başga dünýä, göklere, Seýdiniň öli doglan çagalarynyň hemmesiniň giden ýerine gidipdi ahyry. Ine-de geň bir zat, hakykata meňzemeýän, hyýaly toslama diýen ýaly bir zat bolýar. Onuň ýeke-täk ogly diri bolup çykdy. Ol ejesiniň maslar tohumyndan bolan garyndaşlarynyň maşgalasynda terbiýelenýär. Durşuna bir düýş ýaly. Şonuň üçin Seýdi käwagt bu zatlaryň hemmesiniň huşunda bolýanyny özüne ýatladyp durmaly bolýardy. Ebersollaryň öýi diriligiň hiç hili alamatyny bermeýän ýaly bolup görneni üçin, ýagny ertiriň ümsümligini hiç zadyň bozmaýandygy üçin Seýdi Annany we onuň gyzlaryny baryp görme kararyna geldi. Ol goşmaça jaýda ýeke ýaşaýan adam ýaly gussa batyp oturmaly däldigi baradaky pikir bilen arka tarapky gapydan çykyp, uýasynyň öýüne howlukmaç gitdi. Seýdi özüne özüniňkiler we ýakynlary bilen ýaşamaga mümkinçilik bereni üçin Hudaýa ýadaman minnetdarlyk bildirdi. Ol jaýyň yz tarapyndaky giň howludan geçip, kakasyna el bulady-da, tokaý ýoluna düşdi. Bu wagt Ybraýym edil şu wagtjyk ot salynýan ammarda irkilýän ýaly bolup, yranyp hem gözlerini owkalap ammardan çykdy. Daşary şeýle bir yssydy welin, Seýdi öýde oturmandygyna ökündi. Öýde, eýwanda oturyp, Lidiýanyň öňräk mekdepde ýasap gelen dürli reňkli ýelpewajy bilen ýelpenip oturmaly eken. Seýdi özüniň mekdep ýyllaryny ýatlanda, Annanyň gyzlaryny görmegi has-da isledi. Ah, olar nähili gowja gyzjagazdylar, kijijikdiler. Çagajyk Marýam eýýäm alty ýaşady. Diýseň birgeňsi şadyýan gyz boldy. Öňki bolşuna asla meňzänok. Anna bilen iç döküşip, köp gezek gürleşeni üçin Seýdi uýasynyň öz aşa gaharjaň gyzyny amiş tebipleriniň biriniň ýanyna alyp gidýändigini duýdy. Ýogsam diňe bir çaganyň däl-de, eýsem Annanyň özüniň hem hereketlerindäki birgiden bolan üýtgeşmäni näme bilen düşündirjek? Ida Meý bilen Ketti Enn arka tarapky gapydan bolsa gerek, Seýdini görüp, basgançakdan ylgap geldiler-de, ony berk gujakladylar. Eje, eje, bize Seýdi daýzam geldi! diýip, olar gygyryşdylar. Olaryň ýanyna tiz wagtdan Anna bilen Mimi-de çykdy. Gaty gowy. Bu gün bize geleniň nähili gowy boldy. Ýogsam, biz sen bize ýat saýarmykaň diýip pikir edip başlapdyk. Asla beýle bolmaz, mähribanym. Seýdi gyzlaryň yzyna düşüp eýwana bardy. Ol, hemmesi mylaýym sözleri aýdyşyp we gülüşip oturdylar. Wah, bu ýer salkynjak eken. Hawa, hemişe bolşy ýaly. Şu agaçlaryň asy salkyn bolýar, diýip, Anna jogap berdi. Get jaýyň gaty gowy ýerde gurlandygyny aýdýar. Bu gün Get nirede? diýip, Seýdi sorady. Daýzasyny görmäge gitdi. Ida Meý Seýdiden limonad ýa-da sowujak bir zat isleýänmidigini sorady. Limonaddan başga-da, bizde bal bilen çalaja süýjüdilen çaý bar. Maňa gowusy çaý ber, diýip, Seýdi indi özi we Jeýk hakda pikir etmän biljekdigine begenip aýtdy. Ida Meý bir bulgur buzly çaý bilen gaýdyp gelende, Seýdi Annanyň gyzlarynyň hemmesiniň özi üçin nähili gymmatlydygyna haýran galdy. Bularyň ýekejesi bolmasa hem biziň nädip ýaşajakdygymyzy göz öňüne getirmek hem kyn, diýip, ol özüne aýtdy. Özüniň mydamalyk ýitiren her bir kiçijik çagasy hakda pikir edende, Seýdi özüniň aglajak bolýanyny duýdy. Hatda gudrat bilen tapany-da ondan entek uzakdady. Indiki duşenbe güni ertirlik naharyndan soň Liýa işlemäge gitdi. Oňa bakjanyň içindäki haşal otlary otap aýyrmak we bagda käbir işleri etmek gerekdi. Şwars lukmanyň öýündäki kömekçisinden mahrum bolandygy indi ony alada goýmaýardy. Dogrusyny aýtsak, ol bu adam bilen gatnaşyklarynyň hemmesini kesmek isleýärdi. Bu maksada ýetmäniň iň gowy usulydy, onuň keselhanasyndan daşda durmakdy. Goý indi meniň ol ýerden näme üçin ýüz öwrendigimi Lorine düşündirsin, diýip Liýa gaharlanyp pikirlendi. Bu wagt Seýdi tukat ýagdaýda, hemme zada perwaýsyz seredip, öýüniň içinde aýlanyp ýördi. Tutuş öýüň içinde, iň bolmanda şu wagt doganyndan näme bolýanyny sorar ýaly hiç kim ýokdy. Liýa özüniň bar gaharyny gazyjaklar bilen birikdiren pomidor nahallaryny bogmak üçin olaryň daşyna üýşen çolaşagan haşal otlardan çykardy. Soňky günlerde Liýa, eger Lidiýanyň ýigidi, dogrudanam, federal kanuna laýyklykda kakasyndan kämillik ýaşyna ýetmänkä öýlenmäge rugsat almakçy bolýan Ýakow mast bolup çykaýsa, näme boljakdygy hakda pikir etmän bilmedi. Eger onuň kakasy Jekiň gelinliginiň Ybraýym Ebersolyň gyzlarynyň biridigini biläýse näme? Liýanyň Lidiýanyň Jeýk bilen bolan duşuşyklary hakda gaýgyly pikirlerinden soň onuň kellesinde köp gorkunç şekilleri suratlandyrýan keşpler peýda boldy. Lidiýanyň ýigidiniň hut Jeýkdigini Liýanyň şenbe agşamynda tötänden eşiden gürrüňi inkär edip bolmajak ýagdaýda subut etdi. Daýza bilen ýegeniň birikmesinden her hilli maýyp, şol sanda akyl taýdan hem yza galjak çagalaryň boljakdygy tolgunmak üçin aňrybaşy sebäp bolýardy. Eziz, eziz Lidiýa, ol öz doganynyň ogluna aşyk bolandygyny bilende kellesine näme gelerkä? Uly kynçylyklary getirjek daýza bilen ýegeniň biri-birine bolan göçgünli aşyk-magşuklygyň tölegi nämekä? Bu kynçylyklar ýöne bir ýitip gitse, öz-özünden ýok bolsa nähili gowy bolardy. Ýöne munuň ýaly mümkinçilik doly aradan aýrylypdy. Şonuň üçin Liýa näçe tiz hereket etse, şonça hem gowy boljakdygy hakda pikir etdi. Her neneň ýagdaý bolanda-da, ol Hudaýdan akyldarlyk we bu işde kömek diläp, etjek hereketleriniň hemmesini oýlanyşykly etmäge borçludy. Bu zatlaryň hemmesiniň üstünde-de ýene bir sany çözülmedik mesele bardy. Eger Liýa doganyna Lidiýa bilen Jekiň söýgüsi hakda gürrüň berse, onda dogany beýle gorkuzyjy habary eşidip aklyndan azaşmazmyka? Liýa Seýdiniň çykgynsyz hasratynyň çuňlugyny doly we köp ýyllar mundan ozal ogluny ýitireninden soň, gussaly duýgulardan doly bolup, uzaga çeken gijelerini hem gündizlerini tisginme bilen ýada saldy. Şonda Seýdi gijesi bilen we daň atýança aglap çykýardy we bäbejik Lidiýanyň ajaýyp aglan sesini öz agysy bilen basýardy. Indi onuň bu ýitgä şol ýitilik bilen çydam etjegi gümana. Sebäbi Liýanyň kömegi bilen köne ýaralaryna şypa alypdy. Ýöne ol soňky gorkunç täzeligi nähili kabul ederkä? Liýa näme etjegini bilmeýärdi. Ol doganyny görmek üçin öýüne ylgap baryp. ony bagryna basmak isledi. Ýöne eger Seýdi Liýa bilen bile nälet siňen bu çyrmaşagan haşal otlarynyň köklerini bile gyrsa, gowy bolmazmydy? Eý, Hudaý, maňa edil şu wagt hiç bolmanda, ellerimi erkine goýberip, bir topbak gap-gajy döwüşdirmek nähili gerek? Garaşylmadyk ýagdaýda ammar tarapdan Liýanyň ýanyna ýüzi gyzaryp duran Liza daýzasy geldi. Otag üçin häzir aşa gyzgyn, Liýa, diýip, ol maňlaýyny süpürdi, ýöne seni tanaýanym üçin men näme diýsemem işiňi goýmajakdygyňy bilýärin. Liýa biygtyýar güldi. Hawa, sen-ä meni gaty gowy tanaýarsyň, diýip, ol kätmenine daýanyp jogap berdi. Işimi gutarýançam bu ýerden gitjek däl. Öý tarapa öwrüldi-de, Lizzi daýzasy, Seýdi nirede? diýip sorady. Öýde. Yssydan gorkýarmy? Liýa Lizzi daýzasy Seýdini bu ýere getirmek islemez diýen umyt bilen sesini çykarmady. Seniň doganyň, oňa bir zatlar-a bolýar, dogrumy? diýip, Lizzi daýzasy gaşlaryny çytyp sorady-da, gözlerini elleri bilen gizledi. Näme üçindir ol soňky döwürlerde başyny sallaýar. Hawa, şonuň ýala meňzeýär, diýip, Liýa özüne zor salyp jogap berdi. Bize şokoladly buzgaýmak taýýarlamaga çen bolmadymy? Belki, bu bizi azajyk şatlandyrar. Sen nähili pikir edýärsiň? diýip, Lizzi daýzasy öýe tarap gitdi. Otaga dolanyp gelende, Liýa öz erkiniň tersine gidip, çalşyk boýunça Ogaýo ştatyna gidýän ýaş oglanlar bilen gynandyryjy hoşlaşma hakda pikir etdi. Olaryň ejeleri, uýalary, hatda halaşýan gyzlary-da ömürlik hoşlaşanlarynda, hoşlaşma sözlerini nädip aýdarkalar? Geçen hepdede Get Liýanyň ýanynda kakasyna aýal doganlardan birnäçesi jemleýji ýygnakdan soň ýaş ýigitleriň toparlaryna berer ýaly köke bişirseler erbet bolmajakdygyny aýdypdy. Imanlylaryň soňky aýdym aýtma bilen utgaşan ýygnanyşygy awgustyň birinji ýekşenbesinde Ionafan Lappyň öýünde bolýardy. Liýa hem gyzy bilen umumy naharlanma üçin biskwitli süýji piroglaryň birnäçesini bişirjekdikleri hakda eýýäm gürleşipdi. Hut şu wagt hem Liýanyň kellesine Ogaýo ştatyna gidýän oglanlaryň arasyna nähili hem bolsa bir ýol bilen Jeýk Masty hem goşmak barada Get bilen gepleşmegiň gerekdigi kellesine geldi. Belki bu çykalga bolar. Şonda ol, elbetde, Gede Jeýk baradaky bar hakykaty aýtmaly bolar. Seýdi bilen hem gürleşmeli boljak. Oňa Lidiýanyň Jeýke aşyk bolandygyny, iň esasy zat hem, mümkin boldugyça, öz ýegenine tizräk durmuşa çykmak isleýändigini aýtmaly bolar. Munuň ýaly pikiriň Seýdi bilen Lidiýanyň eýmenç hasrat çekjegine sebäp boljakdygy baradaky pikir Liýa haýal etmän Anna bilen Gediň öýüne gitme isleginden el çekdirdi. Ol munuň ýaly aýylganç maksady durmuşa geçirmegiň jogapkärçilik ýüküniň hemmesini özüniň ejizjek egnine almaga ukyplymy näme? Gorkudan ýaňa sandyrap duran Liýa şu wagtjyk aslynda öz kakasynyň Iona Mastda amala aşyran maksatnamasyndan hiç hili tapawutlanmaýan maksatnamasyny oýlap tapandygyna düşündi. Onuň kakasynyň şol maksatnamasy sebäpli Iona Ogaýo ştatyna agaç ussaçylygyny okamaga gidipdi. Şunuň ýaly pikirler sebäpli kalbynda gynama duýup, Liýa bakjadan çykdy-da, buzly limonad içmek üçin aşhana ugrady. 28-nji bap. Şenbe güni irden asmany gök gümmürdisiniň goýy bulutlary örtdi. Ýagyş ýagjak bolýardy. Ýöne Liýa basgançakda halysyny kakyp duran Seýdi bilen duşuşan wagtynda asman kem-kemden arassalanypdy. Seýdi, men saňa bir zat aýtmak isleýärin, ýöne başlamaga-da gorkýaryn, diýip, Liýa ýuwaş ses bilen aýtdy. Ol Lidiýa bilen Jeýkiň aşhanada tötänden eşiden gürrüňleri baradaky ýakymsyz habary aýtmagy nähili islemeýärdi. Seýdiniň gözleri gorkudan ýaňa ulaldy. Şonuň üçin ol örülen haly kakýan taýagyny oklap, basgançagyň tutawajyna asylgy halyçadan daşlaşdy. Ah, şeýlemi? diýip, Seýdi başyny ynamsyzlyk bilen ýaýkady. Onuň ýüzünde edil şu wagt urgy degjek ýaly çylşyrymly kül reňk peýda boldy. Bu boljak zat däl. Hakykata garşy çykmak gerek däl. Indi bize bir çäre görüp, munuň soňuna çykmaly. Özem tizräk. Ýeri näme üçin hemme zat şeýle bolýar? diýip Seýdi nalady. Maňa diňe şu ýetmän durdy-da. Liýa arkasyny basgançagyň tutawajyna diräp durdy. Eger biz gol gowşuryp otursak, olar durmuş gurmak bilen hemme zady jemlär. Biz bir gyrada durup, olaryň haçan hem bolsa bir wagt biri-birini söýmegine umyt baglap bilmeris. Pikirlenmek gerek. Ýör, özümizi hiç kimiň eşidip bilmejek niresidir bir ýerine, çemenzarlyga gideli, diýip, Seýdi aýtdy. Liýa şo wagda dogany bilen ylalaşdy. Şeýdibem, iki dogan ýüze çykan, akla sygmajak diýen ýaly we pajygaly netijesiniň bolmagy mümkin bolan ýagdaý hakda oýlanyp, depä tarap ugradylar. Olar bu pikirden çykalganyň hemmesine seredip çykanlarynda, şol sanda Lidiýa bilen Jek Mastyň hakyky gelip çykyşy barada açyk gürrüň etmeklige-de seredenlerinden soň, şonda olaryň ikisem, elbetde, bu ýoluň gowy zada alyp barmajakdygyndan heder etdiler. Seýdi aglap, Jekiň syryny aşyklaryň hiçisine aýtmazlygyny Liýadan haýyşt etdi. Hatda Gede-de aýtma. Häzirlikçe oglumy Ogaýa ugratmak hakda pikir etmek hem islämok diýip, ol haýyş etdi. Bolýar, dogrusyny aýtsam, dilimizi dişimiziň aňyrsynda saklamaklyk bu ähli gürrüňdeşliklerimiz wagtynda gelen iň akylly kararymyzdyr diýip, Liýa aýtdy. Hawa, bu şeýle. Ýöne her neneň ýagdaý bolanda-da, hiç hili, aýratynam ýeke-täk diri galan çagasy bilen aýrylmaklygy talap edýän karar bilen ylalaşmajakdygyny aýdyp, Seýdi sözüniň üstüni ýetirdi. Şol gün ahyryna çenli, ertesi hem günuzyn Liýa ahyrsoňunda hemme zat nähilidir bir gudrat bilen öz-özünden çözüler diýen umyt bilen öýüň adaty işleri we çagalaryň aladasyny etmek bilen meşgullandy. Özleriniň ýoluň ugrundaky dükanyň ýanynda saklanyp, özüni Loren Şwars soranyny we Lidiýanyň hem ony Ebersollaryň öýüne ugradanyny bilende Liýa onçakly haýran galmady. Lorene duş gelende, Liýa onuň ýüzünde uly alada edijilikli keşbi gördi. Wah, Liýa, sen biziň hemmämize şeýle ýetmezçilik edýärsiň. Sen bize diýseň gowy kömek edýärdiň. Hiç zatdan habary bolmadyk aýal bilen ýakymsyz tema hakda gürrüň etmejek bolup Liýa ertiriň özünde olara işe barjakdygyna söz berdi. Liýa soňky döwürde özüni gaty erbet duýýandygyny aýtdy. Bu bolsa hakykatdy. Eger Loren Liýanyň saglyk ýagdaýy hakda aýdaýsa, Şwars lukman her neneň erbet adam bolsa-da, Liýanyň syrkawlygynyň çeşmesiniň nämedendigini düşüner. Liýanyň Şwarslaryň öýünden uzakda bolma karary her neneň esasly bolsa-da, Ol bigünä Loreni ejiz hem kömege mätäç ýagdaýda goýup gaýtmakda özüni günäsiz duýup bilmedi. Loren öýüne gidende, Liýa Seýdi hakda pikirlenip başlady. Ol Seýdiniň Jeýk hakda hiç kim bilen gürrüň etmek islemeýändigine düşündi. Ol özüniň Jeýk bilen duşuşmagyna hiç kimiň päsgel bermegini islemeýärdi. Seýdiniň häzirki gussalary ogly bilen hiç bolmanda ýekeje gezek duşuşjakdygyna bolan umyt bilen bilelikde Liýany, Lidiýa bilen Jekiň söýgüsi hakda häzirlikçe hiç zat aýtmazlyga itekledi. Şol arada karara gelmekde haýal-ýagyllyga ýoluň berilmegi Seýdiniň uýasynyň ony ogluna has güýçli aşyk bolmagyna ýardam etdi. Jeýkiň Lidiýa öz söýgüsini bildirmäni Liýanyň tötänden eşideli bäri bir hepde geçdi. Şonuň üçin Ol gitdigiçe köp biynjalyk duýup başlady. Nobatdaky aýdym aýtma çäresiniň Piçleriň öýünde boljakdygyny Liýa bilýärdi. Şonuň üçin ol ýerde Dorka özüniň adamsy Tomaçy Jo lakamly Ýosif Sok bilen hojaýynçylyk edýärdi. Bu ikiarada Smitti bilen Marýam özleriniň goşmaça jaýyna göçüpdi. Lidiýanyň bu aýdym aýtma çäresine gitmegine Liýa asla şübhelenmeýärdi. Oňa barmak üçin Liýa bary-ýogy atyzdan geçäýmek gerekdi. Şonuň üçin özüni ol ýere alyp gitmegini Eýpden haýyşt etmegem gerek bolmaýardy. Jeýk babatda özüniň howsalasyny Liýanyň Lidiýa bilen paýlaşyp bilýändigini Nähili gynandyryjy zatdy, sebäbi Seýdi ikisi beýle etmek bolmaýar diýen netijä geldiler. Başga bir tarapdan Liýa Jeýk bilen garyndaşlyk baglanyşygy hakdaky hakykaty Lidiýadan gizlemek bilen ony goramak isleýärdi. Başga bir tarapdan Şwars lukman her neneň bolgusyz adam bolsa-da, Liýanyň oňa nebsi agyrýardy we Onuň adyny garalamak islemeýärdi. Onuň açyk ýürekli aýaly hem Liýada şonuň ýaly duýgyny döredýärdi. Üstesine-de Lidiýa syry saklap bilmeýärdi. Şol sebäpden hem, eger oňa Jeýk hakdaky syry açsaň, onda köp adamlaryň ynanýan lukmanynyň ýigrenji jenaýat edendigini töwerekdäkileriň hemmesi biler. Jeýkiň şu wagta çenli bilen ýeke-täk maşgalasyna bolan yhlasly gatnaşygynyň howp astynda düşmegi mümkindi. Seýdiniň tegmillenen adynyň ýene dillerde rowaýat boljakdygy hakda gürrüňem ýok. Wah, üsti açylmadyk ýagdaýlar kakam bilen Lizzi daýzama uly urgy bolar. Diýip, Liýa oda düşdi. Bu işde Get gaty gowy kömek edip bilýän bolsa-da, indi Liýa şonuň ýaly zat hakda pikir etmäge-de gorkýardy. Ol nähili agyr güne düşdi. Liýa bir hepdeläp ýüze çykýan ýagdaýdan çykalga tapmaga kömek etmegini sorap, Hudaýa ýalbardy. Eger Jeýkiň Pensilwaniýa ştatyndan gitmeginiň aňry ýany bilen wajyplygyna ynandyrmak başardan bolsa, onda Seýdi Jeýk bilen ýüzbe-ýüz duşuşmak islärdi. Beýle zadyň bu golaýda bolmajakdygyna we özlerinde wagtyň asla ýokdugyna Liýa düşünýärdi, sebäbi birnäçe aýdan soň Toý möwsümi başlanýardy. Ýok, çagalaryň ykbalyna howp abanýarka, wagty yza çekmek jenaýat bolýardy. Diýmek, Liýa derrew hereket etmek gerekdi. Seýdi kiçijik gyzjagaz wagty mydama, aýratynam öýkelän ýa-da gaýgylanan wagty ot goýulýan ammara gitmek isleýärdi. Ol ammaryň ikinji gatyndaky otuň aşakky gatdan Gelýän mallaryň we bugaran ýeriň ysy bilen garyşyp gelýän ysy gowy görýärdi. Bu gün gije Seýdi özüni diýseň ýalňyz duýdy. Çydap bolmajak diýen ýaly yssydan demi tutulyp barýardy. Şol sebäpden hem ol düşeginde Lizzi daýzasynyň Ybraýyma durmuşa çykmazyndan öň ýatýan düşeginde eýläk-beýläk agdaryldy. Seýdi ýerinden turup, tötänden ýeliň öwüsýänini umytsyz arzuw edip, açyk äpişgäniň öňünde durdy. Soň hem aşhana baryp, torly gapyny açdy-da, dörtburç görnüşdäki kiçijik eýwana çykdy. Bu ýerde ol öý we piçleriň ullakan mal ýatagyna seredip ep-esli wagt durdy. Seýdi Ebersollaryň maşgalasynyň mal ýatagyna baryp, basgançak bilen Ot goýulýan ýeriň iň ýokarsyna çykanda, gije sagat iki bolupdy. Ol her neneň dynç almak islese-de, syçanlaryň we süýrenji mör-möjekleriň arasynda asla uklamaz. Ammar pişikleriň giden bir maşgalasynyň bardygyna garamazdan, töwereginde zyýan ýetirijileriň kändigine Seýdi asla şübhelenmeýärdi. Ýöne ol olary görmeýärdi. Eýýäm giç bolupdy. Ýöne Lidiýa entek öýüne dolanmandy öýdýärin. Nirededir bir ýerde Jeýk Mass bilen ýyldyzlaryň astynda at arabada aýlanyp ýör. Şeýle bolsa, Seýdi birden bu ikisiniň nähili gatnaşykdadygyna özi göz ýetirmek isledi. Agyr dem alyp, Seýdi pikirinde Liýanyň Derri ikisiniň çagasynyň diridigini aýdan gününe dolandy. Haýran galaýmaly, bir tarapdan-a onuň durmuşynda hemme zat üýtgäpdi, başga bir tarapdan hem hiç zat üýtgemändi. Seýdi ot ammarynda oturyp, indi Jeýki eýýäm öz ogly hasaplaýany üçin özüniň ikinji, indi ýüzbe-ýüz duşuşygynyň nähili boljakdygyny göz öňüne getirýärdi. Özüniň hakyky ejesiniň Fanni Mask däl-de, Seýdi Ebersoldygy baradaky habary Jeýk nähili kabul ederkä? Ol bu barada Ol bu habara ynanarmyka? Bu pikirlerden ejir çekip, Seýdi ýerinden turdy-da, bu ýumagy nädip çözmelidiginiň üstünde pikir etmegi dowam etdirip, mal ýatagynyň ikinji gatynda iki-baka ýöräp başlady. Jeýk bilen Lidiýanyň arasyndaky nähili söýgükä? Birden bu ýaşlyk gyzyklanmasy bolsa näme? Eger Liýa azajyk garaşyp, söz berşi ýaly, Get bilen gepleşmekden ýüz öwürse, Jeýkiň ýaşyndaky ýaşlaryň köpüsiniň edişi ýaly, Lidiýadan sowaşyp, özüne başga gyz tapmagy mümkin dälmi näme? Bu hemmelere mälim zat ahyry. Jeýkiň gitmelidigi baradaky pikir Seýdi üçin ýigrenjidi. Çydardan agyrdy. Şonuň üçin oňa bir zat Jeýkiň Lidiýadan sowaşmagyna bil baglaýmak galýardy. Pişik çagasy mymajak böwrüni Seýdiniň aýagyna degrende, ol edil duýdansyz ukudan oýanan ýaly bolup, duran ýerinde bökdi we isleginiň garşysyna gidip, pişikleriň we pişik çagalarynyň arasynda uka gitjek bolmaýanyny birbada düşünmedi. Birden ol toýnak seslerini we at arabasynyň dükürdisini we garaňkyda ýaňlanýan sesleri eşitdi. Jeýk, men toýa kakamdan rugsat bermegini soramaga gorkýaryn. Sen tolgunmasyna, Lidiýa. Meniň ejemiň aýdyşy ýaly, Reb Hudaý bütin dünýäni agdar-düňder eder-de, aşyklara kömek berer. Hawa, bu Jekiň sesidi. Ýöne eger Sedi muny bilmedik bolsa, onda ony Derriniň öz sesidir öýderdi. Eý, Hudaý, Jeki arassa pikir ber. Sedi birden ýarym aýyň tutuksyja ýagtysynda bolsa-da, öz ogluny ýene bir gezek görmek isledi. Onuň göwresiniň çalaja şekilini görse-de, Seýdiniň ýüregi kanagatlanjakdy. Şonuň üçin ol äpişgäniň ýanyna bardy-da, daşary seretdi. Indi Lidiýanyň sesi tutugrak eşidilýärdi, sebäbi ol ýüzüni Jeýkiň egnine goýupdy. Olaryň at arabasynyň ýanynda gujaklaşýanyny, Soň hem biri-biriniň gözlerine seredişlerini Seýdi gördi. Bu ýagdaý Seýdä aşyklaryň niýetleriniň juda çynlakaýdygyny görkezdi. Lidiýa bilen Jeýkiň gatnaşyklary dolulygyna düşünikli boldy. Muny Seýdiniň ýaňyja-da umyt eden ýeňil gyzyklanmasy diýip atlandyrmak bolmaýardy. Eger mümkin boldugyça tizräk bulary hiç kim saklamasa, aklyna aýlamasa, munuň ýaly gatnaşyklaryň öz uýasyna we Jeýke, olaryň geljekki çagalaryna nähili kynçylyklary getirjekdigi hakda Seýdi gözlerine ýaş aýlap pikir etdi. Diňe şundan soň Seýdi özleriniň Gede ynanyp, Jeýkiň alyş-çalyş bilen Ogaýo ştatyna gitjek oglanlaryň arasyna düşer ýaly etmegiň pikirini etmäge borçludygyna düşündi. Görgüli Lidiýa, ol munuň ýaly ýitgä nädip çydap bilerkä? Men nädip çydarkam? diýip Seýdi pikir etdi. Het sygyrlary sagmaga alyp gelýärkä, Liýa onuň ýanyna ylgap geldi. Özleriniň ýeke durandyklary sebäpli Liýa özüni oňaýsyz duýdy. Ýöne onuň bilen ýekelikde gürleşmegiň wajypdygyna ol düşünýärdi. Sebäbi Seýdiniň özi bu gürrüňdeşlige gatnaşmakdan boýun towlady. Bu gün nähili ajaýyp gün, dogry dälmi? diýip, Liýa ellerini gursagyna goýdy. Get başyny atdy. Ýagyş ýagjak bolýan ýalydy. Ýöne gün dogrudanam ajaýyp. Liýa dymdy, soň hem birden gürrüňi yza çekmäge hakynyň ýokdugyna we gürrüňe başlamaga çen bolandygyna düşündi. Men, m, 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 Get, meniň saňa örän wajyp gürrüňim bar. Get oňa ýiti nazary bilen seretdi. Saňa belli bolşy ýaly, köp ýyllar mundan ozal Seýdi ilkinji çagasyny dogurdy we ony öli doglan hasaplap ýördi, diýip, Liýa uzagrakda durup gürläp başlady. Bu wakany Gediň ýedi ýyla golaý mundan ozal Seýdi dyza çöküp, ýygnaklaryň birinde toba eden wagtynda eşidende düşündi. Ine şeýle, indi onuň oglunyň diridigi aýan boldy. Ol dogrudanam dirimi? diýip, Ged Liýanyň ýiti nazaryna göz aýlap sorady. Liýa, seniň näme üçin meniň bilen gepleşme kararyna geleniň indi düşünikli. Ýeri, şu wagt Seýdiniň ogly nirede? Ony Peter Mastyň maşgalasynda ulaldypdyrlar. Görüp otursak, Peter bilen Fanniniň kiçi ogly Seýdiniň ogly eken. Liýa Jeýk barada bilen zatlarynyň hemmesini diňe bir ýuwaşlyk bilen aýtman, eýsem mümkin boldugyça tiz aýtdy. Ýöne iň erbedi-de Jeýk bilen biziň Lidiýamyz duşuşýar. Onda-da olaryň ikisem biri-birine juda ysnyşypdyrlar. Ged has aladaly ýaly göründi. Soň ol birden eginlerini düzetdi. Onuň Lidiýanyň yzyna düşüp ýörenini bilmek saňa nädip başartdy? Liýa birneme çekinibräk, onuň özüniň eşiden zatlaryny we Seýdiniň eşiden zatlaryny gürrüň berdi. Ol uludan demini alyp, Gediň tebigy gowulygyna bil baglap, gürlemegini dowam etdirdi. Dogrymy aýtsam, meniň teklip etjek zadym Lidiýany gaty gynandyrar, ýöne ol öz ýigidine näme bolanyny bilmez. Ine näme, men nämäni pikir etdim. Nähilidir bir ýol bilen Ogaýa gitjek oglanlaryň toparyna Jeýki-de goşup bolmazmyka? Düşünýärsiňmi, ony Lidiýadan aýyrmak gerek, ol onuň hakyky daýzasy ahyry. Ged başyny atdy. Seniň näme diýjek bolýanyňa düşündim. Derrew ýepiskop bilen gürleşip bilerin. Liýa başyny atdy. Gel bu gürrüňi sen bilen biziň, men bilen Seýdiniň aramyzda galsyn. Ged munuň bilen höwesli ylalaşdy. Munuň ýaly täzeligiň Amiş ýygnagynda nähili başagaýlygy turuzjakdygyna Gediň düşünýänine Liýa doly ynanýardy. Bu syry yglan etmeklik hiç hili gowy zadyň üstünden alyp barmaýardy. Bu gürrüňden soň aşa alada galan Ged atyny arabasyna goşup, Peter Mast bilen gürleşmek üçin Grashoper jülgesine ugrady. Ol Petri alma bagynyň içinden tapdy. Peter çilimini tüsseledip, bir zatlar diýip hümmürdäp öňe-yza ýöredi. Ged Grashoper jülgesini hem öz içine alýan ýygnak okrugynyň ruhy çopany hökmünde özüni Petriň tanaýandygyna, iň bolmanda adyny bilýändigine ynamly bolany üçin ol onuň gözlerine seredip özüni tanyşdyrdy. Hawa, men seni-hä tanaýaryn, diýip, Petr gözlerini süzdi. Ahyrsoňy seniň şol Liýa Ebersoldan daşlaşanyň gaty gowy bolupdyr. Ine, şuny aýtmaga het edip biljek. Eger sen, ine, şeýle ýol bilen gürrüňi başlaýan bolsaň, gadyrdan Petr, biziň gürrüňimiz haýsy ugra ugrarka? diýen sözleri tas Gediň dilinden sypypdy. Ýöne özüniň näme maksat bilen gelendigini ýada salyp, ol saklandy-da, sesini çykarmady. Gulak as, agam, men özümiň bu ýere näme sebäpden gelenimi derrew aýdaýyn, diýip, Ged özi bilen bu düşüniksiz adamyň arasynda birazajyk aralyk saklamaga çalşyp gürledi. Men seniň bilen özüň üçin ynjyk bolan tema hakda gürrüň etmek isleýärin. Seniň ogluň, doly görnüşine görä Lidiýa, Ybraýymyň gyzyna çyndan göwün beripdir. Petr duýdansyz eşiden zady sebäpli üsgürdi-de, ýarylýan dodaklaryny görkezip, agzyndan çilimini çykardy. Dur bakaly, sen Ybraýym Ebersolyň gyzlarynyň biri hakda gürrüň edýärsiňmi? Hut şeýle. Jeýk oňa öýlenmegi niýetine berk düwüpdir. Menem ruhy çopan hem Lidiýanyň garyndaşy hökmünde onuň şunuň ýaly ýaşajyk wagtynda durmuşa çykmagyň pikirini edýänine diýseň biynjalyk bolýaryn diýip, Ged Jeýkiň özüniň Ebersollaryň maşgalasy bilen ýakyn baglanyşygynyň bardygy babatdaky syry açman aýtdy. Ged sözünde durýan adam bolany üçin Liýa beren sözünde durmagy niýet edindi. Öýlenmek? Bolýar, men munuň soňuna çykaryn. Ged iki maşgalanyň, Maslaryň we Ebersollaryň çagalarynyň toýunyň bolmagynyň mümkindigini aýdan badyna, göz açyp-ýumasy salymda Peteriň gözlerinde erbet ot uçganaklady. Peteriň gazaply hereketleri Gediň aklyny haýran etdi. Ol şu wagta çenli Hudaýdan gorkýan amişler hakda gürrüň etmände-de, englişerleriň arasynda hem munuň ýaly duşmançylygyň ýüze çykmasyny görmändi. Peter Mast bilen Ybraýym Ebersolyň arasynda emele gelen uçut şeýle çuň hem giňdi welin, Ged onuň içine düşmegi asla islemedi. Ged şobada Petere Jeki iki hepdeden soň Indüşin depesinden Ogaýo ştatyna ugradyljak oglanlaryň arasyna goşmagy teklip etdi. Sen muňa näme diýersiň? Men oglumy ol ýerden geljek oglanlaryň deregine Ogaýo ştatyna ugratmalymy? diýip, Peter sorady. Indi Gediň teklibiniň üstünde pikirlenip, ol birneme köşeşen ýaly bolup göründi. Hawa, ol ýerde ýerleşip, özi üçin iş tapar ýaly we özüne laýyk aýal we kömekçi tapar ýaly diýip, Ged ondan näme üçin razyçylygynyň soralýany babatda doly aýdyňlyk bolar ýaly edip aýtdy. Peter Gediň ýüzüne çiňerilip seretdi. Meniň oglumyň Ebersollardan biri bilen gatnaşýany dogry bolsa, onda men seniň teklibiň üstünde gowuja pikirlenerin. Ged tizräk bu ýerden gaçmak isläp, öz aýaly Annanyň agşamlyk naharyna gelerine özüne garaşýanyny aýdyp, ötünç sorady-da, araba tarapa ýöredi. Öz öýümiň ümsümliginde we asudalygynda gijämi geçirmek üçin diýip, Ged şu wagtjyk bolan gürrüňdeşlikden soň çalaja titräp pikir etdi. 29-njy bap. Lidiýa özüniň ýatýan otagyny gaty gowy ýagdaýda saklaýardy. Sebäbi islendik hapa we tozan onuň üçin ýigrenjidi. Polirowka edilen ýüzi aýnaly komodyň üstünde ýekeje tozanjygam ýokdy. Elde tikilen gowuja ütükli elýaglyklar mydama ýalpyldap agaryp durýardy. Ol ertirine turan badyna düşegini gowuja edip, söýgi bilen ýygnaýardy. Onuň polunyň üstünde, hatda krowadyň aşagynda-da hiç haçan tozan bölejikleri, potolokda bolsa kerep bolmaýardy. Bu gyz muňa diýseň buýsanýardy. Lidiýa ajaýyp günleriň birinde öz adamsy üçin gowy aýal we Jeýk bilen gurmak islän maşgalasynda gowy öý bikesi boljakdygy hakda ýygy-ýygydan arzuw edýärdi. Ýöne sandyraýan ellerinde bir-iki gün mundan öň Jeýkden alan hatyny tutup we ony onunjy gezek okap durşuna indi bu arzuwyň bulaşyk we düşnüksiz bolanyny, belki-de mümkin däldigini duýdy. Gadyrly Lidiýa, hat ýazmak her neneň gynançly bolsa-da, men saňa habar bermesem, mende başga çykalga ýok. Ilki bilen, örän gitmek islän bolsam hem, dogrymy aýdýaryn, siziň goňşyňyzyň öýünde bolan soňky aýdym aýtma çäresine baryp bilmändigim üçin meni bagyşla. Saňa ýalbarýaryn, Lidiýa, maňa ynanaý, biziň uzak wagtlap aýra düşenimize men günäkär däl. Kakam biziň şu güýzde durmuş gurmagymyza düýbünden garşy. Hatda meniň muňa bolan umydym hem onuň üçin ýigrenji bolup dur. Ol haýsydyr bir ýol bilen seniň kimdigiňi bilipdir. Ýöne men bu barada ýekeje söz hem aýtmadym. Meniň Ewersollaryň gyzlarynyň biri bilen duşuşýanymy kimdir biri onuň gulagyna pyşyrdaly bäri, seniň bilşiň ýaly, kakaňa we bütin maşgalaňyza mydama gazaply seredýän kakam meni Ogaýo ştatyna gitmäge mejbur edýär. Ol meniň bilen hiç haçan garaşmadyk äheňimde gürleşýär. Wah, biziň söýgimiziň syryny mümkin boldugyça uzak, eger gerek bolsa, toý gününe çenli saklamak islänimde nähili mamla bolan ekenim. Men şeýle bir gynanýaryn welin, aýdara söz tapamok. Lidiýa, men öňkim ýaly seni söýýärin we söýerin. Men muňa öz adymyň Ýakow Masdygyna ynanyşym ýaly ynanýaryn. Saňa ýalbarýaryn, meniň eýjejigim. Men Ogaýo ştatyna gidenimde, agyma aglama, sebäbi haçan hem bolsa bir wagt men Pensilwaniýa hökmän gaýdyp gelerin. Häzirlikçe bolsa, men bir amiş maşgalasynda ýaşajakdygym, Holmes okrugynda ýaşajakdygym we şol ýerde gyzlary göz astyna aljakdygym aýdylýar. Bu sözleri menden eşitmegiň saňa nähili eýmençlidigini göz öňüne getirýärin. Ýöne dogrymy aýtsam, men kimdir biri bilen duşuşmakdan we senden başga, meniň ajaýyp söýgülim, kimdir birine öýlenmekden boýun towlaýaryn. Men sende ýüregime ýaraýan gelinlige gabat geldim. Holmes okrugynda men kämillik ýaşyna ýetýänçäm jan çekip işlärin. Soň hem seniň ýanyňa gaýdyp gelerin. Sen maňa garaşarmyň? Muny senden soraýanym üçin meni bagyşla. Men aýrylyşmanyň nähilidigine düşünýärin. Bu ikimiz ýaly aşyk-magşugyň paýyna düşüp biljek iň agyr synagdyr. Men seni hiç haçan ýatdan çykarmaryn. Men barmaly ýerime baran badyma Saňa ikinji haty ibererin. Saňa ýalbarýaryn, eden zatlary üçin kakamy bagyşla we hemme zatda ony günäkärleme. Menem ony bagyşlamaga çalşaryn. Bu wagtyň dowamynda men şol güne ýyllaryň dowamynda garaşmaly bolsa-da, onuň biziň nikalaşmagymyza ak patasyna nädip mynasyp bolmalydygy hakda pikir etmeli. Söýgi bilen, Jeýk. Lidiýa birnäçe wagtyň dowamynda gözýaşlaryň arasyndan hata ýöne bir seredip otyrdy. Edil, kimdir erbet bir üstünde oturan agajyny kesen ýaly özüni ölüm ýassygynda ýaly duýup, Lidiýa Jeýki eýýäm küýseýärdi. Haýsydyr bir erbet adam ony göni ýüreginden ýaralapdy we umytdan mahrum edipdi. Hemme zat Jeýkiň kakasy bilen öz kakasynyň arasyndaky sögüşikli gatnaşyklar sebäpli bolupdy. Lidiýa Jeýkiň kakasyny, öz söýgülisini betbagt oglanlaryň topary bilen bile Indüşin depesinden Ogaýo ştatyna goýbermäge nämäniň mejbur edendigine asla düşünip bilmeýärdi. Sagdyn pikirli haýsy ata şeýle edip biler? Eger Lidiýa Jeýkiň söýgülisi bolmadyk bolsa, onda Peter Mast öz ogluny öýünden kowarmydy? Aýdaly, eger Jeýk Ýesseý Ebersolyň gyzyna aşyk bolan bolsa, bu bolgusyz ykbaldan saplanyp bilerdimikä? Lidiýa bu soraglaryň jogabyny gaty gowy bilýärdi. Ol komodyň ýanyna baryp, Jeýkiň hatyny aňyrraga gizledi. Ah, näme üçin şu ýazda onuň 16 ýaşy dolduka? Lidiýa ömründe ýygnagyň aýdym aýtma çäresine, ajaýyp, Jeýk Masta aşyk bolan çäresine birinji gezek gitmezinden bir gün öňküsi ýaly ýaşajakdygyna we türkanalygyna galmagy ol nähili isledi. Anna bilen Lizzi daýzasyndan Lidiýanyň sustubesligi hakda bileninden soň Meri Ruf ony Günaşa gelip görüp durdy. Onuň bilen islemese-de oturdy. Ol azajyk gowşar ýaly, hatda bu işe Roberti hem goşdy. Ýöne Lidiýa ýakynlarynyň, ejesiniň we Eýwiň ýanynda bolmak isleýändigini aýdyp, mydama boýun towlady. Meri Ruf özüniň şunuň ýaly ýaşda wagtyndakysy bilen deňeşdireniňde özüne Lidiýanyň juda ýaş hem sada ýaly bolup görünýändigini bellemäni bilmedi. Ah, ol şu wagt ýüreginde gaty ejir çekýän bolsa gerek, diýip kiçijik uýasynyň krowadynyň aýagujunda oturanda we onuň aglan ýüzüne seredip Meri Ruf pikir etdi. Men iýibem, içibem bilemok, diýip Lidiýa otagyň aňry burçunda gamyş kürsä arkasyny berip otyrka boýun aldy. Meniň onsuz içim gysýar. Meri Ruf, Ilýa Ştolfus wepat bolanda, özüniň nähili hasrat çekenini ýatlap, uludan demini aldy. Bir gezek şuňa meňzeş zat mende-de boldy, diýip, ol boýun aldy. Şeýlemi? Meri Ruf başyny atdy we özüniň eziz dosty we ilkinji ýigidi hakdaky wakany gürrüň berdi. Ol Lidiýa betbagtçylykly ýagdaýyň netijesinde wepat bolandygyny gürrüň berdi. Ýöne Ilýanyň ponä goşulan arabasyny maşyna kakdyranyň özüniň häzirki kanuny adamsy Robert Şwarsdygyny aýtmady. Meri Ruf gürrüňi tamamlanyndan soň. Lidiýa has-da güýçli aglady. Şol sebäpden hem Meri Ruf onuň ýanyna baryp, dyza çöküp, ony ogşamaly boldy. Lidiýa, eger seniň beýle gynanjagyňy bilen bolsam, onda men muny saňa hiç haçan gürrüň bermezdim. Ýok, seniň maňa hemme zady gürrüň bereniň örän gowy boldy. Belki, Lidiýa özüniň göm-gök bolan gaýgyly gözleri bilen Meri Rufa bilesigelijilik bilen seretdi. Maňa edil özümiňki ýaly ýagdaýy başdan geçiren, şeýle-de bolsa ýyllar geçenden soň ýylgyrmaga ukyply bolan birini diňlemek gerekdi. Bu sözleri aýdandan soň Lidiýa ýerinden turup, Meri Ruf edil onuň gujagyndan çykyp gitjek ýaly ony berk gujaklady. Sag bol, doganym. Lidiýany gujaklap durşuna Meri Ruf öz uýasyna mundan gowy kömegi teklip edip bilmejekdigi hakda pikir etdi-de, öz egninde aglap içini dökmäge oňa rugsat etdi. Ine ony Liýa ejesi, Lizi daýzasy mydama şeýdip köşeşdirýärdi. Bu zenanlaryň ýekejesem ony goldamakdan boýun gaçyrmandy we mümkin boldugyça eýmenç betbagytçylykdan geçmäge kömek etmek üçin onuň ýanynda bolupdylar. Reb Isa seniň aladaňy eder, muňa şübhelenme diýip, Meri Ruf pyşyrdady. Muňa asla şübhelenmeýändigini aýtjak bolýan ýaly, Lidiýa başyny egdi. Liýa ejem hem her gün meniň üçin Hudaýa doga edýär, diýip, ol pyşyrdady. Menem doga-dileg edýärin, diýip, Meri Ruf Lidiýany özi üçin agyr bolan bu wagtda Hudaýyň söýgüsiniň ýeke goýmajakdygyna umyt baglap aýtdy. Otuzynjy bap. Demirçi Smitdiniň öýüne barýarka, ýarym ýolda Ybraýymyň ýüzüne öriniň hoştap ysyny getirýän ýumşajyk ýel öwsüp başlady. Jöwzanyň salgymynda ýalpyldap duran ýüzi tekiz suwly daşdeşen howzuna tarap seredeninde ol eýbi-huşsuz buzuň üstünden tapan gününi ýatlady. Şol erbet günde oglunyň alan kelle çanaga we beýnä zeper ýetmesinden indi yzam galmandy. Şondan bäri geçen ýyllaryň dowamynda Ybraýym Hudaýa ýürekden eden dogasynyň güýjüne doly göz ýetiripdi. Diňe bir oglunyň gudrat bilen sagalmagy munuň şaýatlygy bolman, eýsem onuň Lizzi bilen gatnaşyklarynyň gaty gowy bolandygy-da muňa şaýatlyk edýärdi. Jedelsiz, Reb ony maşgalasynyň her bir agzasy bilen bereketledi. Bu hakykatdan hem şeýle. Ybraýym indi Rebbiň özüniň kiçi gyzyny göwünçökgünlik ruhdan saplamagyny we oňa täze güýç bilen durmuşda şatlanmaga kömek etmegini isleýärdi. Soňky döwürlerde Lidiýanyň nähili gussaly ýöränini Ybraýym görýärdi. Ýöne ol Liziden muňa öýünde galyp, başga Başda isleýşi ýaly Lidiýanyň yzyna düşüp ýörmegiň deregine Ogaýo ştatyna giden bir ýigidiň sebäp bolandygyny bilipdi. Soňky döwürlerde Seýdi-de jepa çekýärdi. Ýöne Ybraýym Lizziden uly gyzyna näme bolýanynyň sebäbini biljek bolup näçe gyzyklansa-da, aýaly diňe dymýardy. Dogrusyny aýtsak, onuň özi zenanlaryň patyşalygydy. Şonuň üçin onda ýaşaýan zenanlaryň duýgusy we keýpi her minutda iň giň reňkler utgaşmasyny emele getirýärdi. Şonuň üçin Ybraýym wagtyň geçmegi bilen haýsy hem bolsa bir waka sebäpli zerur bolan wagtynda ýiti gamgyn bolýan zenanlardan howpsuz aralykda durmanyň gymmatly endigini öwrenipdi. Umuman, eger zenanlaryň biri öýkelek hem gaharly bolsa, iň bolmanda edil şunuň ýaly pikirli hem keýpli ýene biriniň peýda bolmagy gutulgysyzdy. Şeýle-de bolsa esasy kynçylyk onuň öýünde özi bilen bir üçegiň astynda üç sany uly ýaşly zenanyň we durmuşa çykaýmaly bir gyzyň bardygynda jemlenendi. Bu barada pikir edende Ybraýym ýylgyrdy. Indi ol eýýäm mekgejöwen atyzynyň gyrasyna baryp ýetipdi. Öňde demirçi Piçiniň örüsi ýaýylyp ýatyrdy. Onuň ekiztaý gyzlary gaty gowy oglanlara durmuşa çykypdy, gowy maşgala gurdular diýip hasaplanylýardy. Ýöne. Hudaý düýşünde-de görkezmäwersin, eger alty zenanyň hemmesi Ebersollaryň öýünde ýaşan bolsa, onuň gündelik durmuşy dowzaha öwrülerdi. Tomus agşamlarynda Liýa bilen Ybraýym öýde gazly çyralary ýakmakçy bolup, garaňky gowuja düşýänçä oturýardylar. Ine, bu günem Liýa duldaky şol çyralaryň biriniň ýanyna sermenip diýen ýaly bardy. Onuň görşi ýaly Lidiýa uzakdaky aşhananyň iň garaňky burçunda ýerleşipdi. Bu wagt maşgalanyň beýleki agzalary kakasynyň Mukaddes Kitaby adaty okamasyndan we Liýanyň agşamlyk üçin bişiren pirogyndan lezzet alyp toplanyşyp otyrdylar. Liýa salykatlylyk bilen Ogaýo gidýän oglanlaryň hoşlaşyk naharyndan äberilen biskwit pirogy bişirmedi. Ol hiç hilli usul bilen hem soňundan habar berlen ýekşenbe ýygnagyny asla ýatlamak islemedi. Sebäbi ýaş oglanlaryň gitjegine tutuş ýygnak gynandy. Soňky üç hepdäniň dowamynda Liýa Lidiýanyň nähili gamgyn, ruhdan düşen we bimaza bolup ýörenine göz ýetirmeli boldy. Sebäbi beýlekiler bilen bilelikde Ogaýo ştatyna Jeýk Mast hem gidipdi. Liýa diňe öz uýasy bolan gyzynyň gussalanýanyny synlaýmak galdy. Ol başga näme etmelidi? Adamlaryň özüne nebsi agyrýany sebäpli sustupes gezýändigi Lidiýada mydama ýigrenç döredýärdi. Ýöne ol Lidiýanyň göwün synmasynyň nireden gelip çykýanyna gaty gowy düşünýärdi. Gapdaldan seredende gyz ýan berip, öz duýgularynyň üstünden höküm sürmek islemeýän, şol sebäpden hem gussany aýratynam öz gowy görýän adamlarynyň ulaşdyran gaýgylaryny gizläp bilmeýän ýaly bolup görünýärdi. Seýdi ony özüne getirjek boldy, emma peýdasyz boldy. Hatda Eýwem ejesinden Lidiýa näme bolýanyny sorady. Oňa bir zad-a bolýar, eje, ýöne anyk näme bolýanyna düşünip bilemok, diýip, ol boýun aldy. Biz ony urgy astyna goýalaýmyz bäri ol gussalanman bilenok, diýip, Liýa pikir etdi. Işi öz ellerine alma karara gelselerem, Lidiýa, Seýdi-de, Gedem, Lidiýa bilen gürleşjegem bolmadylar-da, özleriniň göwnüne Lidiýa üçin iň gowy bolup görnen hereketi etdiler. Ýöne indi birazajyk wagt geçenden soň, Liýa munuň ýaly gelnen kararyň paýhaslylyk bolandygyna şübhelenip başlady. Indi dünýäde hiç bir zadyň öz gyzyny köşeşdirip bilmejekdigine onuň gözi ýetdi. Liýa kalbynyň jümmüşinde Jeýkiň gitmegini diňe gowulyk hasaplady. Ýöne ol Lidiýanyň göwnüne özüni hemişelik terk edip giden ýaly bolup görnen aşygynyň urgusyndan hiç haçan açylmazlygynyň mümkindigine aladalanman bilmedi. Liýa gap-gaçlary ýuwdy, stoluň üstüni ýygnady we aşhanany tertibe saldy. Özi bolsa şu wagtyň dowamynda Lidiýany, şol bir wagtyň özünde-de Seýdini nädip şatlandyryp biljekdiginiň pikirini etdi. Bir gezek oňa Ogaýo ştatyndan gelen oglanlar hakda, olar gelenden soň bolan birinji ýygnakda käbirlerine Lidiýanyň örän ýarandygyny aýtdylar. Her gezek Lidiýa sypaýyçylyk bilen gözlerini başga tarapa sowanda, olaryň gözleriniň nurunyň sönenini görüp, Liýa gaty gynanýardy. Ýöne Lidiýany Jeýk bilen bolan howply gatnaşyklaryň boýunturygyndan çekip almak üçin özüni halaýan oglanlar bilen tanyşlyk açmagy gyzyna maslahat bermek entek irdi. Indi stoluň üstünde durup, Ebersollaryň maşgalasynyň her bir agzasynyň ullakan kölegesini uzakdaky diwara ýetirip duran gaz çyrasynyň altyn ýagtysyna otagyň içi şadyýanrak boldy. Çyradan gelýän deň akym howpsuzlyk hem asudalyk sowgat berdi. Ine, Hudaýyň söýgüsi biziň ýolumyza şeýdip nur saçýar, diýip Liýa oýlandy. Eý Reb Hudaý, Jeýkiň meni näme sebäpden terk edenine düşünmäge maňa kömek et, diýip, Lidiýa bize tanyş bolan rožok, rožok agajynyň beýikligi on metre ýetýär, onuň uly, giň şahalary bar, gür ýapraklary hemişe ýaşyl reňkde bolup, çogdamlanan ownujak gülleri bar. Köp halklarda bu agaç mukaddes hasaplanylýar. Şeýle-de bolsa, bu günki gün Germaniýada hem muny Ýahýa çokundyryjynyň agajy diýip atlandyrýarlar. Agajynyň äpet şahalarynyň astynda Hudaýa doga etdi. Ol bir gün Liýa ejesiniň Eýb ikisini bu gür tokaýlyga, öz ýeriniň gymmatly bölejigi hasaplaýan bu açyk meýdançasyna alyp gelenini şu wagta çenli jikme-jik ýada salypdy. Meniň üçin şu ýerde bolşy ýaly hiç ýerde-de kalbymda asudalyk we şatlyk bolmaýar diýip, ejesi şo bada aýdypdy. Bu gün Lidiýada öz duýgularynyň ejesiniňkä meňzeşdigine göz ýetirmäge ýene bir gezek mümkinçilik bolupdy. Özümi bir wagtlar Jekiň gelinligi, ony bolsa öz ýigidim hasaplanymy ýadyma salanymda, Rebbim, özümi juda ýalňyz duýýaryn. Birnäçe ýyl mundan ozal Seýdiniň Liýa bilen Iona Mastyň söýüşendigini, Ionanyň Indüşin depesindäki ýygnakda suwda çokundyrylma çäresini geçirenini, mundan soň onuň bu ýerden gidip, yzyna gaýdyp gelmänini, şol sebäpden hem jezalandyrylyp, ýygnakdan kowlanyny gürrüň bereni Lidiýanyň ýadyna düşdi. Şu sebäbe görä-de, Maslaryň maşgalasy Liýany we Ebersollaryň maşgalasynyň ähli agzalaryny gowy görmeýärdi. Peter Mastyň Lidiýanyň Jeýkiň gelinligi bolup biljekdigi baradaky pikiriniň özüni-de doly inkär etmeginiň ýeke-täk sebäbi diňe şumyka? Lidiýa Jeýkiň söýgi hatlary üçin Hudaýa minnetdarlyk bildirdi. Ol şol hatlary hepdede birnäçe gezek alýardy we olaryň her birine diýen ýaly şu ajaýyp agajyň, ýagny geçmişde Liýany köp köşeşdiren agajyň astynda olara jogap ýazýardy. Ine şu gün Lidiýa Jeýke özüniň üýtgewsiz söýgüsi hakda gürrüň bermek üçin ýelek ruçkasyny we kagyzyny çykardy. Sen nirede, tapawudy ýok, Ogaýada, Indianada ýa-da Pensilwaniýada bolsaňam, men seni söýerin. Eýsem, seniň nirededigiň wajypmy? Eýsem, ýüregiňde saklaýan zadyň hemmesinden wajyp dälmi? Bu dogry ahyry, Jeýk, diýip, ol ýazdy. Lidiýa bu ýerde gadymky hem örän seýrek duş gelýän agajyň kölegesinde öz ýazan sözüniň özi üçin hakykatdygyny we her neneň agyr bolsa-da, özüniň Ýakowa garaşjakdygyny bilýärdi. Ol öz yzyndan Ýakow gelýänçä ýa-da iň gowusy, öz ýanyna, ata Watanyna gaýdyp gelýänçä ýyllar geçse-de garaşar. Goý, munuň üçin ebedilik geçse-de geçibersin. Iona öz ussahanasyny ýygnaşdyryp, ony ertire çenli ýapanyndan soň, öýüne dolanmaga howlukdy. Oňa ajaýyp agşamlyk nahary garaşýardy. Şonuň üçin ol özi üçin Emmanyň eýýäm taýýarlan bolmagy mümkin bolan tagamly naharynyň şatlygyny öňünden duýdy. Meşhur aşpezleriň neslinden bolany üçin Emma her gün diýen ýaly baýramçylyk üçin taýýarlanylýan dek tagamly naharlar taýýarlama mümkinçiliginden uly şatlyk tapýan ýalydy. Iona oňa ýönekeý iýmit bolsa-da bolýandygyny kän aýdýardy. Ýöne Emma Öz aşpezlik ussatlygy bilen Ionanyň aklyny haýran etmegi gowy görýärdi. Ol bu işde näçe fantaziýa köp bolsa, şonça-da gowy diýip hasaplaýardy. Olaryň goňşularynyň köpüsi günortanlyk naharynda gowuja doýup iýýärdiler. Emma Iona iki bölejik hurşly çörek bilen oňýardy. Sebäbi onuň öňki fermer bolan köne Dostundan kireýine alan ussahanasy ep-esli aralykda ýerleşýärdi. Şol sebäpden hem günortanlyk naharyna öýüne gelmäge hiç hili mümkinçiligi ýokdy. Belki, hut şonuň üçin hem Emma her gezek oňa agşamlyk naharyny taýýarlanda öz-özünden üstün çykmaga çalyşýardy. Ony mylaýymlyk bilen ýatlanda Iona ýylgyrdy. Iona öz endigine görä, onuň nähili mährem hem sahy aýaldygy hakda pikir etdi. Öz öýüne alyp barýan ýola tarap atyny ugrukdyranda, ol gapdaldaky howlynyň ýanynda saklanan başga bir at arabasyny gördi we şol ýerde hem özüniň gowy dosty Sol Reberiň salam berenini eşitdi. Salam Iona, ýagdaýlaryň nähili diýip, şadyýan Sol ýüzlendi. Iona onuň bilen duşuşanyna begenip, at arabasyndan böküp düşdi. Hudaýa şükür, sen bu ýerlere nädip düşüp ýörsüň, dostum? Sen bir ýigidi ussanyň kömekçisi edip almak islärsiň diýip pikir etdim, ine bolany şu. Alman näme? diýip, Iona öz agaç ussaçylygy hünärindäki halypaçylygyň kime gerek bolan bolmagynyň mümkindigi hakda içinden düşünmän jogap berdi. Şol arada Sol öňräk alyş-çalyş bilen Pensilwaniýadan gelen ýaş oglanlaryň birine duş gelenini gürrüň bermegi dowam etdirdi. Ol tejribeli agaç ussanyň ýanynda işlemek isleýändigini aýtdy. Meniň hemmeden öňürti seni ýada salanym düşnükli zat. Eger ol zähmetsöýer bolsa, onda onuň kömeginden näme üçin peýdalanmaly dälmişin? Sol dişlerini görkezip ýylgyrdy. Ondan gowusyny oýlap tapmarsyň. Ertir ilki bilen ony seniň ýanyňa alyp bararyn, bolýarmy diýip, ol aýtdy. Sabyrsyzlyk bilen garaşaryn. Onuň bilen sen ikiňiz birmeňzeş diýip pikir edýärin. Üstesine-de, ol sen ýaly mastlar tohumyndan, diýip, Sol aýtdy. Bu täzelik Iona gyzykly bolup göründi. Ol ýigit meniň uly Pensilwaniýamyň niresinden, haýsy böleginden? Lankester okrugyndan. Ol ýerler mastlardan doly. Iona jylawyna ýapyşdy. Onuň ady näme? Jeýk. Iona saklandy-da, birden gowşaklyk hem bütin endamyndan sanjy duýup, ýeňsesini gaşady. Jeýk diýdiňmi? Hawa, Jeýk. Ýöne ýigit maşgalasyz ýaşardan juda ýaş. Sol saman şlýapasyny yza taşlap, maňlaýyny el ýaglygy bilen süpürdi. Dogrusyny aýtsam, ýigit uly hasratynyň bardygyny aýtdy. Ony öz öýünden çykaryp kowupdyrlar. Düşünişime görä, Jeýkiň kakasy şeýle etmek bilen, näme üçindir ony durky bilen aşyk bolan gyzyndan aýra salmak üçin edipdir. Iona aňyrsyna seretdi. Ol ýoluň aňry tarapyndaky ýetişip barýan mekgejöwenli atyzlara yhlas bilen seretdi. Saňa näme boldy, Iona? Iona atyny sypalady. Şol oglan, Jeýk Mast bilen duşuşmaga sabyrsyzlyk bilen garaşaryn. Sol şlýapasyny ýerine goýdy-da, üstünden basyp, at arabasy tarapa ugrady. Bolýar, Ertire çenli sag bol. Hiç zadyň aladasyny etme, şatlanyber dostum Sol, diýip, Iona şadyýan Sola elini dostlarça bulady-da, atyny arabadan çykaryp başlady. 31-nji bap. Sentýabryň gelmegi bilen Lidiýa zenandan doly öýde öý işlerini edeninden, Eýwiň ýanynda açyk howada işlemekden köpräk lezzet alýardy. Mydama bolşy ýaly, ol güýjüniň ýetdiginden we mümkinçiligiň çäklerinde kakasyna şatlyk bilen kömek edýärdi. Ýöne soňky döwürlerde ol Ybraýymyň ýarawsyzlykdan we bil agyrysyndan tükeniksiz arz edýändigi üçin hem işlemek isleýärdi. Munuň üstesine-de, öýde Lidiýa seredende nahar taýýarlamaga has ökde zenanlardan peýda köpräkdi. Ine, ol näme üçin şeýle höwes bilen kakasyna hem Eýwe kömek edýän we ajaýyp zatlary düzýän eken. Şol zatlary uzak ýurda ugratmak bilen ol Jeýke öz söýgüsini, Jeýkiň oňa öz söýgüsini ýatladyşyndan seýrek ýatlamaýardy. Lidiýa özüni mydama Ogaýodan habara sabyrsyzlyk bilen garaşyp, poçta gutusynyň ýanyna ylgaýandygynyň we ýerli poçtaça özi duşjak bolup, belli bir wagtda gulaga öwrülip durýandygynyň üstünde tutdy. Jeýk soňky hatynda indi özüniňki ýaly familiýadaky gaty gowy bir ussanyň ýanynda işleýändigini ýazypdy. Jeýk bu işde Hudaýyň elini görýärdi. Sebäbi Lankester okrugynda gyzyl agaç bejerýän agaç ussalarynyň barmak basyp sanabermelidi. Ýagdaýlaryň munuň ýaly bolup çykmagyna Jeýkiň begenmegi Lidiýany hem şatlanmaga, hem gaýgylanmaga mejbur edýärdi. Ol Jeýk üçin begenýärdi, sebäbi ýa-da Jeýk indi işleýärdi. Gaýgylanýanyň sebäbi bolsa onuň Ogaýo ştatyna ýa-da özüni dostlarça gowy görýän. Mast ussa göwün bereninden gorkýardy. Şonda näme bolar? Bu gün Jeýke nobatdaky haty ýazmak we öýlän poçta alynmaka, ony guta atmaga ýetişmek üçin öý işleriniň hasabyna 20 munudy tygşytlamagy karar edinipdi. Ýeri, sen şu wagt näme hakda pikir etdiň? diýip, Eýb süýtli çelegi süýt saklanýan jaýa togalap barýarka sorady. Aý, üýtgeşik zat barada däl. Samsyksyrajak bolmagy bes et. Sen mydama nämedir bir zadyň pikirini edip ýöreýärsiň, diýip, Eýb oňa bilesigelijiligini gizlemän seretdi. Meniň pikirimçe, sen şu wagt öz ýigidiň bilen duşuşmak hakda pikir edýänsiň, şeýle dälmi? Aý, seni bu ýerden terk edip, gaçyp gideni hakda. Berk gysylan dişleriniň aňyrsyndan howany şuwladyp çekdi-de, Lidiýa dartgynly jogap berdi, Bu seniň işiň däl. Doganynda agyr nazaryny saklap, Eýb gaharly gürledi. Näme bolýar, Lidiýa? Maňa jyzyrdamak gerek däl. Lidiýa ümsüm bolmaga garşy däldi. Şeýle hem etdi. Bilýärsiňmi, gelen oglanlaryň käbirlerinden men bir zat eşitdim, diýip, Eýb aýtdy. Lidiýa başyny atdy. Hawa, sen näme eşitdiň? Lidiýa Eýbiň gödeklik edip, özüne Jeýk barada her hili soraglary berip başlaryna, şeýle etmek bilen hem öz yzyna kimiň düşýänini aýtdyraryna garaşyp, içinden dartgynlaşdy. Meniň täze dostlarymyň käbiri seniň bilen gyzyklanýarlar, käbirlerine bolsa sen çyndan ýaraýarsyň diýip, Eýb aýtdy. Lidiýa yzyna öwrülip inisine, eýýäm ýetginçege däl-de, ýigide seretdi. Sary saçly Eýbiň boýy eýýäm Seýdiniň boýunyň yzyndan ýetipdi we owadan oglan bolupdy. Munuň bilen töwerekdäkileriň hemmesi ylalaşýardy. Lidiýa howply gürrüňi inisi bilen dowam etdirmegiň gerekdigine ynamly däldi. Ýöne barybir dowam etdi. Seniň biziň doganoglanymyz Essi Ebersola ýaraýandygyňy men bilýärin. Indi näme, Men utanman muny hemme ýerde aýdyp ýöremelimi diýip, Lidiýa aýtdy-da, demini süýndürip goýberdi. Umuman, indiki gezek kimiň kimi söýýäni, kimiň kim bilen gezelenç edýäni bilen şuňa meňzeş zatlar hakda gürrüň etjek bolanyňda, diliňi dişiň aňyrsynda saklasaň gowy boljakmydygy hakda pikirlen. Sen entegem şunuň ýaly zatlara düşüneňokmy? Muňa jogap edip, Eýp dilini çykardy. Ýedi ölçäp bir kes. Umuman, gowuja pikirlen-de soň gürle. Eger sen bilmek isleýän bolsaň, hakyky erkekleriň hemmesi şeýle edýärler. Aglap içini dökmezinden öň Lidiýa ýekelikde aglap hasratyny egismek üçin mal ýatagyna gitdi. Lidiýany gaharlandyrmak aňsat däldi, ýöne onuň bilen Jeýk hakda gürleşip başlasaň. Birneme köşeşenden soň, Lidiýa towuk ketegine ugrady. Ol ýerde onuň pikirleri juda bulaşdy. Ol bu şadyýan gygyldaşyp ýören towuklaryň we ýeke-täk horazyň eýesiniň nähili çykgynsyzlygy hakda biygtyýar pikir etdi. Jeýk ikinji gezek Ionanyň ussahanasynda özüni başgaça alyp barýardy. Ol işi diýseň tiz öwrenipdi. Şeýdip, Iona ikisi iş hakda gürrüň etdi. Ýigit indi mähriban öýünden mejbur goýberilenine beýle güýçli gynanmaýan ýalydy. Mundan başga-da, Ionanyň göwnüne Jeýk özüni edil iň gowy dostunyňkyda myhmançylykda bolýan ýaly alyp barýan dek bolup göründi. Onuň Lankester okrugyndan bolmagy, özleriniň garyndaşlygy we Familiýalarynyň meňzeşligi babatda aýtsak, Iona Jeýkiň maşgalasy hakda bilmäge howlukdy. Seniň kakaň näme bilen meşgullanýar? diýip, ol sorady. Grashoper jülgesi diýen ýerde onuň alma bagy bar. Aslynda ol şäherçede däl, obada, ýöne bir Starsburgyň günorta-gündogar tarapyndaky giň örüleriň arasyndaky Çanak kelle, o ýer, onuň içinde bolsa biziň öýümiz bar. Iona ýaş Jeýkiň ýüzüne haýran galmak bilen seretdi. Bu meniň kiçi inim-le, diýip, ol pikir etdi. Ol özüniň eýýäm uly adam bolan inisine seredende, uzaga geçen on alty ýylyň dowamynda maşgalasyndan aýralykda geçen ýyllaryny duýup jepa çekdi. Reb Hudaý! Dogrudanam meniň inim Jeýki öýümiň bosagasyna çenli alyp geldimikä? diýip, Iona begençli pikirlendi. Iona hiç zat diýmedi-de, inisini gürrüňini dowam edip durka, onuň gymmatly ýüz keşbini dartgynly seretdi we sözlerini ünüsli diňledi. Kakam saýlaw etme hukugyny meniň elimden aldy, diýip, Jeýk çekiji alyp we höwes bilen diýen ýaly tutup durşuna aýtdy. Men öýden gaýdyp, islesem-islemesem bu ýere gelmäge mejbur boldum. Bu ýagdaý Ionany bulaşyk pikirlere alyp bardy. Näme sebäbe görä onuň beýle edýänini sen ýekeje gezegem soramadyňmy? Jeýk ýuwaşjadan güldi. Siz entek meniň kakamy tanaňyzok. Ol garşysyna çykyp bolýan adamlardan däl. Munuň ýaly häsiýetlendirmäniň gabat gelýän birki sany adamsyny Iona bilýärdi. Ýöne ony Peter Masta degişli edip boljakdy. Men kakamyň gowy görmeýän gyzyna aşyk boldum. Sebäbi onuň maşgalasy hem gowy görmeýär. Jeýk dişini berk gysdy. Ýeri, maňa näme etmek galýar? Men kakamyň gowy görmeýändigi sebäpli gyzy söýmän bilmerin ahyry. Iona özüne gaty tanyş bolan wakany diňläp durşuna Jeýki öwrendi. Bu uzyn boýly owadan gara saçly oglany ol nähili gowy görýärdi. Iona ony öýünde soňky gezek görende Jeýk kiçijikdi. Ol kanuna laýyklykda ýaşy boýunça kakasynyň razylygy bolmasa nikalaşyp bilmeýärdi. Jeýkiň şol razylygy almak isleýändigi gürrüňsizdi. Ýöne onuň deregine garşylyk aldy. Sebäbi bu nika kakasynyň islegine garşydy. Ol dünýädäki gyzlaryň hemmesinden owadan. Ýöne sözüň ýönekeý manysynda şeýle syratly hem ýönekeý. Siz şu wagta çenli şunuň ýaly gyzy görüpdiňizmi? Hawa, diňe bir ozal bilmek bilen çäklenmän häzirem bilýärin. Iona hemme kişiden öňürti Emma hakda pikir etdi. Söýgi seniň üstüňden gussa bilen deň derejede inse näme etmeli? Ýüregiň emrine boýun bolup, söýgiňi dowam etdirmelimi? Iona başyny atdy. Hut şeýle, söýmegi dowam etdirmeli. Soňra Jek özi üçin täze bolan işiň inçelikleriniň birnäçesini görkezip, Iona ony öz öýüne, Berliniň golaýynda ýaşaýan we naharlanýan ýerine ýürekden çagyrdy. Gaty gowy bolardy, Jeýkiň ullakan gözleri uçganaklady. Ýogsam, men seni çagyrmazdym. Olaryň ikisem degişmä güldüler-de, aty arabasyna goşmaga ugradylar. Seýdi, Aýwen hem Mariýa Genterýette Troýerleriň öýüne tarap pyýada ýöräp, öýüni ýygnaşdyrmaga, kömek etmäge beren sözünde durmak üçin barýardy. Ýogsam olar özleriniň uly gyzlarynyň birnäçesiniň kömek ederine hem garaşýardylar. Onki adamdan ybarat bolan maşgala hakda aýdyp oturasy iş ýok. Onki, gudratly san, ýöne olary ulaltmak we terbiýelemek ene-atasyna nähili düşýär? Pikirlenip barşyna, ol Troýerleriň, Kaufmanlaryň mülküniň aňyrjygynda ýerleşýän öýüne golaýlady. Seýdiniň işleriň adalatsyz ýagdaýlaryna, ýagny aýallary edil oýnaýan ýaly, hiç hili kynçylyksyz yzly-yzyna dogurýanyna gaharlanyp başlany az ýaly. Ol geçen günlere dolanyp, Jeýkiň Ogaýo ştatyna gitmegine sebäp bolan ýagdaýlara täzeden seredip başlady. Onuň üçin bu ştat Hytaýa ýa-da Ýer şarynyň beýleki taraplaryndaky islendik ýurt ýalydy. Seýdi birden agyryp başlan boýnuny galdyrdy. Ol bütin endamynda erk edip bilmejek agyryny duýdy. Erk etjegem bir bolup gör, ol bary-ýogy bir hepdäniň içinde, bir pursatda özüniň gymmatly ogluny tapdy we ýitirdi. Wagtal-wagtal Seýdi çagasy doglanyndan we öleninden soň köp wagtyň dowamynda onuň aglaýan sesini eşidenini ýada saldy. Şol wagtlar ol aklyndan doly azaşandyr öýdýärdi. Ýöne indi welin hemme zada düşündi-de, özüne, Geçen ýyllaryň dowamynda Hudaý maňa Jeýkiň diridigini aýtmaga çalyşaýdymyka? diýen soragy berdi. Agaçlara we örülere dykgatsyz seredip, Seýdi demini uludan gaharly aldy. Ol her neneň isleýän bolsa-da, oguljygy bilen sözsüz ogryn gürleşmäge-de umydy galmandy. Onuň bilen ýüzbe-ýüz açyk gürleşmek hakda gürrüňem ýokdy. Şeýle-de bolsa, ol Jeýke özüniň nämesi bolýandygyny aýdasy gelip, sabry gaçyp barýardy. Hawa, Jeýk onuň nämesi bolýar? Ol aglamady, iň bolmanda bu ýerde, öz deňinden tirkelgi modaly motosikllerde geçýän awtomobil ýolunyň ugrunda aglamady. Bu gün ýene erbet duýgular tarapyndan paralanan ýagdaýda bolmaz ýaly hiç zady bildirmeli we erkini başyna goýbermeli däldi. Ol özüniň ejir çekýändigine we gaýgysynyň bardygyna seretmezden, soňky ýyllarda özünde Liýany terbiýelän batyrlygyny we durnuklylygyny töweregindäkilere görkezmelidi. Düýn agşam Seýdi onuň bilen bu hakda gürleşipdi. Şonda Liýa Hudaýyň çagalary hasaplanylýan adamlaryň durmuşynda görgüler hem betbagytçylyklar bolanda, Olar Hudaýyň barlygyny gözlemegiň täzeden kalbynda asudalyk duýar ýaly, Rebbe ýüzlenip, Ondan özlerini jepalardan halas etmegini soramalydygyny aýtdy. Ýöne bir zady ýatdan çykarma, ýeňil, lezzetlerden doly durmuşa Reb Isa perwaýsyz bolýandyr diýip, Liýa duýdurdy. Seýdi Hudaý üçin öz isleglerinden we ynjyklygyndan doly el çekmäge taýýardygyna ynamly däldi. Reb Hudaýyň lukmana şol eden zatlaryny etmäge ýol bereni üçin Seýdiniň ýüreginde Şwars lukmana we Hudaýyň özüne bolan gahar-gazap gaýta-gaýta çogup çykýardy. Her dürli kynçylyklaryň bardygyna seretmezden, Liýanyň nähili şadyýan gezýändigine göz ýetirmäge Seýdide mümkinçilik näçe diýseň bardy. Ýöne munuň üçin onuň güýji nireden alýandygyna öňküleri ýaly düşünip bilmeýärdi. Haýran galaýmaly, Liýanyň durmuşynyň şu kynçylygyny Seýdiniň özi çykardy. Onuň uýasynyň paýyna näçe köp hasrat düşen bolsa, ruhy sagdynlyk, parahatlyk, asudalyk, hatda kanagatlanma hem ony tapawutlandyrýar. Seýdi-de durmuşyň şunuň ýaly aýlawlaryna, durmuşyň girdabyna we howply akymyna edil şunuň ýaly gudratly ýol bilen seretmegi öwrenmek isledi. Ýöne ol munuň açarynyň Hudaý bilen berk gatnaşyklardan gözlenilip tapylýanyna ynanmaýardy. Eger ol Hudaýa doga eden bolsa, onda Hudaýdan oguljygyny öýüne gaýtaryp getirmegi, onuň özüne golaýda bolmagyny sorady. Ýerdäki bagty diňe şunda jemlenen ýaly, başga hiç zat soramaýardy. Işe gidende we öýüne gaýdyp gelende, ýol ugruna Iona ajaýyp ýaşyl otlara bürenen depeleriň eňňitlerine seredýärdi we her iş güni köp ýagdaýlarda şenbe günleri hem gözleriniň öňünde durýan bu keşpden şatlyk tapýardy we onuň özüni hiç haçan ýadatmaýanyna begenýärdi. Ol Eppl-Krik obasyndaky öz öýüniň töweregindäki oba ýolunda arabaly aýlanmagy gowy görýärdi. Emma Grashoper jülgesindäki mähriban öýi ýüreginde birinji ýerde durýardy. Egrem-bugram oba ýoly öňki amiş mekdepleriniň köplenç hem esasy bina ýanaşdyrylyp gurlan iki-üç sany goşmaça jaýlary bolan ak daşly jaýlaryň we Maslaryň, Millerleriň hem-de Ýoderleriň maşgalalaryna degişli bolan poçta gutularynyň deňinden geçip, bir agaç taýýarlanylýan ýerden beýlekisine alyp barýardy. Daň saz beren wagtynda obanyň özüni giň otluk meýdanlary we toplanan küdeler sebäpli ala bolup duran tyllasöw atyzlary, şeýle hem ýaşyl üçekli arassaja ullakan gyzyl ammarlary duman gurşap alýardy. Dumanyň içinde ýoluň ugrunda agardylyp goýlan haýatlar kilometrlere uzap gidýärdi. Iona bu merhemetli, reňkli çekilen şekile ýokardan berlen sowgat hökmünde seredýärdi. Ýol aşaga we dikligine gapdala alyp barýardy. Bu bolsa gyzykly gürrüňdeşlige ýol açýardy. Şol gürrüňdeşlikde. Jeýk töweregindäki tebigatyň gözel keşbini Lankester okrugyň keşbi bilen deňeşdirýärdi. Bu gezek men alma ýygnamaga gatnaşmaly bolmaýaryn, diýip, ol belledi-de, onuň bu ýere sürgün edilmegini ýigrenýändiginiň ýene bir sebäbini, gowy görýän ekiztaý uýasy Mendi bilen aýralykda bolýandygyny aýtdy. Umuman, onuň ady Amanda, ýöne hemmeler oňa Mendi diýýärler, diýip, Jeýk uludan demini aldy. Men oňa näme diýsemkäm diýip, Iona titräp pikirlendi. Inisi eýýäm näçinji gezek özleriniň umumy bolan mähriban maşgalasy hakda gürrüň berýärkä, Ionanyň kellesinde öz pikirlerini başga tarapa aýlap gidýän pikirler döräp başlady. Jeýke men barada köp zat mälimmikä? Umuman, ol bu hakda bir zat bilýän bolsa. Her neneň kyn bolsa-da Iona öz ady häzirlikçe gizlin galmaly diýen netijä geldi. Sebäbi ýepiskop Bontregeriň Ionany jezalandyrandygy sebäpli onuň barlygyny Jeýkiň asla bilmeýän bolmagyndan heder edýärdi. Jeýk özüniň öz diýenli uly dogany hakda bir zat eşiden bolaýanda-da oglanyň zalym kanuny berjaý etjek bolup, onuň bilen gürleşmek islemezliginiň mümkindigini aradan aýyrmak bolmaýardy. Iona körpe inisi bilen örän ýakynlaşdy, şoňa görä-de, ol bu gymmatly gatnaşygy kesmek islemeýärdi. Iona maşgalasynyň bir agzasy bilen biriger ýaly, Hudaýyň ak patasyna näme edip mynasyp bolandygy hakda gaýta-gaýta pikirlendi. Onuň kalby şeýle şatlandy we özüni bagtly duýdy, şonuň üçinem ol tas jylawy elinden düşüripdi. 32-nji bap. Bir gün Liýa günortanlyk naharyndan soň jaýyň öň tarapky äpişgesinden Lidiýany synlap durşuna, onuň ýaňy ýuwulan ýüzüne we gowja ýygnalyp ýeňsesinde toplanan başgabynyň astyndan görnüp duran saçyna üns berdi. Liýa onuň poçta gutusyna tarap ylgaýjak bolup durşuny hem gördi. Elbetde, Lidiýa Jeýkden hat almaga howlugýar diýip, Liýa pikir etdi. Ah, ol Lidiýany haçan ýatdan çykararka? Ol her gün diýen ýaly Lidiýa hat ýazýar. Ýepiskop Gediň özi-de oňa Ogaýoda wagtynyň geçmegi bilen şol ýerdäki gyzlar bilen tanyşmagy tabşyrypdy. Peter Mastyň hem ogluna şeýle tabşyryk berendigi şübhesizdir. Ýöne eger Liýanyň pikiri dogry bolsa, onda Jeýk Lidiýa bilen berk gatnaşyk saklap, ulularyň görkezmesini berjaý etmegiň pikirini-de edenok. Liýa öz gyzynyň howludaky işlerini edeninden soň, eline kagyz alyp, tokaý tarapa gidýänini ýygy-ýygydan görýärdi. Köp ýyllar mundan ozal Iona nobatdaky haty ýazmak üçin ýeke bolmak islände, Liýanyň özem şeýle edýärdi. Jaýyň arka tarapky gapysyndan Lidiýa içerik kürsäp girip, gaty ses bilen ejesini çagyrdy-da, gyzyna näme bolýanyna düşünmedik Liýa howsala düşüp, bu sese ylgap çykdy. Eje, ýigidimiň maňa näme ýazanyny sen diňläp bir görsene. Muňa juda haýran galan Liýa, Muny meniň bilen paýlaşmak isleýäniňe sen ynamlymy? diýip sorady. Elbetde, sen muny hiç kime aýtmajagyňy men bilýärin ahyry, şeýle dälmi, eje? Olaryň ikisem aşhana stolunyň başyna ýerleşenlerinden soň, Lidiýa Jeýkiň soňky hatyndan bölekler okap başlady. Şahsy häsiýetli bolan täzeligi biri-biriniň yzyndan aýdyş usuly Liýany haýran galdyrdy. Gyzynyň ejesine ynanýandygynyň alamaty hökmünde munuň ýaly zat islendik ejä ýaraman bilmezdi. Şeýle-de bolsa, gynansak-da, Lidiýanyň Jeýke bolan duýgularynyň asla sowamandygyna Lidiýada hiç hili şübhe galmady. Hatyň ahyrynda Lidiýa ýuwaşrak okap başlady. Soň hem okamagyny asla bes etdi. Entegem haty elinde tutup durşuna ol gabagyny galdyryp, ejesine seretdi-de, günäli ýaly gürledi. Yzyny okap biljek däl. Liýa bokurdagyndaky tegegi zordan ýuwudyp, başyny atdy. Ol Lidiýanyň aşygyny uzak ýurda näme sebäpden ugradandyklaryny bilmediksirän bolmak zerurdy. Eje, ol meni söýýär. Lidiýa gözýaşlaryny süpürdi. Näme etjegimem bilemok. Gyzyna näme maslahat berjegini bilmän, Liýa onuň elinden tutdy. Meniň saňa juda nebsim agyrýar, eýjejigim. Örän gynanýaryn. Sen öz duýgularyňa Hudaýa ynanmagy başararsyň diýip umyt edýärin. Öz wagtynda Iona bu ýerden gidenden soň seniň edişiň ýalymy? Liýa tas ah çekipdi. Iona, ýadyňdamy, Seýdi bir wagtlar maňa ol hakda gürrüň beripdi. Liýa bireýýäm geçip giden günleriň işleri hakda gürrüň etmegi asla islemedi. Peýdasyz iş bilen meşgullanmak, geçmişi dörjelemek nämä gerek? Şol sebäpden hem Liýa özünden Lidiýanyň Iona hakda soramagyny islemedi. Nähili merhemet, nähili asudalyk diýip, Merri Ruf sentýabr günleriniň aýratyn ak pataly bir ertiri bilen maşynda Lidiýany gözlemäge gidende pikir etdi. Ol uýasyny hepdede bir gezekden az gelip görmeýärdi we oňa öz duýgularyna düşünmäge hem-de olara erk etmäge kömek edýärdi. Bu gün Merri Ruf hemme zatdan öňürti uýasyny özüniň Mukaddes Kitapdan düşünen zatlaryny aýtmak bilen ruhlandyrmakçydy. Munuň üçin ol soňky ýekşenbe ýygnagynda bellikler eden kagyzyny alyp geldi. Ol uýasyna basyş etmegi asla islemeýärdi. Ýöne barybir, eger Hudaýyň isleginde bolsa, pursatdan peýdalanyp, Lidiýa bilen ysnyşykly gürrüň etmek isleýärdi. Belki-de, uýasy üçin Hudaýa töwellaçylyk dileg-dogalaryny eder. Maşyny at daňylýan agajyň ýanynda saklap, motory öçüren wagtynda mal ýatagyndan Eýb çykyp, maşyna tarap ylgap geldi. Salam, diýip, ol maşyny synlap başlanda aýtdy. Ýagdaýlaryň nähili? diýip, Merri Ruf Eýbiň ýapyşyp duran gapysyny açmaga güýji ýetmän durka sorady. Eýb kellesini aýnasy aşak goýberilen äpişgejikden kellesini sokdy-da, ömründe mundan başga hiç hili gülkünç zady görmedik adam ýaly bolup ýylgyryp, rula elini ýetirjek boldy. Gowusy, atlar bilen arabalara seret, ine, Meniň saňa maslahatym, goý, kimdir biri diýip, ol Ybraýymy göz öňünde tutup aýtdy. Kakamyň ýeke-täk mirasdüşerinde, kakamyň ýeke-täk mirasdüşerinde daşky zatlara bolan gyzyklanma döredýändirin diýip pikir edäýmesin. Aý, goýsana, men kakalaryndan gizlin maşynda gezelenç edýän köp oglanlary tanaýaryn. Bu gürrüňiň hiç hili peýdasy ýokdy. Şonuň üçin Meri Ruf inisine nägilelik bildirip başlan ýaly etdi welin, inisi-de oňa sürüjiniň ýerinden çykyp, öýe tarap ugramagy üçin yza çekildi. Seniň maşynyň aňrybaş tizligi näçe? Onuň sürlen wagty näçe? Bes etsene, Eýb! Men çynymy aýdýaryn. Men muny bilmek isleýärin, diýip, ol jogap berdi. Merri Ruf başyny ýaýkady. Bu işde hiç zada düşünmeýärin. Lapykeç bolany anyk görnüp duran Eýb arka tarapky gapynyň basgançagynda oturdy. Merri Ruf bolsa içeri girdi. Ol aşhanada Liýa bilen Lidiýany tapdy. Olar bileje oturyp, iki tabak miwe işdäaçaryny taýýarlap otyrdylar. Olaryň birini günortanlyk naharynda äbermekçidiler, beýlekisini bolsa Marýampiçä eltip bermelidigini oňa pyşyrdap aýtdylar. Meri Ruf näme üçin oňa äkitmelidiginiň pikirini edende, Lidiýa onuň pikirini okaýan ýaly Marýamyň syrkawlandygyny düşündirdi. Ine, saňa Marýam bilen Smittiniň göwnünden turmak üçin bahana. Indi agaç oturgyçda gowja ornaşanynda Merri Ruf dynç aljagyna begendi. Lidiýa ýeke söz hem aýtman, oňa bir bulgur buzly çaý getirdi. Sag bol, diýip, Merri Ruf çaý üçin hoşal bolup aýtdy. Bu gün irden haýran galdyryjy ýagdaýda mymyjak boldy. Geçen hepdedäki ýaly gün beýle bir ýakyp baranokdy. Ýene azajyk wagtdan mekdeplerem açylýar, diýip, Lidiýa doganynyň ýanynda oturdy. Sen öz okuwçylaryňy ýitirmediňmi? Bilýärsiňmi, hawa-da, ýogam, diýip, onuň soragyna Meri Rut jogap berdi. Liýa dürli görnüşdäki peýnirli kökelerinden alyp, stoluň başynda ornaşdy. Tizara seniň özüňde kiçijik okuwçylar peýda bolýar. Şonuň üçin hem aladadan daşlaşyp bilersiň, diýip begenişdi. Hawa, maşgalada çagalar köpelýär, diýip, Lidiýa gözlerini uçganakladyp aýtdy. Sen islän wagtyňda, men çagaňa serederin. Dogry, eger ekiz bolsa, onda ikisini başaryp bilmerin diýip pikir edýärin. Edil ýatlamalaryň ýagty gaýygy ýaly bolup, birden Lidiýanyň ýüzünde kölege peýda bolan ýaly boldy. Liýa derrew temany üýtgedip, onuň uzak garaşdyran ýegenleri üçin ýorgan tikme pikiri hakda gürledi. Muny eşitmek nähilli ýakymly diýip, Merri Ruf aýtdy. Soň hem Lidiýa tarapa öwrülip, Köşeş, meniň bir çagam bolýar diýdi. Hä, sen muny nädip bildiň? diýip, Liýa sesini peseldip we arka tarapky gapa gyýa seredip sorady. Düýn aýal lukmanlarynyň ýanyna bardym, diýip, Merri Ruf uludan demini aldy. Robert birneme köşeşäýdi diýip pikir edýärin. Birden basgançak tarapdan asgyrýan ses eşidildi welin, Merri Ruf elini döşüne goýup, tas içini çekipdi. Eý, Hudaý! Eýb entegem basgançakda otyrmy? Liýa ýerinden böküp turdy-da, Eýbiň şol ýerdemidigini barlamak üçin basgançaga tarap gitdi-de, şobada hem ýüzündäki ýylgyryş bilen dolanyp geldi. Sen gaty mamla ekeniň. Häzir ol mal ýatagyna tarapa ylgap gitdi. Şonuň üçin sen şübhelenmän bilersiň, kakam bilen Get biziň iki däl-de bir agtygymyzyň we ýegenimiziň boljakdygyny derrew bilerler. Meri Ruf ikinji peýnirli kökä elini uzatdy. Maňa näme? Ol ýekelikde gürleşme islegi bilen Lidiýanyň ýüzüne seretdi. Ýöne amatly pursat barybir bolmady. Şeýdibem almaly pirogy iýenlerinden soň Merri Ruf hemmeler bilen hoşlaşmaly boldy. Tiz-tizden gelip dur diýip, Liýa Merri Rufy maşyna tarap ugradanda aýtdy. Hökman, diýip, ol Lidiýanyň awtomobil ýoluna tarap ylgap gidenini görüp jogap berdi. Ýoluň kesişýän ýerindäki tormozyň tanyş jygyldysy Merri Rufa Ebersollaryň poçtasyny almaga çen bolandygyny duýdurdy. Lidiýanyň içeri ylgap girenini eşidende, Liýa oňa tarap öwrüldi. Gyzy hem oňa eýýäm açylan hatly konwerti bulaýlady. Sen eşidip bir gör! Lidiýa oturgyjyň üstüne özüni oklap oturdy-da, agyr dem alyp we her sözünde doňan ýaly bolup haty okap başlady, Mähriban Lidiýa, mende seniň üçin iň gyzykly täzelik bar. Ýadyňdamy, men ozal saňa Eppelkrikdäki agaç ussanyň ussahanasy hakda ýazypdym. Ine şeýle, men hakyky açyş etdim. Senem oňa juda haýran galarsyň diýip pikir edýärin. Görüp otursam, şonça wagtyň dowamynda men özümiň uly doganymyň şägirdi bolup işlän ekenim. Şeýledir diýip pikir hem etmän. Hany, ýekeje minut saklan. Sen maňa soňky setiri ýene bir gezek okap bilmezmiň? diýip, Liýa bölünip çykýan sesi bilen sorady. Bokurdagyndaky tegek sebäpli onuň demi tutulypdy. Lidiýa oňa ünüsli seretdi-de, gaşlaryny çytyp, aýdylýan setiri täzeden okady. Eý, Hudaý! diýip, Liýa yňňyldady. Eje, men seni gynandyrdymmy? Ýok, ýok, sen maňa ýene bir zat aýtmakçymy? Lidiýa başyny atdy. Men muny yzyma gelýänçäm okadym. Dogrymy aýdýaryn, indi men öz Jeýkime agaç ussaçylygy işinde Iona Mastyň halypalyk edýänine asla şübhelenemok. Liýa diňe şu wagt öz elleriniň sandyraýanyny duýdy. Bolýar, bolýar, Hudaýyň haky üçin, diýip, ol näme diýjegini bilmän pyşyrdady. Ynanar ýaly däl, Lidiýa aýtdy, Jeýkiň dogany Iona Mast kowlan adam eken. Tizara Liýa özüni eline alyp gürledi. Ionanyň kowulmagy biziň işimiz däl. Ol hiç haçan hem Ionany bir zatda günäkär we ýygnagyň munuň ýaly gazaply jezasyna mynasyp hasaplamandygyny aýtmak isledi. Emma Hudaýyň gullukçysynyň abraýyny, aýratynam, Lidiýanyň ýanynda, sesli pese düşürmäge onuň haky ýokdy. Ionanyň kowulmagy bilen baglanyşykly bolan ýagdaýlaryň hemmesi Liýada garşydaş duýgulary oýardy. Liýa ünsüni sowmak üçin Lidiýa buzly çaý hödür etdi. Ýöne çaý nämä gerek? Indi Jeýkiň hatyny täzeden okap çykanyndan soň, ol doganynyň hödür edeninem eşitmedi. Liýa sessiz doga-dileg etdi. 33-nji bap. Ahyrsoňy gyzlary hem adamsy öýe rahatlyk hem asudalyk getirip, berk uka gidenlerinden soň Anna öz gündeligine birki setir hat ýazmak isledi. Anna, 28-nji sentýabr. Gadyrly gündelik, häzir eýýäm agşam sagat 9:30 boldy. Men bolsa entegem ýatamok. Ýogsam, oýlanmak hem gerek däl. Hemme zat şeýle-de düşnükli. Men ýene göwreli. Bu göwrelilik baradaky pikir meni asla biynjalyk edenok. Sebäbi Get ikimiz muňa uzak wagtlap garaşdyk. Men göwreli bolmanyny çaltlaşdyrmak üçin Genner garrynyň ýanyna näçe gezek gidenimiň eýýäm sanynam ýitirdim. Öten hepdäniň başynda gynansak-da ol başga dünýä geçdi. Ol jaýlananda adam gaty köp boldy. Ýöne men onuň bilen hoşlaşmaga gelen adamlaryň hemmesini, şeýle hem gelmedikleri ýatda sakladym. Onuň patasyna kakam bilen Lizzi daýzam, doganlarym gelmedi. Sebäbi olaryň hemmesi amiş tebiplerine garşy çykma pikirinde kakamy goldaýarlar. Diňe men onuň garşysyna gidýärin. Pata barýarkak, ýolda Get bu meselede kakamy goldamaga özüniň hem taýýardygyny aýtdy. Ýöne bu sözlerden aňry Get barybir gidenok. Soňky döwürlerde Get öz kakasynyň däl-de, meniň täsirim astynda ýaly bolup görünýär. Sebäbi ol sebäp bolsa, bolmasa-da özüne Ybraýymyň näme diýendigini aýdýar. Doly görnüşine görä, Gediň öňünde meniň kakamyň abraýy beýik. Kakam bilen eneligimiň Mukaddes Kitaby okamagy we öwrenmegi nähili gowy görýändiklerini Gediň pikir hem etmeýändigi düşnüklidi. Eger ýepiskop nähilidir bir ýol bilen muny biläýse, onda kynçylyklardan gaça durup bilmersiň. Muny gorjamadan gowusy ýok. Hiç kim maňa şu wagta çenli Genner garrynyň ýanyna barmaga päsgel bermedi. Eger men, dogrudanam, göwreli bolsam, onda çagajyklar meňzeşräk ýaşda bolar ýaly, munuň yzyndan ýene bir çagajyk dogurmak isleýärin. Men Hudaýy gaharlandyrmak islämok, goý bize haçan we haýsy jynsdaky çagany bermegini onuň özi çözsün. Ýöne bu gezek men Gede ogul dogrup bermek isleýärin. Men özüniň ilkinji çagasyna sabyrsyzlyk bilen garaşýan Meri Ruf üçin hem şat. Onuň çagasy indiki aýyň ahyrynda dogulmaly. Öz ekiztaýymyň çagasyna enelik etmek nähili gowy! Meri Ruf gaty gowy ene bolar. Sebäbi ol täze doglan bäbeklere we kiçijik çagalara seretmegi diýseň gowy görýär. Üstesine-de, ol bu işde zerur tejribäni toplady. Karl Nol kiçijikkä, ol oňa ençe wagtlap seredipdi. Gynansak-da, Genner garry ölenden soň, men indi amiş tebiplerine ýüz tutmaryn. Dogrymy aýtsam, men erkek tebiplere ozalam ynanmaýardym. Men şu wagta çenli olardan gorkýaryn. Indi maňa diňe bir zat galýar, halk tebipçiligi bilen özüm ymykly meşgullanmaly. Hormat bilen, Anna. Oktýabryň birinji şenbe güni kenekleriň bulut kimin bolup niredendir bir ýerden peýda bolan ägirt uly topary Ammaryň günorta tarapyndaky tagtalarynyň arasynda gyşlamak üçin mesgen tutdy. Liýa duşenbä çenli garaşman, irden ýygnap almasy gerek bolan, agşam düşýänçä serilgi durup täzelenen ýaly bolan geýimleri ýygnap ýörkä, bu möjekleriň uçup gelişlerini synlady. Bu tomzajyklar bilen baglanyşykly bolan halk yrymyna ýada salanda, Liýa bu ýylyň gyşyň sowuk boljakdygy hakda pikirlendi. Bu gün Lidiýa I. De Meý hem Ketti Enn bilen bile Lankester bazarynda söwda edýärdi. Olar her dürli bakja önümleri bilen birlikde düýn ýygylan kädi hasylyny hem satmalydylar. Ýalta ata goşulan arabada bazara çenli köp wagt ýöremelidi. Ýöne näme diýseňem ýakymlydy. Gyşda ýaşar ýaly jaý gözleýän kenekleri göräýseler, Lidiýa bilen gyzjagazlaryň haýran galjakdyklaryny bilýärdi. Ýöne. Gynansa-da, dogrudanam, adaty bolmadyk bu wakanyň şaýady diňe onuň özi bolupdy. Köne ammaryň güneşli tarapyndaky depäniň eňňidine golaýyndaky gowşak berkidilen agaç näme üçindir bu gelşiklije tomzajyklara ýarapdyr. Bakjanyň içi bilen eline sebet alyp we içindäkileri dökjek ýaly bolup barýan Liýa olardan gözlerini aýryp bilmedi. Şu wagt ol iki maşgala üçin hem ýeterlik boljak odun taýýarlamaly bolan kakasy hem Get hakda pikir edip başlady. Bu ýyl eýýäm oktýabryň ahyrynda güýçli sowugyň bolaryna garaşylýardy. Oktýabr. Bu sözi ýatlanda Liýanyň hakydasynda tüsseläp duran oda öwrülýänçä, aşakdan ýakylýan oduň nähili güýç bilen ýanýany baradaky ýatlamanyň bölekleri peýda boldy. Ybraýym bilen Eýb güýzdäki ilkinji aşakky ody şu gün irden ýakdylar. Olaryň munuň üçin zerur bolan taýýarlygy görmek üçin çöplemeleri ýygnamaga, guran şahalary çapmaga we garaz mellegi tertibe salmak bilen köp wagtlaryny sarp edipdiler. Gündiz güýz güneşiniň gyşyk şöhleleri bulutlaryň arasyndan geçip, Indüşin depesindäki äpet tokaý toplumynyň üstünde şöhle saçyp duranda, demirgazyk-günbatardaky agaçlar, aýratynam klýonlaryň gadymky agaçlar bilen ýanaşyp duran ýerindäki agaçlar gudrat bilen ýagtyldy. Liýa pikirinde edil ýeke-täk dostuny ýitirýän ýaly, ýagny ondan köpden bäri hat almadyk ýaly bolup, bulutdan-da gara bolup öýüň içinde aýlanyp ýören Lidiýa tarap gitdi. Liýa her gün dogada Rebden Jeýk Masty häzirlikçe bolup ýören ýerinde, Ogaýo ştatynda saklamagyny haýyşt etmegi bes etmeýärdi. Ol Lidiýanyň özüne başga ýigit tapmagyny sorap hem doga-dileg edýärdi. Uzak gijeli we gysga gündizli gyşam uzakda däldi. Şonuň üçin Lidiýa tizara öz maşgalasyndan isledigiçe teselli alyp başlar. Liýa bilen içini döküp gürleşer, agşamlaryna kakasy bilen bile Hudaýa doga eder. Lizzi daýzasy hem Eýb bilen stoluň üstündäki oýunlary oýnar. Lidiýanyň häsiýetini bilýändigi sebäpli, Liýa-da öz eýjejik gyzynyň Jeýk üçin uzak wagtlap ejir çekmez diýip çaklamaga esas bardy. Ýöne muňa iň bolmanda umyt baglamak bolýardy. Jaýyň arka tarapky gapysyndan Lidiýa aşhana kürsäp girip, duran ýerinden öz ýigidinden şu wagtjyk hat alanyny yglan edende, Seýdi örän haýran galdy. Soň ýuwaşjadan pyşyrdap diýen ýaly Lidiýa oňa, Seýdi, aýtmajakdygyňa söz berseň, men öz ýigidimiň kimdigini saňa aýtjak. Men hatda onuň hatyndan birnäçe setirini saňa okabam berjek. Ýok-la, gerek däl, diýip, Seýdi Lidiýanyň arkasynda duran Liýa seredip şobada jogap berdi. Soňky döwürlerde Seýdi kiçi uýasynyň Jeýkden gelýän hatynyň mazmunyny Liýa bilen paýlaşýandyr diýip pikir etdi. Ýogsam bu barada Liýanyň özi ýekeje sözem aýtmandy. Her neneň ýagdaý bolanda-da, Seýdi Liýa bilen Lidiýanyň göz görünmeýän baglar bilen anyk baglanyşygyna şübhelenmeýärdi. Ýöne men saňa ol hakda gürrüň bermek isleýärin, Seýdi. Şeýdip, Lidiýa öz aşyk bolan ýigidiniň adynyň Jeýk Maskdygyny Seýdä aýtdy. Ol hem meni söýýär, diýip, Lidiýa gözlerini ýyldyradyp aýtdy. Kiçi uýasynyň aşyk ýigidiniň adyny gizlin saklamaga taýýardygyna jogap höküminde görgüli Seýdi ýekeje sözem aýdyp bilmedi. Ýöne öz oglunyň ýazan hatlaryndan käbir zatlary eşidenine we öz pikirini beýan edişine begendi. Iň bolmanda, azajyk zatda ol özüni oglunyň ýanynda ýaly duýup bildi. Lidiýa Jeýkiň hatyna howlukmaç göz aýlady-da, soň hem, Muny bir eşitsene, Seýdi. Jeýk özüniň uly dogany Iona bilen bir obada ýaşaýanyny ýazýar. Ol bir garry, üstesine-de ker boluberen bir aýalyň öýünde ýaşaýarmyş. Meniň pikirime görä, şol aýal onuň üçin edil ýakyny ýaly, Iona oňa mähir bilen seredýär. Jeýk onuň hiç haçan öýlenmändigini we öz maşgalasynyň ýokdugyny ýazýar. Eý, Hudaý, rehim et! diýip, haýran galan Seýd aýtdy. Jeýk Iona hakda hemme zady, hatda onuň hiç haçan öýlenmändigini bilýär diýjek bolýarsyňmy? Indi Seýdi Liýa seretdi. Onuň dodaklary edil durky bilen tolgunýan adamyňky ýaly bolup açyldy. Lidiýa hatyny içine saldy. Muňa ynanmak aňsat, dogry dälmi? Munuň haýran galdyryjy täzelikdigini aýtmak gerek. Seýdi agyr dem aldy. Eger bu dogrudanam şeýle bolsa. Hawa, bu zatlaryň hemmesi täsin, Liýa diňe şuny aýdyp bildi. Sen erbet bolýarsyňmy? diýip, Seýdi onuň hor egnine elini goýup sorady. Duýdansyz tolgunmanyň hötdesinden gelip bilmedik Liýa başyny aşak sallady-da, gözlerini aňra gönükdirdi. Şu wagt Seýdi özüniň gymmatly uýasynyň ininiň tikenekleýänini duýdy. Günortanlyk naharyndan soň Lidiýa bilen Seýdi gezelenje ugranlarynda Liýa goşmaça jaýa tarap howlukdy. Özüniň ýagdaýlarynyň gowudygyna doganyny ynandyryp, onuň jaýynda gezelenç etjegini aýtdy. Doly rahatlyk we ýekelik ýagdaýynda Liýa Seýdiniň kiçijik goşmaça jaýynyň öň tarapyna göz aýlady. Hoz agajyndan ýasalan kürsi, diwaryň ýanyndaky klýondan ýasalan stol we kiçiräjik krowatjyk, bu zatlaryň hemmesi oňa Ioann babasyny ýatlatdy. Ol söýgüli hem akyldar babasy bilen gürleşip, oňa Rumyş peringesi hakdaky soraglary berip we öz Rumyş peringesi hakdaky düşünjelerini onuň bilen paýlaşyp, bu otagda köp wagtyny geçiripdi. Lidiýanyň ýarym sagat mundan ozal aýdan zatlarynyň manysyna birbada akyl ýetirmäge güýji ýetmedik Liýa biynjalykdan ýaňa özüne ýer tapmady-da, öň tarapky, açyk duran gapynyň ýanyna baranda, irki güýzüň ýakymly atyr ysyny duýdy we daşardan ýyly ýeljagazyň gelýänini bildi. Ol woleýbol oýnanda aýagyny agyrdan wagtynda özüni Ionanyň nähili mähir bilen göterip, kakasynyň öýüne salanyny, özüni onuň güýçli ellerinde doly howpsuzlykda duýanyny ýada saldy. Aslynda, köp zady, maşgala üýşmeleňlerinde biri-birine ogryn sereden gözleri, öýüň öňündäki otlukda geçiren tomusky dynç alyşlary, ýetginjeklik ýaşynda olaryň geçiren adaglanmasyny, düýp manysynda biri-birine ömürlik beren wepalylyk wadasyny ýada salmak bolýardy. Liýa bir säheri titreme bilen ýada saldy. Şonda ol suwda çokundyrylma tabşyrygyny berjaý edipdi. Soň hem günüň galan bölegini ot ösüp oturan meýdanda Iona bilen geçiripdi. Ýene-de ol öz dodagynda Ionanyň posa bilen möhür goýanyny ýatlady. Ogaýo ýazylan we yzyna gaýdyp gelen köp hatlar, soň hem Seýdi ýigidini elinden alandyr öýdüp ynanjaňlyk bilen geçiren gynaýjy ýyllary, özüniň agyr günleriniň birinde Liýa tokaýda Reb Hudaý bilen gaýtalanmajak ýokary derejede duşuşdy we şol wagtdan başlap ömürlik özüniň bütin ýüregi, bütin durky hem kalby bilen Lukanyň onunjy bap 27 ýedinji aýadynda ebedi Reb Hudaýa wepaly Liýa, Rebbiň söýýän we gowy görýän Liýasy boljakdygyna wagty gelende öz ýüregini Rebbiň berkitjegine we onuň kalby babatdaky maksadyny hem islegini berjaý etjegine akyl ýetiripdi. Ine indi Ionanyň hiç haçan öýlenmändigi, özüniň hem hiç haçan durmuşa çykmandygy baradaky garaşylmadyk habar diňe bir akyl ýetirip bolmajak zat bolman, eýsem çydar ýaly hem zat däldi. Seýdiniň jaýynda öz pikirleri bilen ýekelikde bolanda, Liýa birazajyk ýeňillik duýdy. Hatda şu wagt aşhanada kakasy bilen Lizi daýzasynyň ýoklugyna-da begendi. Seýdi bilen Lidiýa Liýanyň özüne seredilende oňa Doganlarynyň gözleriniň öňünde aglaman saklanmak kyn boldy. Ümsümlikde uludan demini alyp, Liýa öz soraglaryny şemala pyşyrdap aýtdy. Söýgülim, sen meni ýatlaýarsyňmy? Sen meniň ömürlik seniň Liýaň boljakdygymy mydama ýatda saklansyň diýip umyt edýärin. Liýa munuň şeýle bolandygyny, häzirem şeýledigini we şeýle boljakdygynam bilýärdi. Ol özüni aldamaga näçe köp synanyşan bolsa-da, özüni başgaça pikir etmäge mejbur edip bolsa-da Ionany mydama-da söýýärdi. Ýöne hatda häzirem Liýa özüniň durmuşa çykmadyk garry gyz bolup galanynyň Iona tapawudynyň boljagyna azajyk şübhelendi. Onuň indi näme pikir edýänini Liýa indi nireden bilsin? Belki Iona Liýanyň hem hiç haçan durmuşa çykmandygyny eýýäm bilendir. Oba ýoly tarapa seretdi-de, Liýa aşhana gaýdyp geldi. Meniň ençe bagtly günlerim bolupdy. Diýseň ýönekeý usul bilen wepalylygy saklap, Liýa durmuşda iň esasy zada düşündi. Bagta ýapyşyp ýatmak gerek däl we onuň yzyndan kowalamak gerek däl. Uzak ýyllaryň dowamynda Liýa göklerden aşak iberilen şatlyk, hatda ejirleriň iň ýalynly döwründe-de durmuşda özüne mydama kömek eden şatlyk bilen ýaşady. Meniň üçin Isa, bütin ömrümiň şatlygy, diýip ol pikir etdi. Ol bu gün hakykata akyl ýetiripdi we onuň bilen ýaşaýardy, sebäbi ejesiniň Mukaddes Kitabyny okaýardy. Ol Eýb bilen Lidiýa hem şony öwretmek isleýärdi. Aşhanadaky kiçijik stoluň başynda dyza çöküp, Liýa gökdäki atasyna diňe bir köp sanly ak patalar üçin däl-de, eýsem, bu haýran galdyryjy pursatdan öň bolup geçen durmuş kynçylyklarynyň hemmesi üçin hem minnetdarlyk bildirdi. Liýa Iona baradaky bu täzelige nähili seretmelidigi hakda näme etjegini bilmeýärdi. Liýa özüne Mukaddes Ýazgynyň we özüni dolulygyna ynanan Rebbiň öwredişi ýaly eder. 34-nji bap. Duşanbe güni ussahananyň gapysyny açanda, basgançagyň üstünde oturan inisini görende, täze, şatlykly hem köşeşdiriji duýgy gurşap aldy. Inisi eýýäm ol ýerdedi. Iona Jeýkiň agaç ussaçylygy hünärine kämillige ýetmekçi bolan bolmagynyň mümkindigi hakda pikir etdi. Sebäbi ol geçen gezek ussahanada uzyn gününi geçiripdi. Işi diýseň çynlakaý bilen öwrendi. Ionanyň Jeýk babatdaky bu aýratyn salykatlylygy Liýany Jeýkiň aşyk bolan gyzynyň eje diýip atlandyrýandygyny hut ondan eşidendigi bilen Liýanyň Lidiýanyň ejesi bolandygy baradaky täsin tassyklama onuň aklyny haýran edýärdi. Onuň söýgülisi näme üçin Lidiýany ulaltdyka? Onuň Idanyň gyzlarydygyny Iona anyk bilýärdi. Gynansak-da, bu soragyň gaýgyly jogaby bardy. Ol muny bu gün Jeýkden sorap, Ybraýymyň maşgalasynyň häzirki ýagdaýy hakda biler. Indüşin depesindäki öz söýýän gyzy barada köpräk bilmäge çalyşýan oňa ýeterlik derejede özüne erk etme we sabyrlylyk bildirmek gerekdigi düşüniklidi. Şeýle-de bolsa, ol Liýa barada mümkin bolan zatlaryň hemmesini bilmek isläp, ýüregi ýarylyp barýardy. Liýanyň Gedeon Piçiniň aýaly bolmandygy indi oňa belli bolupdy. Ýöne, belki ol indi Gediň dul galan aýalydyr. Şu sebäbe görä-de, dul galan Ybraýyma Lidiýany terbiýelemäge kömek edendir. Içme-iç geçýän gapydan kakasynyň öýüne aşhana geçip, Seýdi maşgala üçin kofe demledi. Süýtli heýgenek bişirmek üçin hamyr taýýarlady we birazajyk kakadylan doňuz eti gowurdy. Ogaýodan gelen täzelik sebäpli öňküsi ýaly biynjalyk bolan Liýany görende Seýdi nädip hem bolsa bir ýol bilen uýasynyň göwnüni tapmak isledi. Stoluň üstüni taýýarlap, Liza daýzasynyň howla çykaryna garaşyp, ol köneje switerde onuň yzyndan çykdy. Seýdi daýzasyny köplenç ertirine gezelenç edýän ýeri bolan ammaryň ýanyndan tapdy. Bu ýerde uzak pikirlenip duran Seýdi edil ýaş gyz ýaly bolup, öz kalbyna agram salýan zatlaryň hemmesini mähriban hem söýgüli daýzasyna gürrüň berdi. Nädip hem bolsa bir ýol bilen maňa kömek edip, kakamyň gulagyna Iona Mas hakda pyşyrdarsyň, diýip, Seýdi gürrüňe başlady. Ol owadan sözleri gözläp, gözlerinde peýda bolan ýaşa garşy çykyp başlamady. Soň hem sessiz doga-dileg edip, hiç zady gizlemän, öz hasratyny paýlaşdy. Bu ýagdaýda yşaratly elleriňi salgama we möňňürme, haýyşyny berjaý etmegi ýalbaryp sorama seredeninde, kiçigöwünlilik we kaýyllyk oňa köpräk kömek etdi. Şenbe güni irden Ybraýym eýýäm iş geýmini geýendi. Onuň ýanyna Lizzi geldi-de, ýuwaşjadan şeýle diýdi, Ybraýym, bizde käbir täzelikler bar, sen olary bilmek isläňokmy? Ýene nähili täzelik? diýip, Ybraýym egildi-de, Lizziniň göni dodagyndan ogşady. Ol onuň berk gujagyndan çykmaga synanyşanda bolsa, Ybraýym ony ýene ogşady. Hudaýyň haky üçin, Ybraýym! Gije gowuja ukusyny alyp turany üçin hemişekisinden-de gujurly bolan Ybraýym oňa seretdi. Seniň kelläňde näme baryny men nirden bileýin, ezizim? Lizzi ýylgyryp, özleriniň krowadynyň bir gyrasynda oturdy. Indi ol bu ýerde ellerini gursagynda gowuşdyryp otyrdy. Peter Mastyň uly oglunyň öýlenmändigini we hiç haçan hem öýlenip görmändigini aýdýarlar. Birden Ybraýymyň gaşlary ýerinden süýşdi, maňlaýynda kese gasyn peýda boldy. Görsene, ýeri, sen muny nirden bildiň? Lizzi oňa söýgi bilen seretdi. Ezizim, Ybraýym, sen gowusy maňa diňe ynan-da, başga hiç zat sorama. Men bir zady bilýärin, eger sen ýekeje hatjagaz ýazsaň, öýümizdäkileriň köpüsini begendirersiň. Ybraýym Lizziniň näme diýýänine we nämäni teklip edýänini düşünip bilmedi. Biz Ogaýo ştatyndan habar aldyk. Lizzi edil tapmaça aýdýan ýaly Ybraýyma seretdi. Ionanyň hiç haçan öýlenmändigini bilýän kimdir birinden bir adam muny eşidipdir. Ýeri, şol kimdir biri kimmişin? Diýip, Ybraýym näme üçindir Lidiýanyň gamly gözlerini ýada salyp sorady. Anyk bilemok, ýöne kimdigini biläýenimde-de belki aýtmazmydym. Özüniň batyr Lizzisini Ybraýym nähili gowy görýärdi. Ol Lizziniň ýanyna baryp, ony şeýle güýç bilen gujaklady welin, tas onuň gapyrgalary şakyrdapdy. Sen pikirlenip bir gör, Iona şu wagta çenli-de öýlenmändir, diýip, onuň gujagynda duran Lizzi aýtdy. Liýanyň hem şu wagta çenli garry gyz bolup ýöreni hakda pikir et. Indi Ybraýym ony bu iki ýagdaýy deňeşdirmeklige we bu wagtyň dowamynda Iona bilen Liýanyň biri-birini gizlinlikde söýýänligini bilmäge itýändiklerine düşündi. Lizziniň pikiriçe, Liýanyň bagty ýene Ybraýymyň elindedi. Lizzi daýzasy ýan bermezekdi. Narpyz ýagly çaý sowuklamada onda-da nähili kömek edýär. Ol mal ýatagynyň aşakky gatynda, Annanyň ot goýulýan ýerde oýnap oturan çagalaryna seredip durşuna Lidiýa bilen gürleşdi. Muny maňa ejem bilen mamam aýdypdy. Muny öz şahsy tejribäme esaslanyp menem bilýärin. Lidiýa burnuny çekip, köýneginiň jübüsinden el ýaglygyny çykardy-da, burnuny sykdy. Wah, güýzüň başynda mende mydama şeýle bolýar. Näme üçindigine welin düşünip bilemok diýip, ol arz etdi. Bu pasyl çalşygy sebäpli bolýan bolsa gerek. Käbirleri güýzde gussa sebäpli egrilýärler. Käbirleri-de sen ýaly sowuklaýarlar. Hatda, aýtma. Gowusy, narpyzly ýagly çaý iç. Bu gürrüňiň özüne ýaramaýandygyny Lizzi daýzasyna düşündirip, ýene burnuny çekdi. Bolýar-da, Lidiýa, ýöne soň meniň saňa kömek etmäge synanyşmandygymy aýtma. Hiç zadam aýtmaryn. Lidiýa eginlerini gysyp, ýaşajyk ýegenlerine goşulmak üçin basgançagyň ýanyna gitdi. Nähili kejir diýip, Lizzi daýzasy pikir etdi. Ol Lidiýanyň Seýdiniň şu ýaşyndakysyna meňzemezligini nähili isleýärdi. Ýöne başga bir tarapdan beýle diýer ýaly Lizzi daýzasy kim? Indi Annanyň oýnap oturan gyzjagazlaryna seredende, ol Robert bilen Meri Ru hakda pikir etdi. Olaryň ilkinji çagasy, onuň öweý agtygy haçan dünýä inerkä? Her gün irden ol Reb Isa we maşgalasyndaky ýaşajyk çagalar bilen ýene bir günüň. gürleşigini öňünden duýup, ýüregindäki şatlyk bilen oýanýar. Käwagt ol töwereginde bolýan zatlaryň düýşünde däldigine, özüniň kejir arzuwlarynyň wagtyň geçmegi bilen durmuşa ornaşýandygyna ýene bir gezek göz ýetirmek üçin özüni çümmüklemek isleýärdi. Diňe ýekeje bulutjyk, onçakly ýygy-ýygydan bolmasa-da, Lizzi Ebersolyň bagtyny gaýgylandyrýardy. Elbetde, ol parahatlykdan we kalbynyň asudalygyndan mahrum bolmak islemeýärdi. Ýöne häzirki durmuşynyň yzyny üzmän, oňa lezzet berýän iň gyzgalaňly döwründe-de, öz ýüreginiň jümmüşinde-de bir ýatlamany saklap ýören Lizzini wyždany gynaýardy. Lizzi Liýa bilen haçan aç-açan gürleşmäge we gyzyna ýaşlygyndaky günäsi, şol günäni eden ýagdaýlarynyň ýada düşýänlerini aýdyp, batan tikeni çykaryp bilmejekdiginiň pikirini edýärdi. Ýöne şonda Lizzi Liýanyň soňky ýyllarda gören görgülerini, lapykeçliklerini we gussalaryny hasaba almady we eger tizara onuň aç-açanlygy gyzy üçin aşa agyr bilim boljak bolsa, onda eziz gyzynyň daşky abadançylygyna töwekgelçilik edenine degýänmidigini çözmelidi. Lizzi Ybraýymyň maslahaty bolmasa bolmaýar diýen netijä geldi. Liýa soňky syry açsaň bolýanmydygyny we bolmaýanmydygyny goý Ybraýym aýtsyn. Ýöne Lizziniň ýeke-täk çagasynyň kakasynyň kim bolandygy entek Ybraýymyň özüne-de belli däldi. Dogrusyny aýtsak, muny Lizzi hatda özüniň eziz adamsyna-da açmaga ýürek edip bilmeýärdi. Liýa goňuşçylykda ýaşaýan englişerler bilen deň bolmaga hiç haçan çalyşmaýardy. Mysal üçin, olaryň gyş paslyna geçme baradaky gürrüňleri Liýa diýseň gülkünç görünýärdi. Loren Şwarsyň aýtmagy gowy görşi ýaly, ol Gijäniň ir düşmegini ýürekden ýigrenýär, ýöne oktýabryň soňky ýekşenbesinde wagty bir sagat yza süýşürmek üçin Şwarslaryň öýünde sagadyň dilini geçirmek mydama Liýanyň paýyna düşýärdi. Englişerleriň sagadynyň dilini öňe-yza süýşürmekleri Hakykatdan Liýa örän täsin görünýärdi. Ýöne agras adamlar hiç haçan beýle zat etmeýärdiler. Şeýle-de bolsa, Liýa iş berýän adamlaryň talaplaryny ýerine ýetirýärdi. Olaryň ikisem, Şwars lukmanam, onuň aýalam oňa hemişe we hemme zada ynansa boljakdygyny endik edinipdiler. Ýöne öýüň hojaýynyna anyk gaharlanýandygy sebäpli onuň işlemek islemändigi olaryň ýatlaryndady. Belanyň körügi onuň örän uzak wagtyň dowamynda dogruçyl adam hasaplan, ýöne birazajyk wagtdan bäri onuň beýle bir gowy hem dogruçyl däldigine düşünen adamy bolan Şwars lukmanyňkyda işleýändigindedi. Käwagt Liýa hatda lukmana öz ýüreginiň gürrüňsiz mätäç bolan halasgärine barýan ýoly tapmagyna kömek etmegiň pikirini hem edýärdi. Çarçuwda aýnanyň astynda duran köp sanly maşgala suratlarynyň tozanyny süpürmäge başlanda, Liýa ýaşajyk Deregiň suratlarynyň deregine Robert bilen Merri Rofuň toý suratlarynyň goýlanyny gördi. Şwars lukmanyň ikinji agtygynyň hem Ebersollaryň ganyndan boljakdygynyň nähili geň zatdygy hakda pikir etdi. Hawa, bolup geçen zatlara seretmezden, Liýa Şwars lukmanyň öýünde hyzmat etmegi dowam etdirip başlady. Agyr dem aldy-da, ol bu babatda gaharlanmazlyga çalyşdy. Şol ýatda galan gün, lukmanyň gözlerinden çen tutsaň, Ol özünden aşa nägile bolup we çensiz gaýgyly ýapyşdy. Şonuň bilen birlikde hem ol şu ýyllaryň dowamynda paş bolaryna garaşan, ahyrsoňy hem paş bolma ýeten ýalydy. Indi Genrih ahyrsoňy öz jenaýatyny boýun alandan soň, Liýanyň oňa nebsi agyrdy diýen ýalydy. Liýa söz üsti bilen bolmasa-da, öz işleri bilen oňa Reb Isanyň söýgüsi hakda gürrüň berip biljekdigine umyt baglaýardy. Iona özüne Jeýkiň duýdansyz uzadan hatyna haýran galyp seretdi. Ol bu haty tabyn bolmadyk Ybraýym Ebersolyň ýazanyny görende juda geň galdy. Şol wagt Jeýk ýagdaýy düşündirmäge synanyşypdy. Dogrymy aýtsam, Lidiýanyň kakasyndan gelen bu hata özümiňem aklym haýran boldy. Onuň özi-de gysgajyk hat ýazypdyr. Iona hiç zat diýmän elini saçynyň içinden geçirdi. Siz erbet bolýarsyňyzmy? diýip, Jeýk Iona çiňňerilip seredip durşuna sorady. Men özümi hiç haçan mundan gowy duýmandym. Iona tas gülüpdi, ýöne ol saklanmaly boldy. Ybraýymyň ýazan zatlarynyň hijisiniňem Jeýke dahylly ýeri ýokdy. Onuň ýanynda duran ajaýyp Ýakowyň gürrüňini hasaba almasaň, onda Ionanyň Liýa hakda iň bolmanda ýekeje zat eşitmändigine näçe ýyllar bolupdy. Ýöne onuň entegem garry gyz bolup oturandygy iň tolgundyryjy zat bolupdy. Ol bu pikir bilen haty jalbyrynyň jübüsine saldy. Iona gerek sözleri saýlap durşuna dymdy. Seni näme sebäpden bu ýere ugradandyklarynyň sebäbini özümiň bilmeli wagtym boldy diýip pikir edýärin. Seniň näme üçin bu ýere ugradylanyň maňa şu wagta çenli-de düşnüksiz. Iona elini inisiniň egnine aýgytly goýdy. Muny ilkinji adamlardan bilmegime çen boldy. Jeýk bu pikiri gyzgyn goldanyndan soň, Iona indiki hepdä taýýarlanmagy söz beren stolunyň täze sargydynyň üstünde işläp başlamaga howlukdy. Iona bu tema hakda näçe köp pikir etse, Jeýkiň durmuşynda bolan zat bilen köp ýyllar mundan ozal Liýa bilen durmuş gurma arzuwy bilen ýaşap ýören wagtynda öz durmuşynda bolan zadyň arasynda ençeme meňzeşligi tapdy. Jeýk hem öz islegine garşy çykylyp, alyş-çalyş etme maksady bilen ýygnalan oglanlaryň toparyna goşulypdy. Bu oglanlaryň hiç birem özleriniň keç ykbaly barada ýekeje söz hem aýtmady. Stoluň üstüni arassalap we polirowka edip durşuna Iona Liýa tarap gitjek bolýan ätjek ilkinji ädiminiň nähili boljagyny bilýändigini boýun almaga mejbur boldy. Belki, duýdansyz baryp, Ybraýymyň öýüniň gapysyny kakmalydyr. Ýöne Iona kowlan adamdy. Ol ýerdäki ýygnagyň adamlary kanun boýunça ondan gaça durmalydylar. Eger ol şeýle utanyşsyzlyga ýüz ursa, onda Amiş kanunlaryna tabyn bolman, Liýa hökmän özleriniň kanuny boýunça hereket eder. Ionanyň Ybraýymy tanaýşyna görä, bu haty düzmezinden öň ol Liýa bilen maslahatlaşmandyr. Agajy has-da uly güýç bilen tekizläp durşuna Iona özi bilen Liýanyň ýene duşuşmak isleginiň mümkinmidigi hakda özüne sorag berdi. Näme bolanda-da, Ybraýym şol duşuşyklaryň boljakdygyny kakdyryp aýdypdy. Şol sebäpden hem duşuşyklar barada pikir eýýäm Ionanyň kellesinde gaýmalaşyp başlady. Liýa ikimiziň gelejegimiz barmyka? diýip, ol içinden sansyz-sajaksyz gezek gaýtalady. Özüniň ýygnakdan kowulmagy her neneň adalatsyz bolsa-da, Iona birden öýüne gaýdyp baryp, Liýanyň hatyrasyna hemme zady düzetmek isledi. Iona ol stoluň üstünde durýan tagtany ünüsli synlady-da, ony arassalanynda artykmaç ýonan ýerinde Kiçijik hem bolsa, barybir göze ilip duran oýuga ünüs berdi. Ol göneldi-de, taýýarlanan tagtasyny bir gyra goýdy. Men ýigrintgimi ýa-da ýigrintgi däl, maňa öňki akmaklygy düzetmäge çen boldy. Bireýýäm etmeli bolan zadymy etmegiň wagty geldi. Bu sargydy soňa goýmaly boljak diýip, Iona aýtdy. Jeýk oňa haýran galmadan doly gözleri bilen seretdi. Sen näme diýjek bolýarsyň? Men ussahanamy birnäçe günlük ýapýaryn. Hemme zady gaýdyp gelenimden soň düşündirerin. Mende bu güne bütin ömrüme garaşýan ýaly duýgy bar diýip, Iona pikir etdi. 35-nji bap. Lankester okrugynyň üstündäki Gün eýýäm günorta tarap öwrülipdi. Gan kimin gyzyl şeker klýonlaryň üstünde guşlar dynman saýraşýardylar. Haýsydyr bir guşuň höwürtgesine erbet garga baraýdymyka? Diýip, Iona pikir etdi. Lankesteriň merkezindäki duralgada tutan taksisiniň yzky oturgyjynda oturan ýerinden Iona mähriban ülkesiniň köp künjeklerini tanady. Ol kanun boýunça hereket etmegi, iň bolmanda, käbir edeplilik hereketlerini berjaý etmegi makul bildi. Bu ýerlerde tötänden gelen myhman bolandygy üçin Iona Bontriger ýepiskopyň ýanyna gijräk barmakda hiç hili gorkunç zat görmedi. Iona hemme zatdan-da köpräk Liýa bilen görüşmegi isleýärdi. Ýöne kakasy bilen gürleşip, ýeke-täk dogry karara gelmek üçin Grashoper jülgesine gitmegiň gerekdigine düşünýärdi. Şeýlelikde taksi ony Strasburgyň köçeleri bilen günorta-gündogara alyp barýardy. Ondan soň ol eýýäm şäherden daşda, ol gyralary uzyn agaçly we iki tarapy maslaryň alma bagyna çenli amiş fermalary bolan ýol bilen gitdi. Iona bir wagtlar özüniň üsti açyk at arabasynda Liýa bilen ýöne bir gezelenç etmän, eýsem köp gezekler howlugyp we şadyýan gürrüňleşip we güneşden hem-de gülleriň çygly ýeriň ysy bilen garyşyp gelýän ysyndan lezzet alyp ýörän ýerlerinden gözlerini aýryp bilmedi. Atasy öýüne ýetende, Iona jaýyň arka tarapky gapysyna baka howlukmaç ýöredi. Ol bu ýerde ýaşyl köýnekli we köne gara öňlükli ejesine duş geldi. Ol uzyn tutawaçly agaç çemçe bilen ullakan gazandaky çorbany bulap durdy. Iona tarapa öwrülende, ony şobada tanan Fanni içini çekdi-de, haýran galmadan ýaňa doňan ýaly bolup, öz dodaklaryny tutdy. Wah, bu senmi, Iona, oguljygym? Diýip, ol gapa tarap ylgady. Onuň gözleri bagtdan we gözýaşdan ýaňa ýaldyrady. Ol onuň gözlerinden we sakalyndan gözlerini aýryp bilmedi. Eý, Hudaý, sen gaýdyp geldiň! Ajaýyp ýüzünde şatlyk nähili tizlikde peýda bolan bolsa, Fanni şonuň ýaly tizlikde hem zalym hakykata gaýdyp geldi. Onuň gözleri garaňkyrady, şonuň üçin ol derrew yza süýşüp, yza tesdi hem çekildi. Salam eje, kakam öýdemi? diýip, Iona sorady. Onuň her bir aýdan sözi özüni has güýçli aljyraňňylyga itekledi. Şonuň üçin azajyk wagtdan soň ol özüni çalajan duýdy. Fanni güýjünde baryny edip, gözýaşyny saklamaga çalyşdy. Onuň şeýle eziz hem mähriban ýüzünde gaýgy hem gussa göründi. Kakaň mal ýatagynda, diýip, Fanni sözüni dowam etdirdi. Ynanaý, men size hiç hili oňaýsyzlyk döretmerin, diýip, Iona özüne zor salyp aýtdy. Ol köneden gelýän amiş kanunyna görä, öýüne gaýdyp gelen kowlan adamyň etmeli zadyny edip, kakasy bilen gürleşmelidigine gaty gowy düşünýärdi. Iona depäniň eňňidiniň arka tarapyna degrilip gurlan äpet mal ýatagyna tarap howlukmaç gitdi. Agaçlaryň şahalarynyň gözüňi gamaşdyryp barýan gyzyl, mämişi we sary reňkleri ony ýene haýran etdi. Ýöne bu bir pursatlyk şeýle boldy. Indi ol ädim yzlaryny galdyryp, dişini gysyp we açyk duran gapa ýiti nazary bilen seredip, aýgytly ýöredi. Bu wagt kakasy amiş dialektinde bir zatlar hüňňürdäp, öküzleriň yzlaryny arassalap ýördi. Ol çagalygynda Ionanyň ýadynda şeýle galypdy. Şu ýerde durup Iona köne mal ýatagynyň ajaýyp ysyndan dem aldy we kakasy hem-de inileri bilen işläp geçiren ýyllaryny, biri-biri bilen degişenlerini, kakasynyň köwşüni geýip, ot goýulýan ýerde ýöremäge rugsat berlen wagtynda, göge tozan buludyny galdyryp, olaryň üstünde ýykylyşlaryny ýatlady. Iona diýseň garran kakasyny duýdansyzlykda gorkuzmajak bolup, onuň özi tarapa öwrülerine garaşdy. Kaka, bu men Iona. Öňküsi ýaly uzyn boýly hem muskully bolan kakasy başyny galdyrdy. Onuň demi tutulan ýaly boldy. Giň eginleri geň bolmadyk dem alma bilen bir wagtda ýokary galdy we aşak düşdi. Oglum, men seniň bilen iş hakda gürleşmek üçin uzakdan geldim. Iona häzir özüniň çensiz küýsän kakasynyň ýanyna ylgap barardy we onuň öňünde tanyş bolan etli-ganly göwresini gujaklardy. Ýöne kakasy oňa elini uzatdy. Meniň ýanyma gel, oglum, hany men seni bir synlaýyn. Iona agyr ädim bilen mal ýatagynyň bosagasyndan geçdi. Şu pursatda onuň agzy duýdansyz kepedi. Kaka, men seniň bilen gürleşmek isleýärin. Sen öýlenen adam, şeýle dälmi? Kakasy gabarçakly ullakan elinde saklap duran samanyň ujuny çeýnäp durşuna sorady. Seniň aýalyň nirede? Iona kakasynyň sakalynyň nähili ýumşanyna haýran galdy. Hä, hawa-la, bizde Ogaýoda hemme zat başgaça, biz sakaly öýlenenden soň däl-de, suwa çokundyrylanymyzdan soň goýberýäris. Men entek öýlenmedim. Kakasy Ionanyň bu sözleri we özüniň Peter Mastyň öz ogly bilen görýän zady, oglunyň sakallydygynyň biri-birine çarpaz gelýändigi sebäpli oňaýsyzlyk duýup, oglunyň ýüzüne seretmegi dowam etdirdi. Jeýk bize Ogaýoda saňa tötänden duş gelenini ýazdy. Ýöne men onuň Ogaýo gitmeginiň seni öýe gaýtaryp getirer diýip Hiç haçan pikir etmeýärdim. Eger häzir bolmasa, onda men oňa bar hakykaty nädip açyp bilerin? diýip, Iona öz-özüne sorag berdi. Ýöne öz niýetini açmagy ol iň bolmanda häzirlikçe islemedi. Men Bontreger ýepiskop bilen käbir meseleler hakda gürleşmek üçin gaýdyp geldim. Diýip, Iona söze başlady. Mundan başga-da, men şondan soň derrew Indüşin depesine barmagy meýilleşdirýärin. Kakasy derrew başyny atdy. Şonça ýyllap aýralykda bolandan soň, ataň öýüne gaýdyp gelmek üçin toba etmek hakda Hudaýyň gullukçysy bilen ahyrsoňy gürleşmek kararyna gelensiň diýip umyt edýärin, oglum. Garrap barýan söýgüli kakasynyň gaýgyly gözlerine seredip, görgüli Iona özünden kakasynyň garaşmadyk zadyny aýdyp, onuň garşysyna gitmäge het edip bilmedi. Oňa birnäçe sorag bermek isleýärin, häzirlikçe birnäçe. Iona şol soraglaryň nähili görnüşde boljakdygyny anyk aýtmady-da, Bir adam we sen hakda soramak isleýärin. Ýöne sen toba etmek kararyna gelen bolsaň, bu juda gowy zat. Ine, mydama-da şeýle. Indüşin depesiniň ýepiskopy rugsat bermese, azaşan ogly bilen gürleşmegiň gadagandygyny kakasy gaty gowy bilýärdi. Maňa seniň özüňden käbir zatlary eşitmek gerek, diýip, Iona aýtdy. Meniň inimi näme üçin Ogaýo ştatyna ugratdylar? Özem onuň islegine garşy gidip mejbury. Ony söýýän gyzyndan aýra salmak üçinmi? Birden kakasynyň gözleri süzüldi, çekgesiniň süňkleri gymyldady, maňlaýynda gaharly ýygyrt peýda boldy. Bu seniň işiň däl. Saňa ýalbarýaryn, kaka, maňa rehim et. Jeýk örän aşyk bolupdyr. Ol bu ýerdäki gyzy söýýär we oňa öýlenmek isleýär. Onuň özi maňa şeýle diýdi. Ybraýym Ewersolyň ýekeje gyzy-da meniň ýekeje oglumyň aýaly bolmaz. Hiç hili kadadan çykmanyň bozulmagyna ýol bermerin, diýip, kakasy ýumruklaryny gysyp arlady. Bu gysgajyk, ýöne wulkanyň atylyp çykyşyna meňzeş bolan beýannamany aýdanda, kakasynyň agzynyň daşyndaky myşsalarynyň titränini, çekge damarlarynyň oýnaklanyny, gözleriniň erbet uçganaklanyny Iona gördi. Bu maşgala özüni masgaraçylyga gark etdi. Bikanun doglan Liýa, iblisiň tohumy. Muny saňa men aýtmalymy? Onuň seni aldanyny we saňa ikilik edenini ýada sal. Iona haýran galdy. Kakasy ajaýyp Liýa nädip iblisiň tohumy diýmäge we sebäpsiz ýere onuň bikanun doglanyny aýtmaga het edip bilýärkä? Kaka, sen nädip munuň ýaly zady aýdyp bilýärsiň? Ol özi bilen bile Indüşin depesiniň ýygnagyna girmäge seni yranda, soň hem başga birini senden ileri tutanda, saňa biwepalyk etdi. Mundan soň kakasy bir wagtlar bolup geçen zatlara bolan özüniň garaýşyny suratlandyrmaga çalyşdy. Liýanyň eden gabahat işi mekirlik bilen Ionany öz ýygnagynda suwa çokundyrylmaga iteklemegi ahyr netijesinde ony, Ionany, ýygnakdan kowmaga alyp bardy. Liýa Ionany ýatdan çykaranynda bolsa, başga bir oglana durmuşa çykdy. Sen Get Piçini göz öňünde tutýarsyňmy? Diýip, Iona Ybraýymyň hatyndan Liýanyň hiç haçan hem G-de durmuşa çykmandygyny anyk bilýäni üçin sorady. Ýöne aslynda Liýa öňküsi ýaly durmuşa çykmadyk gyz. Bu täzelik kakasyna täsin bolup göründi. Senem, eliňi ýüregiň üstünde goýup, hemme zatda Liýany günäkärläp bilýärsiňmi? diýip, Iona öz diýenini tutdy. Hawa, hemme zatda Ybraýym günäkär, diýip, kakasy aç-açan hem aýgytly jogap berdi. Eger Idanyň gujagyny açyp, jadygöýe meňzeş uýasy Lizzi Brennemany ärsiz göwreli bolanda kabul etmegi üçin öýüniň gapysyny açmadyk bolsa, sen biziň ýygnagymyzdan hiç haçan kowulmazdyň. Hiç haçan. Kakasynyň sesi öküzleri gorkuzdy. Olar gorkuşyp tekiz ýerde toýnaklaryny dükürdetip, tozanyň içindäki buludyny turuzdylar. Hany, bu gürrüňi bes et, sen Hudaýyň gullukçysynyň ýanyna ugrasaň gowy bolmazmy? Bu sözleri aýdandan soň, kakasy Ionadan ýüzüni sowdy. Onuň deregine ýygnakdan kowlan adama kanuny berk berjaý edýän islendik amiş şeýle derdi. Ýöne kakasynyň eginleriniň silkelip gideni Iona gowy görnüp durdy. Ol ýene menden ýüz öwürýärmikä? Ol edil bägülüň gunçasy ýaly ajaýyp diýip, Liýa Meri Rufuň täze doglan gyzyny elinde göterip ýörşüne pyşyrdady. Düşekde ýatan Meri Ruf bagtly ýylgyryp, başyny çalaja atdy. Bu biziň Rebbimiz Hudaýyň sowgady diýip, ol öl süpürgiç bilen ýüzüni hem boýnuny süpürip durşuna aýtdy. Sen oňa näme at dakjak? diýip, Liýa bu gymmatly kiçijik adamjyga seredip we ony gursagyna gysyp sorady. Biz eýýäm oňa Rufi diýip at dakdyk, diýip, Meri Ruf jogap berdi. Öz egnine elini goýan Roberte seretdi. Liýa Rufiniň kiçijik ýüzjagazyndan ogşady-da, ondan aýrylasy gelmän, ony bu uklap ýatan ýumajygy bagryna basmaga sabyrsyzlyk bilen garaşyp duran Lizzi daýzasyna berdi. Munuň ýaly at meniň pikirimçe oňa örän gelişýär, diýip, Liýa aýtdy. Elbetde, diýip, Lizzi daýzasy gözlerini şatlykly uçganakladyp aýtdy. Liýa uýasynyň çagasyny dünýä indirme meselesiniň ak pata astynda aňsat geçenine göwnühoşdy. Ol şeýle hem özleriniň öýünde Meri Rýufyň göbegenäniň gözegçiligi astynda dogurmalydygyny nygtap aýdýan Den bilen Dotti Nontlara minnetdardy. Sebäbi ýaňy-ýakynda Meri Rufyň ýagdaýlar bolmalysy ýaly bolmadyk wagtynda Şwars lukmana golaý ýerde dogurmalydygy babatda karara gelnipdi. Ugramazyndan öňürti Liýa pyşyrdap Hudaýa doga etdi-de, egnine ýaglygyny atyp, güýzüň açyk reňkine boýalan ýapraklaryň içi bilen öýüne çenli gezelenç etme mümkinçiligine begenip, arka tarapky gapydan daşary çykdy. Genrih stoluň başyndan turup, äpişgeden seredende, ajaýyp güýz reňklerine boýalan agaçlar şobada onuň ünsüni özüne çekdi. Şu ýerden hem ol ýol bilen barýan ýaş amiş zenanyny gördi. Ol zenan ellerini bulap we öýlänki güneşiň sahylyk bilen eçilen şöhlelerinden lezzet alyp barýardy. Şwars lukman Liýanyň keşbine haýran boldy. Şol zenan Liýady. Ol gaýratly, gelşikli kamaty ritmiki bolup, arkasy gönüdi, başy buýsançlydy we gijelerini eýýäm ekinleri sowuk urýandygyna garamazdan aýakýalaňaçdy. Ah, bu Liýa nähili gözel! diýip, Genrih buýsançly pikirlendi. Özüniň akmaklygy hem özüne göwnüýetmesi bilen, beden hem ýürek taýdan şeýle ajaýyp zenany gynandyrany nähili gynançly zat! Birden iş otagyndaky telefon jyňňyrdady. Şonuň üçin Genrih stoluň ýanyna baryp, trubkany aldy. Şwars lukman gürleýär, Kaka, sen ata bolduň. Ah, bu nähili ajaýyp habar, Robert! Hoş habaryň üçin sag bol. Seniň eýjejik aýalyň nähili? diýip, ol ilki bilen Meri Rufy sorady. Onuň ýagdaýlary gowy. Bagtdan ýaňa gökde uçup ýör. Çaga näme? Kiçijik gyzjagaz, agramy üç kilo, boýy 48 santimetr. Ýöne ol sagdynja we owadanja, onuň ýaly owadan cagany men ozal görmändim. Dagy näme? diýip, Genrih Robertiň özüniň doglan gününi. we ilkinji perzendini gören özüni, atany gurşap alan göçgünli duýgyny ýada salyp aýtdy. Gutlaýaryn, oglum, meniň adymdan Meri Rufy ogşa diýip, ol aýtdy. Robert ony özleriniň öýüne haýal etmän gelmäge tutanýerlilik bilen çagyrdy. Ejemi kiçijik Rufy bilen tanyşdyrmaga getir. Bu biziň gyzjagazymyzyň ady, kiçeldilip aýdylýan ady däl-de, doly ady, Rufi diýip, Robert düşündirdi. Bu ady Meri Ruf tapdy. Ol maňa-da ýarady. Oglunyň aýdan şatlykly sesini eşidip, Genrih Loren ikisiniň tiz barjakdyklaryny aýtdy. Jaň edeniň üçin sag bol diýip, ol trubkany goýmazyndan öň aýtdy. Genrih ýolda ýene Liýany görerin diýen umyt bilen penjiräniň öňüne bardy. Ýöne diňe kölege bermegi üçin oturdylan dag dubuny we klýonlaryň kümüşsöw başlaryny gördi. Onuň pikirleri Ybraýymyň beýleki gyzynyň bütin dünýäden, iň bolmanda häzirlikçe, gizlenýän syryna tarap öwrüldi. Bagta töwekgellik etmäýin, diýip, Genrih pikir etdi. Onuň ilkinji gyz agtygynyň doglandygy baradaky habar özüniň ilkinji ogul agtygynyň, Jekiň dogluşy hakdaky ýatlamalara alyp bardy. Şu sekuntda wajyp karara gelip, Genrih ruçkany aldy-da, ýazgy kitapçasyna Pensiýa irräk gitmek diýen ýazgyny ýazdy. Şu pursatda ol öz syryny Liýanyň näme etjekdigine garamazdan, özüne höküm çykardy. Ol öz keselhanasyny özüniň ýaş kömekçisi Ron Brakholerde tutuş tejribesi bilen bilelikde berýär. Eger şu wagta çenli Genrihi hiç kim jezalandyrmadyk bolsa, onda özüni özi jezalandyrar. Ol özüniň durmuşdaky iň beýik yhlas edýän zadyndan el çekýär. Ondan soň hem, kim bilýär, uzak ömür berilipmi we köp wagt gorkuda sandyramalymy? Ol bu gün ilkinji agtygyny ellerine tutanyndan soň, öz gelen kararyny agşamlyk naharynyň başynda Loriene aýdar. Rufi, diýip, Meri Rufuň saýlan adyny eýýäm gowy görüp ol pyşyrdady. Onuň pikiri ýene Jeýke we Derrä tarap öwrüldi. Meniň oglum öz oglunam, jigisinem hiç haçan tanamaz, diýip Genrih näme üçindir pikir etdi. Derregiň Şwars familiýasyny göterýäni sebäpli Genrih ýene kemsindi we peseldi. Belki-de Derek Genrihiň özünde bar bolan iň erbet zatlaryň ýöne bir şöhlelendirmesidir. Ine, Genrih şeýle pikir etdi. Şeýle pikir edende Genrih titredi. 36-njy bap. Iona kakasynyň ýalta atyny araba goşanyna düşündi, ýöne bu babatda gaýgylanyp oturmaga onuň keýpi ýokdy, üstesine-de ol gaty erbet howlugýardy. Iona kakasyny mal ýatagynda gaty erbet ýagdaýda goýup gaýtdy. Ol ýerde, mal ýatagynda, kakasy onuň gelenine hem begendi, hem-de gynandy. Şol bir wagtyň özünde-de onuň ony göresi gelmedi. Her neneň gynançly bolsa-da, ilkinji pursatlarda Iona kakasy bilen gürleşmek başartmady. Ýöne hakykat hakykatlygyna galýar. Bontreger ýepiskopyň ýanyna barmak üçin oňa ulag gerekdi. Şol sebäpden hem ol kakasynyň aty bilen arabasyny soraman almaly boldy. Derrew düşünme ukybyna eýe bolan Iona kakasynyň aýdan sözleriniň ähli manysyna düşündi. Onuň pikirine görä, Maslaryň maşgalasynyň durmuşyna awy gatýan ýerliksiz hasratynyň sebäpkärleri Ybraýymyň gyzlarydy. Birinjiden, Liýa, indi hem ine Lidiýa. Görgüli Jeýk diýip, Iona pikir etdi. Inisi üçin işleriň ýagdaýyny gowy tarapa öwürmek üçin ol özüne bagly bolan zatlaryň hemmesini etmegi nähili isleýärdi. Ýöne öz kakasyny we gürlemezek Ybraýymy tanaýany sebäpli, ol munuň ýaly kyn meseläni çözmegiň diňe bir usuly hakda çynlakaý pikirlenip biljekdi. Maslaryň maşgalasynyň arabasyna goşulan garry ýabyny gysyp barşyna Iona bütin göwresi bilen öňe egildi. Edil şeýle etse Indüşin depesine barýan dowamly hem öwrümli ýolda aty tiz ýöremäge höweslendirjek ýalydy. Köp ýyllar mundan ozal Liýa Noltlar bilen Ebersollaryň öýleriniň arasyndaky ýarym ýolda duran bir agajy ýatda saklapdy. Indi Liýa bükülen köne agaja bilesigelijilik bilen seretdi. Onuň häzirki betgelşikliginiň sebäbi tebigy hadysalaryň bolmandygyndamyka diýip pikir etdi. Ýöne muňa ýyldyrymam, soňky ýyllarda ýeterlik bolan tupanly ýellerem sebäpkär däldi. Bu gün güýz howasy ýaňyja doglan bäbejigi gurşap alan ýagdaýlar ýaly asuda hem ýuwaşdy. Şoňa görä-de, Liýa Meri Rufuň bäbeginiň kiçijik bedenjiginiň ýylysyny entegem duýýan ýalydy. Rufi Şwars, diýip, Liýa täze doglan gyzyny ömründe birinji gezek eline alyp duran Robertiň ýüzüni göz öňüne getirip ýylgyrdy. Men mydama her bir çaga begenerin, diýip, Liýa agyry hem gaýgy bilen däl-de, öz ykbalyny Hudaý tarapyndan berlen ykbal hökmünde kabul edip pikir etdi. Her bir çagany söýerin we aýnadaryn. Agaçlaryň aralaryndaky guşlary we ýoluň gyralaryndaky hem-de özünden uzakdaky guşlary synlap durşuna Liýa onçakly arany açmadyk wagty, Eýb bilen Lidiýanyň öz söýgüsine, ünsüne we aladasyna eden howa mätäç bolşy ýaly mätäç bolan wagtyny ýada saldy. Ol ýyllar eýýäm geçip gidipdi. Indi eýýäm ulalan çagalaryň ikisem berkemedik ganatlaryny ýaýyp, guşlar kimin bolup, göge galmak isleýär. Aýratynam eýjejik hasrat çekýän Lidiýa. Lidiýa degişli bolan zatlaryň hemmesinde Liýa diňe gowulyga umyt baglaýmak, ýöne has beterine taýýar bolmak galýardy. Eýb babatda-da Bu şeýledi. Kakasy hem Lizzi daýzasy bilen birlikde Liýa olarda Hudaýa we Amiş kanunyna tabyn bolmany hem-de munuň bilen birlikde rehimdarlyk bilen akyldarlyk terbiýelemek üçin elinden gelenini edipdi. Çagalary Mukaddes Kitapdan Liýanyň özüniň ähli eşidenlerinden-de köpräk parçalar eşidipdi. Munuň üçin ol ejesiniň we Lizzi daýzasynyň ynamyny kabul edeni sebäpli kakasyna juda minnetdardy. Hakykatdan-da, bu ädimiň netijesinde kakasynyň durmuşa bolan garaýşy köp zatda gowulyga üýtgäpdi. Şu wagt Liýa birden özüniň näme isleýänine düşündi. Ol awtomobil ýolundan düşdi-de, ondan bir gyra gitdi. Ýoldan uzak bolmadyk ýerde ol ullakan bir daş tapdy-da, onuň üstünde edil syçan ýalyjak bolup, guşlaryň saýraýşyndan lezzet alyp oturdy. Bu onuň güýzüň soňky günlerinde soňky gezek oturyşydygyna şübhe ýokdy. Sebäbi sowuk gyş eýýäm daşda däldi. Ol kakasyna özüniň ammarynyň günorta tarapky tagtasynyň aşagyndaky gyşlyk düşelge tapynan kenekler hakda aýdanda, kakasynyň haýran galma bilen seredişini ýada saldy. Hawa, bu ýylky gyş gazaply boljak, diýip, kakasy Liýanyň pikirini goldap aýtdy. Liýa töweregindäki tebigatyň öwşüninden we ajaýyplygyndan lezzet alyp otyrka, oňa toýnak sesleri bilen demir kakylan tigirleriň sesi eşidildi. Ol kellesini öwrüp, şol tarapa seretmedi. Bu ýoldan aşaklygyna hem ýokarlygyna ençe at arabalar geçýärdi. Käwagt bolsa Liýa görmänkä sesini eşideninden haýsy arabanyň kimiň hojalygyna degişlidigini bilýärdi. Ine, indi ol tigirleriň golaýlaşyp gelýän takyrdysyndan we atyň tebigy horkuldysynda ünüsini jemledi. Birbada onuň göwnüne ýöne munuň ýaly zat asla akla sygjak däldi. Aty kim sürüp gelýän bolsa-da, ol Indüşin depesinden däldi. At Liýadan onçakly uzakda däldi. Liýa bilesigelijilik bilen ol tarapa öwrüldi. Ol ýüzi özüne tanyş bolan bir sakgally adamy gördi. Ol adam Liýanyň ünsüni saklanyp bolmajak güýç bilen özüne çekdi. Ýogsam ol, Hudaý saklasyn, öýlenen adama seretmeli däldigini gaty gowy bilýärdi. Ýöne Liýa bu adamyň diňe bir sakalyny däldi, eýsem jylawy tutuşyny-da, başyny çala göze ildirip atyşyny hem gördi. At araba özüne golaý geldigiçe, Ol şol adamyň sypatyna has-da uly ünüs bilen seretdi. Bir pursatyň dowamynda ol agraslykdan ýüz öwürmeli boldy, ýöne birden aklyna aýlandy. Bu Ionamyka? Ýok, ol ýalňyşýar, bu boljak zat däl. Bu adamyň sakaly bilen sakal sapy bar. Belki, Jek özüniň Lidiýa ýazan hatlarynda hemmeleri ýalňyşdyrandyr, ýöne at arabasyndaky adam aňry ýany bilen haýran galdyryp Liýa tarap öwrülip we şobada jylawy çekende onuň şübheleri öz-özünden aýdyňlaşdy duruberdi. Durr! At boýun bolup dikelen gazyk ýaly bolup duranda arabaçy böküp düşdi-de Liýanyň ýanyna geldi. Liýa, bu senmi? Ah, bu dogrudanam Iona ýaly-la. Munda hiç hili şübhe bolup bilmez, bu onuň sesi, onuň mylakatlylyk bilen öwşün atýan açyk mawy gözleri. Ol şlýapasyny çykaryp, ýuwaşja ses bilen gürledi. Saňa bu ýerde duşaryn diýip pikir etmändim, Liýa. Menem saňa haçan hem bolsa bir wagt duşaryn diýip pikir etmändim, diýip, Liýa doňan ýaly bolup durşuna pikir etdi. Indi jogap edip başyny atmak we nämedir bir zat aýtmak onuň gezegidi. Emma ol gürläp bilmedi. Iona şu ýerdedi. Ol onuň ýanyndady. Iona şlýapasyny elinde tutup, ondan birki ädim aralykda durdy. Gözlerem şatlykly uçganaklaýardy. Howa-da gowy. Hut gezelenç etmek üçin, dogry dälmi? diýip, birden Iona gürledi. Onuň tagaşyksyz äheňi Liýany aljyratdy. Şonuň üçin bu soraga bermelisi mümkin bolan müňlerçe jogapdan ýeke-täk dogrusyny saýlamaga başlanda kellesinde hemme zat garyşdy. Hawa, ajaýyp gün, diýip, Liýa gözlerini ondan aýyrman aýtdy. Oňaýsyz dymyşlykda uzak dowam eden minut geçdi. Iona ellerinde şlýapasyny aýlady. Olaryň hijisine-de biri-birine aýdara zat ýok ýalydy. Men ýepiskop bilen gürleşmäge barýaryn, diýip, ahyrsoňy Iona at arabasy tarapa ellerini salgap aýtdy. Meniň bilen ýöremek isläňokmy? Liýa ýene oňa seretdi. Ýöne, Iona, sen öýlenen dälmi? Iona ýuwaşja hümledi. Meniň sakalym bilen sakal sapym hiç zadam aňladanok. Her neneň ýagdaý bolanda-da, olar seniň pikir edýän zadyňy aňlatmaýar. Iona Ogaýo ştatyndaky amişleriň saklaýan däplerini düşündirdi-de, öz sakalyna degişli bolan birgiden zady bir gezekde hemişelik düşündirdi. Liýa bagtdan ýaňa gülmek isledi, ýöne ol özündäki bu ýeňles islegi basdy. Ol bolup duran zatlaryň hakykatlygyna asla ynanmaýardy, sebäbi Ionanyň söýýän gözleriniň şöhlesinde aşa aljyraňňylykda aýdyň hem yzygiderli pikirlenip bilmedi. Sen meni göreniňde juda haýran galan bolsaň gerek, Liýa. Aý, näme, munuň şeýledigini boýun almaly. Ýöne men, gowusy, seniň bilen gitmäýin diýip, Liýa şo bada jogap berdi. Iona bir sekuntlyk gaşyny çytdy, soň hem ýylgyrdy. Men senden birki soragyň jogabyny anyklamak gerek. Iona ýygnakdan kowlan adam bolsa, onda ondan gaça durmak gerek diýen pikir onuň kellesine geldi. Belki, Sen özüňe berlen jezany ýatyrmak üçin ýepiskopyň ýanyna barýansyň? diýip, Liýa sorady. Iona dymyp durdy-da, Liýa seretdi. Onuň bilen düşünişmeli meselelerim kän. Onuň ýylgyryşy dünýädäki iň ajaýyp ýylgyryş ýaly bolup göründi. Men bu ýere eşiden badyma geldim. Şlýapasyny elinde aýlap durşuna Iona dowam etjek-etmejegini bilmeýän ýaly başyny atdy. Ol yzyna öwrülip, atyna we arabasyna seretdi. Bilýärsiňmi, ikimizde birek-birege aýdara zat bolsa gerek. Liýa-da at araba seretdi. Wah, ol gidip, Ionanyň ýanynda, üsti açyk at arabanyň öňki oturgyjynda özleriniň ýaşlykda ýörän ýolundan ýöresedi. Ine, Liýa şeýle pikir etdi. Bu zatlar bireýýäm bolup geçipdi. Ol şol wagtlar Lidiýanyň häzirki ýaşyndady. Ýöne ýepiskop rugsat bermezinden öň Ionanyň özi bilen at arabasynda gezelenç etme teklibini kabul edip, Gullukçy doganlarynyň gazaply ýazgarmasyna sezewar bolmaga töwekgelçilik edeniňe degýärmi? Eger bize ýolda ýepiskop ýa-da gullukçy doganlaryň biri duş gelip, meniň seniň bilen at arabaňda barýanymy görseler, onda meni tabyn bolmazak hasaplamazlarmy? Iona ýylgyrdy. Elbetde, we munuň üstesine-de başga köp zatlary oýlap taparlar. Liýa saklanyp bilmedi-de, jogap hökmünde ýylgyrdy. Men saňa azar bermek islämok. Bolýar, şeýdip azar berme. Iona Liýa ýene şeýle bir ýylgyryp seretdi welin, Liýanyň ýüregi gursagynda gürsüldedi. Haýyş edýärin, siz at araba münmek isläňizokmy, Liýa? Liýa uludan demini aldy. Men bu pursata bir ömür garaşdym. Men seniň bilen gürleşmegi şeýle isledim, diýip, birden Iona ýuwaşja aýtdy. Men seni diýseň küýsedim. Liýa Ionanyň haýran galdyryjy özüne çekiji gözlerine seredende, kellesindäki delilleriň hemmesi bir pursatda gaýyp bolup gitdi. Ýöne hemme zadyň gowy boljagy mümkin. Şu sözleri aýdandan soň, ol atyň daşyndan aýlanyp geçdi-de Ionanyň yzyna düşüp, arabasynyň ýanyna bardy. Iona hem oňa münmäge kömek etdi. Ahyrsoňy arabaçynyň ýerini eýeläp, Iona jylawy eline aldy. Onuň sesi gaharly eşidildi, gözlerinde-de aladaly keşp peýda boldy. Maşgalaňyzyň ýagdaýlary nähili? diýip, ol sorady. Liýa kakasynyň ýagdaýlarynyň gowudygyny aýtdy. Ejem bolsa 1949-njy ýylda çaga dogranda aradan çykdy. Ýöne Hudaýa şükür, bäbegi, inimiz Eýb diri galdy, diýip düşündirdi. Men Eýb bilen Lidiýa edil öz çagalarym ýaly seretdim. Kakam hem maňa kömek etdi. Lizi daýzamam kömekleşdi. Ol alty ýyl mundan ozal kakama durmuşa çykdy. Liýa Iona seretdi. Onuň ýüzi örän gussalydy. Liýa onuň mylaýym duýgularyna maýyl boldy. Liýa Indüşin depesindäki ýygnagyň işleri hakda jikme-jik gürrüň berdigiçe, olaryň gürrüňi has güýçlendi. Ýyllar geçip gitdi, ýöne bu ýerde az zat üýtgäpdir. Birden olaryň gözleriniň öňünde Liýanyň kakasynyň öýi peýda boldy. Ýöne Iona atyny saklap, Liýa Ebersollaryň gonalgasyna alyp barýan uzyn oba ýoluna sowulmagy teklip etmedi. Munuň deregine ol oňa özüniň Eppl-Krikdäki ussahanasy we Öz öýüniň ikinji gatynda bir otagyny kireýine berýän öý eýesi gulagy agyr Emma Graber hakda gürrüň berdi. Iona ýalňyzlyk ýyllary hakda hem-de şu ýyllaryň dowamynda özüne Hudaýyň sowgat beren haýran galdyryjy ajaýyp açylyşy gürrüň berdi. Liýa ukudan oýanyp, bu zatlaryň hemmesiniň bary-ýogy düýşüdigine düşerinden gorkup, onuň agzyndan çykýan her bir söze ünüs berip, onuň barlygyndan bütin durky bilen lezzet aldy. Her bir hereketini, ýüzüniň keşbini ýada saldy. Iona Ogaýo ştaty hakda gürrüňini bes edende, oňaýsyz ümsümlik höküm sürdi. Soň ol Liýa tarap öwrüldi. Gözleri hemişekilerinden agras göründi. Liýa, şu ýyllaryň dowamynda men sen Get demirçä durmuşa çykansyň öýdüp ýördüm. Liýa haýaljykdan başyny yralady. Men saňa soragly hatyňy alan badyma jogap ýazdym. Ol pikirlerini bir ýere jemlemek üçin dymdy. Iona onuň gözlerine seretmek üçin ol tarapa öwrüldi. Sen haýsy hat barada gürrüň edýärsiň? Özleriniň toýuna päsgel berip, umytlaryny kül eden we meýilnamalaryny bulaşdyran biakyllyga ikisiniň hem ýapyşmaly bolan pursatlary hakda gürrüň etmeklik Ömründe iň gorkunç gyzdyrmadaky samramada-da Liýanyň pikirine gelmezdi. Ol edip bildiginden aşa seresap bolup, mähriban Seýdiniň adyny tutman, hatly wakadaky düşnüksizligiň baryny Iona gürrüň berdi. Men öňe seredip geçmişi doly ýatdan çykarmak isleýärin. Dogrymy aýdýaryn, diýip, ol pyşyrdady. Iona jylawy birneme çekdi. At araba Amiş gonamçylygynyň günorta tarapyndaky Jorjtaun-Roudyň bir gyrasyndaky oba ýolunda saklandy. Şu wagta çenli muňa hiç hili düşünmändirin, diýip, Iona aýtdy. Ýöne geçen şu ýyllaryň dowamynda men saňa bir zat aýtmak isleýärdim. Ýogsam şeýle boljagy hakda arzuw etmäge-de het edip bilmeýärdim. Liýa gözlerini aýyrman, özüne eziz hem gadyrdan bolan ýüze seretdi. Sen maňa näme aýtmak islediň? diýip, ol demini çalaja alyp sorady. Ionanyň ajaýyp gözleri Liýanyň içinden parran geçdi. Meniň ýüregim mydama diňe seniň soragyňdady, Liýa. Şu pursatda Liýa Eýb bilen Lidiýanyň öňündäki borjuny berjaý etme bilen her neneň başagaý bolsa-da, näçe gezek özüniň iň gizlin duýgularynyň hemmesini uzak geçmişde galdyryp, bireýýäm jaýlandygyna ynandyran bolsa-da, mydama Ionany söýýändigine we söýjekdigine düşündi. Eger sende maňa bolan ýekeje damja duýgy galan bolsa, onda men ýene seniň bilen bolmak, saňa duşuşyk wagtyny bellemek we seniň bilen duşuşmak, seni ýene tanamak isleýärin. Muňa ýepiskopymyz rugsat beren badyna. Liýa haýaljykdan, örän haýaljykdan demini goýberdi-de we demini alman diýen ýaly saklandy. Ol meniň bilen duşuşmak üçin we meniň yzyma düşmek üçin öýüne gaýdyp gelenini aýtjak bolýarmyka? Bu şeýlemika? Men, elbetde, men seniň bilen ýene görüşmek isleýärin. Hawa, elbetde, görgüli Liýa bu sözleri zordan aýtdy. Köp zadyň pikirini etmeli, köp zatdan geçmeli, iň bolmanda, ýepiskopyň Seýdä bolan rehimsizligini, Iona hakda gürläbem oturmaly däl. Ony ýepiskop düýbünden adalatsyz höküm etdi. Ionanyň kakasynyň roluny nädip hasaba almajak? Eýsem Peter Mast bilen Bontriger ýepiskop derrew gürleşip, Iona bilen Liýanyň duşuşmagyny päsgel berme maksady bilen bolgusyz meýilnama düzmezlermi? Mümkin boldugyça olary mydama aýra saljak bolýarlar. Men seni söýýärin, diýip, Iona Liýanyň gulagyna şeýle ýetmezçilik edýän sözleri pyşyrdap aýtdy. Liýanyň gözlerine ýaş aýlandy. Ol özüniň hem ony bütin kalby hem ýüregi bilen söýýändigini aýtjak bolup, Ionadan yza çekildi. Indi men seni hiç haçan terk etmerin, Liýa, hiç haçan. Liýanyň ýüregini ýene tolgunma gaplady. Şonuň üçin Iona oňa golaýrak süýşende, ol özüni güýçden gaçan, iň bolmanda, gowşak, onuň yhlasly mylaýymlygyna ýol bermäge taýýar ýaly duýdy. Epilog. Dogrymy aýtsam, Rebbiň öz durmuşymda görkezýän gudratlaryna meniň aklym haýran bolýar. Käwagt özümiň ukuda däldigime göz ýetirmek üçin özümi çümmüklemeli bolýaryn. Iona öňküsi ýaly meni söýýär, onda-da Ençeme ýyllar geçenden soň, iň haýran galdyryjy zat hem meniň söýgülimiň öýüne gaýdyp gelme meýilnamasyndan başga-da Ionanyň meýilnamalarynyň berjaý bolmagyna ilki bolup Seýdiniň hereket edip başlandygy, dogry, kakamyň kömegi bilen, muny şu günki pirog üçin hamyr ýaýyp otyrkak gulagyma Lizzi daýzam pyşyrdap aýtdy. Mümkinçilik bolan wagtynda pursatdan peýdalanyp, men Seýdiniň otagyna girdim. Şonda ol ejemiň Mukaddes Kitabyny okap oturan eken. Men onuň iki ýaňagyndan hem ogşamaly boldum. Ol gözlerini ýaşa dolduryp maňa seretdi. Men bary-ýogy öz borjumy ýerine ýetirýärin, uýam. Eger şeýle uzak ýyllaryň dowamynda saňa eden ýamanlyklarymy hasaba alsak, onda bu ýeterlik hem däldir. Gadyrly Seýdi, ol öz Garweýini diýseň küýseýär. Menem onuň öz nobatynda hasratlaryny Reb Isanyň öňünde açmagy öwrenmegi üçin dileg edýärin. Sebäbi Seýdiniň ýalňyz hem hasrat çekýän ýüregini diňe ol köşeşdirip bilýär. Onuň bilen bilelikde Lidiýa-da tokatlygyň duzagyndan çykyp bilmän ýör. Betbagytlylyk bilen howsalaly howatyrlanma onuň göni ýüzünde ýazylgy dur. Kimdir biriniň ýa-da nämedir bir zadyň onuň ünsüni Jeýk Masdan sowmagy üçin näçe gezek Hudaýa doga edenimiň eýýäm hasabynam ýatdan çykardym. Seýdiniň oglunyň Ogaýo ştatyna mydamalyk diýen ýaly gideni sebäpli meniň öz ýüregimem agyrýar. Ýöne Iona öýüne gaýdyp gelmegi karar edeli bäri uly doganyna seredip, Jeýkiň hem öýüne gaýdyp gelmek islemeginiň mümkinligini gaýgy edip başlady. Eger şeýle bolsa, onda biziň hemmämiziň nähili girdaba düşjekdigimizi diňe Hudaý bilýär. Şwars lukman hem özüniň pensiýa gidýändigini aýtmak bilen meni haýran galdyrdy. Dogry, Loren onuň ýarym ýyla çenli, iň bolmanda, öz işini ýaş lukman Barkholdere berýänçä, işden gitmeýändigini aýdýar. Eger men islesem, Şwarslaryň öýünde işlemegi dowam etdirip bilýärin. Ýöne dogrusyny aýtsam, maňa käwagt lukman bilen gürleşmek örän kyn bolýar. Sebäbi men ol hakda juda köp zady bilýärin. Onuň syýahatça öwrülip, ýöne bir dünýäni görmek isläp, garry bolsa-da, keselhanadaky söýgüli işinden ýüz öwürmegi maňa hakykatdan hem täsin görünýär. Biziň kakamyz bu hereketi gaty erbet masgaraçylyk hasaplaýar. Ol adam ölýänçä işlemeli diýip hasaplaýar we muny maňa ýygy-ýygydan aýdýar. Özüm babatda aýtsam, biziň oba lukmanymyza stetoskopyny gabyna salmaga bireýýäm çen boldy diýip pikir edýärin. Seýdi ikimiz biziň bilen Lidiýada Annanyň gyzlary üçin köýnekler we öňlükler tikýäris. Şeýle hem körpeje Rufi üçin çaga ýorganjyk tikýäris. Biz diňe Rufi üçin däl, onuň täze çykany üçin hem ýorgan tikýäris. Sebäbi Annanyň maňa aýtmagyna görä, birazajyk wagtdan soň Ged ikisiniň maşgalasynda ýene bir bäbege garaşýarlar. Eýb maşgalamyzyň körpesi, ol köp sanly alakalara hem-de biziň okrugymyzdaky fermer hojalyklaryna zyýan ýetiriji beýleki mör-möjekleri azaldyp, doly depginde hezil edýär. Mekgejöwen ýygnanymdan soň, ol zyýan ýetirijileri gyrmaga gatnaşmak üçin deň-duşlarynyň toparyna goşuldy. Şol sebäpden hem biziň nahar başyndaky gürrüňlerimiziň onuň düşnüksiz ýaňramalary bilen garyşýan gezekleri az bolmaýar. Ýöne oglanlyk bezzatlykdan ýaňa onuň gözleriniň uçganaklaýşy maňa ýaramaýar. Kakama-da, onuň ýüzüniň keşbinden çen tutsaň, Bu zatlaryň hemmesi ony begendirýär we gülküsini tutdurýar. Kakam Ionanyň Indüşin depesine gaýdyp gelmekçi bolýanyna begenýän ýaly bolup görünýär. Ýöne ýepiskopyň we gullukçy doganlaryň Ionanyň ykbalyny nähili çözjekdiklerine garaşanymda, men örän howsala düşýärin. Men indi öz söýgülimi haçan görerkäm? Häzirlikçe bolsa, maňa söýgüli Rebbimize merhemeti we rehimi üçin minnetdarlyk bildiräýmek galýar. Sebäbi gelejegimiz nähili bolsa-da, öňkim ýaly, hemme zatda Oňa bil baglaýaryn. Ajaýyp günleriň birinde Rebbiň Iona ikimizi är-aýal etjegine men diňe umyt edip bilýärin. Ýöne şunuň ýaly bagtly, soňra şol bir wagtyň özünde-de şatlykly başlangyç diňe Hudaýyň islegi bilen bolmalydyr.